Salam mähriban doganlar. Giç ýaşy eziz ildeşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Hak Bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň nobatdaky göni ýaýlymyna başlaýas. Bu günki temamyz, mewzugymyz türkmenleri ekstremizm belasyndan goramak. Aktiwist Baky gepleşigimiziň dowamynda goşular. Şu gün aslynda Timur serkerde bilen taýýarlasak, olam goşulsa diýip planladyk, ýöne gaty ýadaw bolansoň, olaňam wagty bilen aramyzda gaty köp sagat tapawudy bolansoň, goşulyp bilmedi. Karol Leo, ýaşuly, ýaşuly, salowmaleýkim diýdi. Ýaşulymy? Ýaş manysynda däl-de bir hili şu söz neme däl-de, gowy däl. Şol diktatorlygyň esasy ulanýan nemelerinden bolansoň. Salam salam. Liwerpul salam agam adamlar Türkmenistanda gorky içinde ýaşaýalar Owgandaky wakalardan ýana diýä. Indi Liwerpul Owgandaky wakalar diýlende Owgandaky wakalaň ýüzden näçe prosentini, göterimini, bölegini bilýärkä Türkmenistandakylar? Türkmenistanyň habar beriş serişdelerinde gije-gündiz haramdag bilen şoň haram tohumyny görkezmekden, öwmekden başga hiç zat bejerip bilmeýän ýalýagsy bir topar goşa dyrnagyň içinde metbugat işgärleri hakykatdanam şu temada bir zat berýämikä ýa-da Türkmenistanda halk Türkmenistanyň döwlet kontrolyndaky kanallary media organlaryny dälde daşary ýurt neme habarlaryny seredip şo taýdan öwrenýämikä? Ol daşary ýurt habarlary diýeňde-de o taýda-da her kim özüne görä habar berýär. Şonuň üçin bu hakykat näme? Näme bolup dur o taýda ony hakykatdanam gözüň bilen göräýeňde-de doly göz ýetirmek, seljermek, kimiň näme etjek bolýanyny esasy maksady edil häzirlikçe kyn. Buýr bulaşyk, ýöne umumy kartina belli. Şonuň üçin şu temada pikir alşalyň. Ramazan Juma. Karallew. Baýkaban Salowmaleýkim giç ýaşy Baýkaban ömrüň uzak bolsun gaty gowy ýerlikli teswirleň bar buýsandyrýa begendirýä diýip şular ýalaky biziň düşünjelerimizem ýetirseň efirde diýip haýyş etdiler tüweleme Karol Leo öňden gelýänlerdendi eger edil biziň Liberty onnoň Risk ýaly Ýanardag ýaly soň Nämede hakykat gerek soň Ü näme M näme şolar ýalaky umuman tüweleme gowy teswirçilerimiz bar. Ýok ters düşünemok. Bilýän ýöne şu ýaşuly sözi bir hili şol harambaşy döwründe şoň ýaşuly şu prezidente-de ýaşuly zat diýilýär ýa-da şular ýalaky döwlet işinde işleýänlere-de ýaşuly zat diýlensoň şol sebäpli bolmasa ýaşymy gizleýän adam däl-de men. Bir hili şu gün kirpikler heläk etjek bolýar. Liwerpul haçan bizi aljagy belli däl agam. Indi şu temada onda şuň bilen başlaýaly. Ýalňyz Kurt Baky Men saňa iberdim çakylygy eger isleseň şu taýdanam iberip bilýän. Liwerpul Hudaý saklasyn biziň. Harbylarymyzdan peýda ýok hiç hili bir günem saklap bilmezmikä diýýän diýýä. Dogry. Batyr Jomartow Özbegistandaky türkmenlerden, türkmen doganlarymyzdan. Batyr Eger mümkin bolsa, şu Özbegistanda Talyban howpy bilen, Owganystandaky ýagdaýlar bilen baglanyşykly nähili habarlar bar, näme berýärler? Özbegistan döwletiniň öz syýasaty, şu meselä çemeleşişi, halkyň arasyndaky gürrüňler nähili şu temada? Şu temada bir bize maglumat berebilseň minnetdar bolaryn. Ramazan Juma Türkmenistanda senzura edilen mediada olar ýaly wakalar hiç haçan berilmez Döwlet aga diýä. Dogry. Ýalňyz gurt Baky. Baky geldi. Häzir Baky seni aljak bir mutjyk. Döwlet Jumakulyýew atdaş salam. Giç ýagşy. Häzir Teswirçiler bilen bir salamlaşaýyn bir Agam saňa anyk maglumat aýdaýyn Aşgabatda pully pully owganlaryň öz watanynda ýaşap ýören ýaly elitkadan jaý alyp gowja maşynlara maşynlarda ýörenlerini gören oglanlar bar. Hawa ol gören oglanlar bar onda ony biz bilýäsä. Ol bilinýän hakykat, görenlerem bar, göze dürtülip durulan hakykat. Ýagny Türkmenistandaky diktatorlyk režimi gönümel talybanlar bilen, diňe bir talybanlar bilen däl, häzir Bakyny alaýyn, söze dowam etjek. Bakyjan salam. Aleyküm barma. Bar bol. Senem arma Bakyjan. Gowmy ýagdaýlar, jan saglyklar gowmy? Şükür, şükür gowy. Häzir şu soraga men jogap berip, ondan saňa sorag berip, seň pikirleňi öwrenmäge başlajak. Şonuň üçin birazjyk haýyş häzir bolmaz. Indi şu taýda gaty täsin bir ýagdaý bar, mähriban doganlar, gadyrdan tomaşaçylar. Bilşiňiz ýaly, Türkmenistandaky haramdag we şo haramdagyň haram tohumynyň eýelik edýän, keýp edýän režiminde sähel bir sakgally, sähel bir ýöne öz ugruna düşnükli ekstremist toparlar bilen gatnaşyk edýänlere ýol bermeli däl. Bu gaty dogry syýasat. Bu syýasaty Men gollaýan, ýöne bigünä dini ata-babalaryndan eşdişi ýaly gidip-de haýsam bolsa bir ekstremist toparlardan bir taraply ýa-da syýasy propaganda görnüşinde dini öwrenmedik. Ekstremizm diýilýär muňa aslynda dinem däl. Ekstremist propagandaň kellesini zäherlemedik adamlary bolmasa degmäňdä ýönekeý watandaşa. Indi öz dinini, ynanjyny ýaşajak bolýan ýönekeý watandaşlaň sakgalyna, murtuna seredip şolara azar ýamanyny berýäňiz, diktatorlyk režimi, şoň ýalýaglary. Beýleki tarapdanam aýak aldygyna talybanlar ady astynda birleşip Owganystanda hökümeti ele geçirjek toparlaryň birleşigi bilen aýagallygyna gepleşik geçirdiňiz. Intäk hökümet ele geçirilmäkä. Hökümet ele geçiriläýjek wagtam Baglan aeropordunda gepleşik geçirdiňiz. Näme gürleşdiňiz? Näme wada berdiňiz, näme söz berdiňiz? Erkek ýaly çykyp aýdyňda, bileli. Eger hakykatdanam siz watansöýer bolýan bolsaňyz, hakykatdanam türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletiniň bähbidi üçin bir zat edýän bolsaňyz, aýdyň. Bizem hormat goýalyň size, bizem gollalyň. Etden diwar öreliň öňüňizde. Ýöne mert boluň. Nähili söwda etýäňiz? Nämeler edýäňiz? Özara biznesiňizden habarymyz bar. Ýöne indi mundan soňky etjek bolýan biznesleňiz näme? Munça gan döküldi, munça gözýaş döküldi, munça jenaýat etdiňiz, Şoň üçin Türkmenistandaky haramdagyň režimi iki taraply däl köp taraply oýnaýar. Ýurduň içinde hamala ekstremizme garşy göreşýän ýaly edip adamlaň sakgalyny gury hiç zat etmänem tersinden sygyrýarlar, zulum edýärler. Ýöne öz ugruna şeýle Ýaradana ybadat etjek bolýan watandaşlaryna, beýleki tarapdanam talybanlar bilen, talybanlar bilen bile hereket edýän Al-Kaýda bilen, El-Nusra bilen, Al-Nusra bilen, Horasan topary bilen, Hizbut-Tahrir bilen, hemmesi bilen biznes edýäňiz. Hemmesi bilen ýorganyň aşagynda her hili bolýaňyz. Hany siz ekstremizme garşydyňyza? Ýoldaş diktatorlygyň işgärleri. Bu nä boluş? Hä? Onda watandaşlara degmäňdä. Näme etseňiz şony ediň, ýöne watandaşa degmäň. Öz dinini ýaşamak isleýän, päk ýürek bilen degmäňdä. Köp taraply oýnaýaňyz we siziň şu oýnuňyz bar-a. Özüňiz öz gazan çukuryňyza düşýäňiz. Türkmen halkyny ýakjak bolýaňyz. Ýöne türkmen halky ýanmaka siz ýanýaňyz. Talyban bilen Talybanlar ady astynda häkimiýeti ele geçirip häzir Merkezi Aziýada dürli dürli oýunlar etjek bolýan şu ekstremistler bilen her hiljek bolup ýorganyň aşagynda oýun edýäňiz. Söwda edýäňiz, syýasy oýunlar oýnajak bolýaňyz. Siziň aklyňyz ýetenok. Siziň bar başarýan zadyňyz absurd. Bu absurdlygyňyz bilen, absurd düşünjäňiz bilen, mentalitediňiz bilen siz hemişe utulýaňyz. Siz utulaýmaly, başga siziň şansyňyz ýok. Şoň üçin türkmen halkynyň gargyşyny alýaňyz. Häzir Karol Leo. Şu gaty anyk maglumat gözi bilen gören oglanlar bar. Anyk maglumat bizem ony tassyklatdyk telim ýerden. Baý Kaban Owganystanyň baştutany nädip gaçan bolsa şonuň ýaly ýagdan gyl sowrulan ýaly çykyp gaçar-da diýýär. Beh! Karol Leo hany şolaryň sakgallaryny syrdyrsynlar-da, ekstremist gözleýän bolsalar. Ýok, ol biznes partnerine degmeýär-ä olar. Hawa, indi Baky bilen söhbetdeşlige geçýäs. Mähriban doganlar, bu günki temamyz, göni ýaýlymymyz, Türkmenleri ekstremizm belasyndan goramak, aktiwist Baky we siz watandaşlarymyz bilen bile şu temada pikir alyşýas. Baky sesiňi aç. Açyldymy gelýärmi sesim? Ha indi gelýär hawa. Ýene bir gezek hoş geldiň Bakyjan. Hoş bulduk Döwlet aga. Indi bu Owganystanda bolup duran ýagdaýa nähili baha berýäň sen? Öňki aýdyp geçişimiz ýaly Döwlet aga ýene o näme diýipdim? Orta Aziýa garyşjak diýip. Amerika ine häzir köp kişini neme diýende diňläp zat edýär welin diýýärler Amerika 2 2 trillion dollar para neme etdi. Näme diýýär bu? Afganistanda harjady, ondan soň gaçyp gitdi ýene näme diýýärler. Pulsuz galany üçin diýýärler. Bu ýalňyş. Bir sebäbi dollary basan ýurduň özi Amerika. Amerika hiç haçan hem soňam puldan gaçmaýar. Eger bir ýerde çykary bar bolsa. Bu ýalňyş düşünje. Ikinjisi hem Çykaryň diýýäni bähbidi-de bir ýerde öz bähbidi bar bolsa. Hawa. Bähbidi bar bolsa. Ikinjisi hem Amerika şo taýda näil diýe gitmezinden Afganistany taşlap gitmezinden öň Taliban bilen görüşýärdi. Bu köre aýan bir zat. Taliban bilen hem görüşdi. Bunu e, nemede Afganistan prezidenti hem neme etdi? Görüşdik biz diýip bir aý öňünden mi näme? O nemede görüşýärdik diýip. Näme şu welaýatyň ady? Talibanlar nemesi bar şu Afganistan tarapynda. Şo taýda. Ikincisi meniň pikirimce şu taýda häzir köp kişi ine Men neme diýip otyryn-da, syn edýän-de nemelere, bu aşagda ýazylan ýazylara, zatlara başga kanallardan-da türkmenler hem bar. Näme diýýär? Äý, gowy boldy diýýär. Olar bizim dindaşymyz diýýär. Işte kapyrlary ýurtdan çykardy zat etdiler diýýär, ýeňdiler zat diýip begenýärler. Bu ýalňyş bir düşünje. Sebäbi biz on ýaly gowy seretjek bolsak mundan 1600 ýyl öňe gitmeli, 1400 ýyl öňe gitmeli. Daže şuny bir zat 3000 ýyl öňe gidip öz taryhymyzy gözläp görmeli onda. Biz musulmanlyga nädip geçdik? Bizi e, näil diýem size? Araplar gujak açyp almady, neme edip, musulman dinine gujak açyp geçirmediler bize. Näçe uruşlar geçdi musulmanlyga geçmek üçin. Ne mesele e, Alewiler. Alewileriň türkmençesi hem Alewi bolýar, değil mi? Alewit. Aha, Alewitler. Ine şolar mesele. Aslynda iň köpçüligi türkmenler bolýar, şolaryň Alewitleriň iň köpüsi. Mejbury olaram Alewi dinini seçdiler. Hazreti Alyň nemesi diýip. Bir tarap seçmegi istemediler. Araplar ýaly bolmagy istemän. Ne dine seredende bu ýama uzun bir temada Döwlet aga. Onuň üçin kısa neme edeýin. Taliban bilen bizim dinimiziň wapşe tapawudy kän. Bolýar bizem musulman ýöne şu arada ne araplara sorasaň, araplaryň özüne sorasaň, biz nähili olaryň gözünde ýejut bilen mejut. Hani biz dindaşdyk araplar bilen, näme boldy? Biz olaryň gözünde türki cumhuriyetler ýejut bilen mejut diýip neme edýärler, bizi atlandyrýarlar. Ve işte ahir zaman bolanda işte Türki Cumhuriyetlerinden çykjak diýýär. Şo Ýejüç bilen Mejüç şeýtanyň ordusy diýýär. Ýene bir zat her hili atlandyrýarlar. Mesela muny Hmm. Owa, ýene bir nemesi bar mesela muny Oguzhan dessanyna gidip mesela bir sürü nemeleri bar. Tenri Tenri dagy diýýär, Oguzhan dessany diýýär. Ondan sonra Altuw dessany. Bulary neme etseň bizim dinimiz zaten biz musulmanlyk çykmazdan öňem biz musulman diýen ýaly bir zat bolýar. Sen araplar heýkele tapyp ýören wagty biz gökde tanry diýip ýören millet-de. Hawa bir bir ýaradana ýeke täk ýaradana ynanýan halkdyk milletdik biz dogry. Ondan soň ýene şu taýda aý dini de berse döwlet aga uzun mesele ýöne Taliban bilen garyşdyrmaga gerek ýokmuka diýýär. Sebäbi Taliban başga bir din nemesi bar, bakyş açysy bar. Mesele näme üçin? Ine Talybanlar şuny seredýär dine. Kurany Kerimde nähili ýazylan bolsa şo şekilde etmeli diýýär. E, Muhammet peýgamber diýmändir-ä sakalyňy uzadyp ýöre diýip. O döwürde şon ýaly bolupdyr. Häzirki döwürde bolsa belki sakalsyz boljakdy şo Muhammet peýgamberiň özem. Indi ikinji meselä gelsek, Döwlet aga öňümizde uly bir howp bar. Ýok däl. Ony hemme kim aýdýar. Näme diýýär bu? Afganistandaky halkyň özi istedi diýýär-de. Bugün bir wideo izledim. Hä, şony aýtsana. Hakykatan hem halk isledimi? Onun ýaly bir zat ýok. Halkyň özi istedi diýen bir zat ýok. Onda oň görüşýän halk diýen adamlar nähilkä? Biziňem Oň görüşen paştunlar bolup biler meselem. Olar ýa aýdanok. Ýok, serediň paştunlarda bar. Şoň ýaly Talibana destek berýän zat edýän. Sebäbi o Talibanyň özi diýmek paştun diýmek o. Ýöne Talibanyň iň uly duşmanlary kimler? Afganistan territoriýasynda täjikler birem türkmenler bolup durýar. Täjikleriň bolmasy sebäbem şu täjikler bilen özbekler bir saýylýar-da olarda, olaryň gözünde, afganlaryň gözünde seredende. Bolmasynyň sebäbi Raşid Dostumdan gaýnaklanýar. Raşid Dostum olaryň generaly bolany üçin. A türkmenleriň bol e, ikinji bir duşmany bolmasynyň sebäbi şu nemeleriň gözünde, e, siz aýdyň talibanlaryň gözünde. Türkmenler, Afganistandaky türkmenler tutan talibanyny hiç hili jeza bermeden öldürýärler. Taliban bolsaň öldürýärler. Türkmenlerde şo nemesi bar. Hatda häzir bir sany komutany bar, Nebi komutan diýe türkmenleriň nemesi, lideri bolýar şo. O 3 aýdan bäri çatyşyp ýören adam. Näçe sany nemeni zat etdi. E, talibanlary öldürip, en soňunda häzir Özbegistana sygyndy özem maşgalasy bilen bile. Şony Türkmenistan almady mesele. Iň soňunda özi öz agzy bilen aýtdy. Men diýdi, Türkmenistana sygynjak, Türkmenistan almaýar diýdi. Özbegistana geçjek diýdi. E, ikinji bir mesele Raşid dostumyň Özbegistana geçmegine nähili baha berýäň? E, we şony öňem siziň bilen gürleşende bir özara gürrüňde aýdypdym diýýär. Şo Raşid dostumy men Türkiýeden hem tananym üçin. Birem Raşid dostuň özüniň hem bir istoriýasy bar-da, meselä Sowetskiý Soýuz geldi, Afganistana işgal edende Ruslaryň tarapyna geçdi. Amerika geldi, amerikalylaryň tarapyna geçdi. Ýani tereziniň niri agyr bolsa şo taýa ylgap ýören birimikä diýýän. Birimikä däl-de, biri. Taliban bilen mujadele etjek diýýär. E, öz saraýyny görendiriňiz, altyn kaplamaly nemeler, gapylar, stollar, kreslalar. Ýani ýurdy sömürip oturanlardan biri bu Raşid dostum. Soňam Raşid dostum mesele Afganistandaky türkmenlere hiç bir şekilde kömek etmeýärdi. Mesele Türkiýeden finans destek alýardy. Näme diýip alýardy? Men Afganistandaky türki hazariler, türkmenler, özbekler şolary gorajak diýip finans destek alýardy. Ýöne sadece özbeklere neme edýärdi? Türkiýedäkiler şony bilenokdymy? Özbeklerden hem öz işine ýaradyklaryna kömek edýärdi. Başgalaryna hiç hili neme edenok şol adam. Bolýa, Türkiýe bir gezek kömek eden däldir-ä, telim gezek yzygiderli ýagdaýda kömek etdi. Hawa, Türkiýe başda men bilýän Näme üçin Türkiýe şol hakykaty bilenok ýa-da biljek bolmady, seň pikiriňe görä? Syýaset, syýaset. Birinji ortada bir zat çykarmaly. Şu Türkiýäň hökümetinde Ahat Andijan diýip biri bardy ýadyňa düşýän bolsa. ANAP döwründe, ANAP hökümetinde, Ana Watan partiýasy diýlen hökümetde şu daş daş türkler diýýär, ýagny türki dilli halklar we daşary ýurtlardaky türk diasporadan, türki dilli halklardan jogapkär ministrdi şol. Ahat Andijan. Ýok, tanamok ony. Hawa, so şol özbek hakyky özbek şol, özem Andijanly özbek. Şoň üçin familiýasy Andijan. Şoň üsti bilen gaty köp özbekler hökümetde dürli ýerde gowy wezipeleri eýelediler. Soň Orhan Kaunjy diýip Büyük Birlik partiýasynyňam bir nemesi bar, tanymal bir deputady bar. Ol deputat bolmakdan başga Türkiýäniň syýasatynda gaty sözi geçýän adamlaryň biri. Özbekleň roly güýçli we täsirli Türkiýäniň syýasatynda. Şonuň üçin Raşid dostum ýaly birini gahryman edip, reklama edip, ähli pullary, kömekleri şoňa bermek ol gaty aňsat olar üçin. Özem agzybir olar. O, o tarap bar. Ýöne ikinji bir neme-de indi mesela Taliban birazcık Taliban neme edýärler-de, e, nähili diýen size? DAEŞ-dan gowy ýaly ýurduny gorap oturan bir neme millet ýaly edip görkezýärler-de. Nämäni? E, Talibana, IGIL-a seredende mesele birazjyk gowy ondan e, has nemerek, e, nähili diýelim, millet parazrak bir e, bir partiýa ýaly edip görkezýärler-de. Ýok, şeýle welin häzir häzir Taliban Ýok, şuny ýaly bir zat bar. Döwlet aga. Şuny ýaly bir zat bar. IGIL-da mesela DAEŞ tutan adamlar näme edýärdi? Olarda DAEŞ-de hiç bolmasa bir hökümet ýaly mahkeme sistemi bardy. Mahkemeye äkidýärlerdi. Owa, DAEŞ-de iň ululary mesela haýsy region bolsa şoň ulusynyň özüniň kazyýeti bar, ýene bir zady bar, şonuň ýaly nemesi bardy. Mesela mahkemede olarda mesela ýeri gelende serbest goýberibem bilýärler-de olar. Ine şonuň ýaly nemesi bar. Ýa-da tutan bir haýsy adam mesela Ine 5 sany Türkmenistanly tutdy mesela. O Türkmenistan Irakdaky büyükelçiler tutulanda Türkmenistan bilen pazarlyga girmek istedi. Türkmenistan girmeyince adamlary öldürdüler. Ýöne nemede Talibanda o zat ýok. Talibanda şu bardyr. Talibanda liboý bir Talibanyň nemesi bolubersin, iň kiçi wezipeli soldaty bolubersin. Sen ýalňyş ýapdyňmy, tutan ýerinde öz kellesine göre bir jeza kesip bilýär. Mahkeme sistemi ýokdur. Ýani diýjek bolýanyma düşünendiriňiz ýene-de. Düşündim-de Baky. Sen seret şeýle bir ýagdaý bar. Häzir Talybanyň ady ulanylýar. Ýöne aslynda muň içinde esasy rol oýnaýan Al-Kaýda we Yslam döwleti terrorçy toparlary. Şolaň goldawy bilen, şolar bilen ylalaşyp, şolar bilen birleşip häkimiýeti ele geçirdiler diýilýär. Dogry dälmi ýa? Hytaýda El-Kaýda nemesine goşulýan, ýöne DAIŞ meselesinde Tabi o Baty ýurtlarynyň aracyllygy bilen işbirligi edip bilerler. Ýöne DAEŞ bilen Taliban aslynda duşman. Ýöne o sonuçta ikisem bir terrordyr. Çykar üçin neme edip bilýärler. Näme diýeyim size? Bähbit üçin. Hemme zat edip bilýärler. Owa, bähbit üçin işbirligine girip bilerler. Ikinji bir mesele Talibanyň adam sany köp hakykatdan hem. Näçe 75-80 müň soldady bar diýýär-de özüne neme edilen. Birem bularyň e, siz aýdyň uçaklary, uçak sawarlary, agyr nemeleri hem bar bularyň elinde. O köp kişi aýdýar, eý bir kalaşnik bilen girdi, Kabuly basyp aldy. Onun ýaly zat ýok. Taliban özüne degişli uçaklary hem bar. Taliban arkasynda duran Pakistan istihbarat servisi ISI bar. ISI bar. Ondan soň Taliban Amerika bilen hem işbirliginde bolany üçin her hili istihbarat etnemesi güýçli Talibanyň beýlekilerine seredende. Hä, El-Kaide bilen ine mesele nähili El-Kaide bilen işbirligine girer o. Sebäbi näme üçin El-Kaideni goran Taliban bir, ikinjisi hem e, neme bar? Katar Arap birlikleri bulardan El-Kaideniň üsti bilen Talibana pul gelýär. Finans edip oturan kim? Arap birlikleri. E, indi bu taýda bir değişik ýene bir zat bar. Afganistan prezidenti hem Arap birliklerine sygyndy gitdi däni. Diýmek bular öňden hem neme e, siz aýdyň. İş birliği içinde de se. Düşünşip goýlan. Birem o köp kişi mesela zat diýýärler, işte Afganistan hökümetiniň 300 müň soldady bardy. Ýöne baş goýup bilmedi zat diýýärler. Amerika gitdi, garşy durup bilmedi. Bir Afganistan hökümetiniň 55 müň soldady bar. 300 müň soldady o kagyz ýüzünde. Sebäbi her soldat nemesine göre pul biçilýär. Arada näme etdi bunu? Afganistan hökümetiniň özi korrupsiýa işletdi. Ikinjisi Afganistan hökümetiniň iň uly eden ýalňyşlaryndan biri şu boldy. Paştunlardan mesele 98 sany 90 sany diýelim. Paştunlardan 90 sany Paçeýbi paştun bulardan 90 sany soldat neme etse. Ýurt daşyna mesela Türkiýe, Amerika, şuny ýaly ýurtlar bilen işbirliğinde bu Angliýada eğitim alanlary bar. 90 sanysyndan 5 sanysy tacik. Yani 90'dan artı 10'u kaldı. Bulan 5 sanysy tacik. İkisi, üçü neme bolýar? Ee, siz aýdyň. Özbek. İki sanysy ýa-da bir sanysy türkmen bolýar. Indi ýitirmegiň sebebi hem şu boldy. Şo taýda e, nähili diýelim, birazjyk Afganistan hökümetiniň özi hem milletparazçylyk etdi. Başga milletleri öz iç, hökümetiň içine almady. E, ondan soň ýene bir neme bar şu taýda size aýtjagym. E, 300 müň soldat diýelim de, normalde ýok, 300 müň soldat kagyz ýüzünde, normalde hakykatda 55 müň soldady bar Afganistan. Amerika bilen bile urşup bular Talibany ýeňip ýördüler. Soň işte Amerika aýryldy gitdi. Bular riski kabul etdiler. Özleri ýaraglaryny taşlap Irana gaçdylar, Tajikistana, Özbegistana gaçdylar diýerlerde. Oňa bir zat ýok. Amerika bar wagtam Afganistanyň soldatlary uruş edenokdy o taýda. Operasionlara diňe nemeler gidýärdi. Amerikan soldatlary gidýärdi. Ýa-da NATO birligi gidýärdi. Operasiona olar gider. Olar diňe şu türkçesini aýdaýyn-da karargah güvenligi. Şu istihbarat toplamak diňe şu zatlarda ulanyldy. Birem maglumat toplamak, maglumat toplamak, birem e, şol ştabyň ýa-da şol esasy harby merkezleň gözegçiligi, goragçylygy bilen baglanyşykly, garawulçylyk. Hawa. Ikinji ýene bir zat bar. Şu taýda ine bilinmeli bir zat da pully soldatdan bir zadyň bolmajagy orta çykdy. Sebäbi olar pully soldat, amerikan stilinde afgan soldatlary hem pul garşylygynda neme edýärdiler. Gulluk edýärdiler. E näme boldy? Adamlar janmy gowy, pulmy gowy? Aňyrdan Taliban gelende hemme zady taşlap etdiler. Ikinji Amerika taşlap gidende şu taýda Amerikany melek ýaly edip görkezjekler hem bar. Men muňa da goşulamok. Sebäbi Amerika giden mahaly ýaragyň %65-ine ýakynyny Talibana, galanynam Afganistan hökümetine taşlap gitdi. O taýda uly nemeler bar, zyrhly maşynlar bar, meselem, Hammer mamr. Taliban prostoý soldadynyň elinde gije görüş sistemasy bar. Bir prostoý soldadyň elinde Talibana degişli. Gije görüş sistemasy diýmek ýaman gymmat zatdyr bu. Waýenny nemeni bilenler bilýär ony. Kakyjan Burmun. Şu halkara çeşmelerde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owganystandaky Owganystanyň goşuny üçin diýilýär-de, sarp eden puly 83 milliard dollar diýýär. Indi Hawa. Şu 83 milliard dollarlyk 800 dälmi to? Harby serişdeler şular Talybany nähili ýagdaýa getirer? Talybany ine mesela prosta men aýdayım Türkiýäň nemesi waýenny güýji şunça bilýäňiz başda 1 million 1 milliona ýakyn nemesi bar Türkiýe waýennisi. Gowy-da pul alýarlar bu nemelere afganlara seredende. Näçe 70 milliarmy 75 milliarmy dollar nemesi bar waýenny bütçesi bar. Indi aradaky hesaby hesaplap görüberiň. Türkiýe bilen siz Türkiýäň waýennisinden gowy bilýäňiz. Aradaky hesaby hesaplap görüň. Bärde Bir tarapda 75 müň kişi bar, bir tarapda 1 million kişi bar. Hawa. Gaty aýylganç e, bir harby güýje eýe boldy häzir gelip. Şoň, şoňa tabşyrdylar şuny. Ýaman ummansyz deme ortadaky e, näme diýen waýenny bazalar ýaman uly bir neme galdy olara Talibana. Hediýe galan ýaly bir zat boldy. Hawa, sowgat berildi. Indi bu islendik häkimiýeti ele geçirjip geçirjek bolýan ýa-da häkimiýetdäki islendik güýji däliredip biljek bir harby güýç, ýarag, ýarag güýji. Indi bu 83 milliardlyk ýaragy, harby serişdäni sen maýmynyň eline granat beren ýaly Talybanlar ady astynda birleşen bur topar kellekeser, galtaman ekstremist toparlara tabşyrdyň. Indi mundan nämä garaşmaly Baky? Mundan serediň, men häzir şu iň başda aýdan nemem, bu Amerika nähili diýerin, utmajak oýun üçin neme etmeýär hiç haçan. Onça puldan zatdanam waz geçmez, taşlap gitmez. Yani durup duran durup duran ýerde birden taşlap gitdi-de. Diýmek, arkasynda uly bir plan bar. Zaten häzirden hem aýdylmana başlady. Orta Asiýada bir plany bar Amerikanyň. Indi şu taýda şuny bir zat bar. Taliban özi hem aslynda 2-3 gruba aýrylýar. Bir Taliban däl o taýda. O bilýän bolsaňyz Molla Ömer öldükden soň Taliban iki gruba aýrylypdy. Hatda öz aralarynda çatyşmana başlapdy. Bir grup daşardan gelen çeçenler, türkmenler, ýene özbegi diýýär, irany diýýär, hemme ýerden gelen barda. Beýleki grubam öň Molla Ömere sadyk adamlar. Häzir şu taýda Talibanyň içindäki liderleriniň içinde-de 6 sany lider bar. Altysam aslynda bir-birine düşman şolaň. Altysy bir birine protiv şolar mesela. Awo Hakkani diýip biri geldi. Şol kellesine şoň kellesini getirseňiz 5 million dollar näme berjek diýip kellesine neme pul goýlan. O näme? Asyl başa geçmek isteyenlerden biri şolam. Hmm. Ýöne bular ine indi men diýjek bolýan bu taýda serediň bular näçe grup diýdim he. Ýa şu taýda köp kişi düşünip biler aý özleri bölek bölek öz aralarynda düşman on ýaly zat ýok. Seret Talibanda şuny bir zat bar. Mesela Kabuldaky Taliban lideri e, mesela mysal bereýin. Mezary Şerifdäkine bir buýruk berse şo etmän bilýär. Öz istediğini edip bilýär Mezary Şerifdäki. Ine şony neme ýok da tertip düzgün ýok. Mesela Kabuldaky aýdar, mesela men goňşy ýurtlar bilen hiç hili sykyntym ýok, problemam ýok. Hiç birine dok değmeýin diýse, ýöne Mezar Şerifdäki kellesine esenini edip bilýär-de o taýda. Ýa istediğini edip bilýär. Indi düşüniň şu aradaky meseläni. Ikinjisem e, Talibanany neme diýipdi? E, gyzlar okamana izin berjek, ondan soň. Karoçe gyzlar işlemäne aýal maşgalalar izin berjek diýdi. E Taliban kabul aldy. Ertesi gün näme açyklady? 12 ýaş bilen 45 ýaş arasynda näme toý etmedik gyz bar bolsa hemmesine näme söweş sowgady hökmünde bize beriň diýdi. Olja höküminde, hä? Hawa. Gyrnak da gul gyrnak. Bize bermeli bolýaňyz diýdi. Her maşgalada şo äre degmedik zat eden bolsa, dul bar bolsa diýdi. Bizim soldatlara bermeli bolýaňyz diýdi. Hä. Hä, Taliban hiç haçan Talibana şu tarapyndan serediň. Bolýa, ýurduny goran wagt afgan milleti birleşýär, o tarapyna hiç hili sözüm ýok. Ýöne şunda bir zat bar. Hökümetiň içinde-de öz aralarynda bir-birlerini söýmeýän bir neme bar-da o taýda. Näçe, paçte 15-e ýakyn millet bar o taýda. Hä, ine, hiç hili neme etmejekdi. E, siz aýdyň. Goňşy ýurtlara hiç hili zarar berjek ýa e, neme? Taliban. E, bir gün Özbekistan Taşkentden näçe sany nemeli tutuldy? Eli ýaragly terrorist bir gün tutuldy. Özbegistanda geçen on on sekizinde-de bir ýene bir Taşkentde öz aralarynda atyşyk boldy diýdiler, ýene bir zat şu ýarag sesleri eşidildi zat diýdiler. Indi bu taýda aýtjak bolýanym. Men bir zat sorajak bolýan. Indi hawa, Türkmenistan iň gowşak ýurt harby taýdan, goranyş taýdan. Bular Talybanyň öňünde ommalyp, eplenip, dyz çöküp her hili bolup görýärler. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar-da, seň şu temada pikiriňi aljak bolýan. Meň bilşime görä, men iň soňky gezek Iki müňünji ýyldan 2001-nji ýyla geçilýän täze ýylda boldum Türkmenistanda. Şondan bäri men Türkmenistanda bolamok. Ýöne Döwlet teleradio guramasynda Türkiýede işlämde-de, Azatlykda işlämde-de, indi türkmen migrantlaryň zatlaryň arasynda şular ýalaky iş şolar bilen işleşemde, bolamda-da men bir türkmenistanlylaryň arasynda bir ekstremizmiň gaty güýçli täsiriniň, şoňa fanatikleň, fanatizmiň güýçlüligini men görübilmedim. Belki görübilen däldirin. Ýöne häzir türkmenler bir minut, türkmenistanlylaryň arasynda edil Özbegistandaky we Täjigistandaky ýaly ekstremizm fanatikleri köpmi? Hawa, häzir köp. Ikinji tarapyndan hem şunuň ýaly bir zat bardyr, Döwlet aga. Meselem, men bildiğim Siriýada 400-450 kişi bolmaly IGIL-a goşulan. Munuň içinde özem paçte 10-15-e ýakyny diýýär, öňki nemeler diýýär, spesslujbaň adamlary diýýär, woýenny eýitimi güýçli bolanlar. Ondan soň ýene olaram zaten şu mesele woýenny eýitimi güýçli bolanlaryň näçe sanysy Afganistan granisasyna getirildi olar. Siriýadan äkidildi awtobus awtobus. Olar häzir Afganistan granisasynda. Özem imенно Türkmenistan bilen Afganistan granisasynda. Indi şu taýda diýjek bolýan mesele Taliban özi mesele men hiç hili goňşy ýurduma zarar berjek gel diýdi. Indi El-Kaýda ýa-da IGIL beren zarar beren mahal näme diýýär? Olar maňa degişli däl-ä diýýär. Ýöne kontrol bir noktadan gelýär. Emir bir tarapdan gelýär-de, düşündiňizmi? Ine, şu taýda Türkmenistan häzir ine özem hökümet gorkmana başlady. Bugünmi? Agşammy, bugünmi? Öňki neme hawa Hawa kuwwetleri komutany bu Gurbanguly Gurbangulyýewiç barda, 2010-da wartolýot düşende Nersan soldat öldi diýip türmä basyldy. Howa Türkmenistanyň howa güýçleri goşunlarynyň serkerdesi. Generaly. Ähä. Ol adamy näme üçin birden-bire türmeden çykardylar? Sen hakykatdan gowy işlän adamlardan biri. Näme üçin türmeden çykardylar da indi ýene öňki wezipäňe dewam edip bilersiň diýýärler. Şol adam bilen şol adam bilen mesele çözülýämi onda? Ýok, bir adam bile çözülenok. Ýöne indi serediň, men diýjek bolýanym, çykgynsyzlyk bar-da, bärde çaresizlik. Türkmenistan çaresizlik sebäbi Russiýa näme diýdi? Ýa bärde köp kişi men ine bir günem kän kişi bilen görüşdim-de Russiýa hakynda gürleşip, e Russiýa alsa gowy bolýar diýe. Russiýa näme diýdi? Russiýa hökümeti men diýdi Özbe Täjigistana kömek etjek diýdi. Sebäbi waýenny bazasy bar da kontrakt bar. Özbegistan Türkmenistana şu şart bilen kömek etjek diýdi. Öňki Sowetskiý Soýuza goşulma şarty bilen diýdi. Gelsin goşulsyn bize diýdi. Ýani Turan birliğine goşulşy ýaly Russiýa nemesine emrine geçsin diýdi. Biz diýdi kömek edelim diýdi. Granisa soldatlary dökeýin men diýdi. Hany Russiýa kömek etjekdi, bizim milletem Russiýa bizi spasat etjek ýurt Russiýa diýip otyrdy hany. Baky, bar aýdaly. Bolýa diýdi. Çäresiz galdy by haramdag we haramdagyň tohumy. Russiýa bilenem, Russiýa Federasiýasy bilenem bular düşünişdiler. Bolýa bolýa etdiler. Ors goşuny geleni bilen 745 kilometrlik araçäk bar, serhet bar Owganystan bilen Türkmenistanyň arasynda. Geçmek, hereket etmegem gaty aňsat Özbegistana, Täjigistana we beýleki ýerlere garalanda. Sebäbi beýlekiler gaty tebigy şertler päsgel berýär serhedi geçmekde, serhetde hereket etmekde. Orslar 745 kilometrlik nemäni gorabilermi? Türkmenistanyň Owganystan serhedini gorabilermi? Gorar, nähili gorar? Türkmen soldatlary bilen bile gorar, birleşip. Ýöne şuny ýaly bir zat bar. Oruslaryň hem öňüni kesýärler häzir. Ýok, türkmen türkmen esgerleri bilen diýýäň, ony türkmen esgerleri hiç hili tälimi, türgenleşigi hiç zady ýok. Türkmen leri, türkmenistanlylary ýetişdirjek bolsaň iň azyndan bir, bir ýarym ýyl gerek. Ýok, ýene-de saýy bolmaly-da, mesele 20 sany rus esgeri bar bolsa, 50-60 sany türkmen esgeri bilen bile şony ýaly edip kontratly, e, kontratly diýip otyryn. Ylalaşykly neme edip bilerler o taýyna, her toçkalary gorap bilerler. Orsýetiň, Russiýa Federasiýasynyň şular ýalyky bize goşulyň, indi Russiýaň bu ýurtlary yzyna gaýtaryp almagyna Angliýa, Amerika, Fransiýa, Ýaponiýa, Hytaý, Eýran hemme zady bir tarapa goýup. Duruň, şu şu meseläni neme edeli? Oruslar bolýa diýelim. Kömek etjek diýelim. Ýöne bir Russiýa öz hökümete degişli soldatyny ugratmaz. Wagner ugratýar. Wagneriň özi Talibandan 5 beter etse. Wagner ugradýar. Ikinjisi gaty dogry. Ikinjisi Wagnerden öň Russiýanyň elini aýagyny daňýarlar az. Olam nähili daňýarlar bilýäňizmi? Esad gitdi Amerika Joe Biden'a neme etdi? Elçi ugratdy. Gel diýdi, men diýdi Russiýa bilen bile işleşek, gel sen bilen bile işleşelim. Mundan soň soldatlaryny bäre getir diýdi. Bulam näme diýmek? Russiýada o taýda galmak üçin elinden gelenini eder. Sebäbi 60 milliard dollarlyk pul harjady Russiýada, Siriýada. Soňam uje Russiýa o taýa oturtdy petrol nemelerine. Guýularyna oturdy, çökdi o taýa Wagner. Onuň üçin o taýynam taşlamak istemez. Russiýanyň ünüsi ýene bu tarapa e, Orta Doğa dogry çekmäne başlarlar. Bu taýda iň gowy akylly iş eden Hytaý bolar. Taliban bilen işbirligine girişi ýaly, sen maňa degme, menem saňa degjek ýa, men saňa näçe pul diýseň berjek. Tijaret edelim diýer. Geler Özbegistana-da, Türkmenistana-da zaten o teklif sundy. Men diýdi, istese Türkmenistana soldat ugradyp biljek diýdi. Ine şuny ýaly teklif bilen zaten bilýäňiz bu meselelerden birnäçe gün öň Hytaýyň diş işleri geldi Türkmenistana. Görüşdi gitdi. Baky Burmun. Şuňa jogap bersene. Näme diýýär? Okap bereýinmi? Musulman dälmi sen näme efirdäki gürleýäne diýýäň ata babalarymyz musulman dämi näme talyban diýmek ustudent diýmek onsoňam olar kurana görä kanun etjek bolýa internetden telewizordan görýäňä sen diýýä. Kurana görä kanun etjek bolsa. Dur indi dur dur. Döwlet aga internet bilen mediadan musur ýalňyş informasiýa çöpläp alýaň diýä maňa diýä maňa. Bak sen jogap ber soň men şuňa gowy jogap. Kurana görä Kurana görä neme etjek bolsa. Kuranda näme diýýär? Zamanyna görä ýaşaýyň diýýär. Sen özüň Kurany okadyňmy ýokmy ony bilemok. Ýöne zamanyna görä ýaşaň diýýär. Zamanyna görä diýende 1400-nji ýyla görä ýaşa diýenok-a. Ýa-da 600-nji ýyla görä. Baky şu osuraklar näme üçin birden bira neme bolýalaý? Bir dinçi çakdanaşa bir dini neme edip barýan ýaly o näme üçin? Şu nirde bir owalky bir kezzap ýa şoňa meňzeş bir zat bar bolsa şular dinde öňe saýlanýar näme üçin? Din şular ýaly adamlaryň elinde oýunjak boljak instrumentmi? Öňem bir gürrüň beripdim öýdýän, Lebapda tutulan kişiler hakynda. Meselem, din bilen alakasy ýokdy, birden-bire dindar bolup, zat edip, soň öýünde näme çykdy? Kalaşnikow marka bäş sany awtomat, bir million dollar pul, bäş kişi tutuldy. Nämemişin dini ýaýjaklarmyşyn. Türkmenistan musulman däl, yslam döwleti. Yslam, dini yslam, milleti türk. Hä, din ata-babalaryňyza gitjek bolsaň ýalňyşýaň. Ata-babalaryňyza gidende şuny ýaly bir zat bar. Kurany Kerim okan bolsaň, on ýaly dinden gowy düşünýänlere aýdýanda näme diýýär? Musulman dininde mesela Kurany Kerimde näme diýýär? Men diýýär, men diýýär. Heläk etjek diýýär. Heläk etjek diýýär. Muny ýa sapytan diýýär, millete diýýär, pygamber ugradýan diýýär. Sapytan millete pygamber ugradýan. Indi dinden gürrüň edýär-de. Ine maňa şunuň jogabyny bersin hany, iň köp neme pygamber haýsy millete geldi? Arap milletine birem ýewreýe geldi. Zaten arap bilen ýewreý ikisi dogan okuşan bular. Näme üçin türk milletine pygamber gelmedi? Hany munuň açyklamasyny ber onda. Hany Kurany Kerime görä iş edýän bolsaňyz, iň sapytan millete diýe pygamber ugradýandyryn diýe, şolary diýe Heläk etmezinden öň diýýär, kelleleri açylsyn diýip diýýär. Iň soňunda heläk edýändirin diýýär. Hany araplara açyklamasyny isleýän, munuň açyklamasyny berip bilýärlermi? Ýok. Di Ýa Döwlet aga, şuny ýalňyş nemeler bar, bilýäňizmi? Maňa görä, men nemem ýok. O, nähili diýem? Mesela, prosto ýekeje minut Döwlet aga. Kurany Kerimi, Kurany Kerimi Şuny ýaly edip neme edýärler? Men bakyn musulmanlary düşürip zat edemok. Elhamdülillah menem musulman. Ýöne şuny ýaly bir zat bar. Kurany Kerimiň ýanyndan geçmäne gorkýan adamlar bar. Näme üçin? Gudratly kitap diýýär. Bolýa-da gudratly kitap. Ýöne saňa ony okamasy üçin berdi, saňa ony gorkup gaçmak üçin berenok. Hany musulmançylyk indi? Hä, dinden näme edýäňiz-dä? Ine, dinden gürrüň edýäňiz. Injirde näme diýýär? Sew diýýär. Birinji kelimesi, okan bolsaňyz, Injil kitabyny birinji açan wagtyň okap başlanda birinji kelimesi sew diýýär. Tewratda näme diýýär? Birinji kelimesi näme Ýaşat diýýär. Ýaşat diýip başlaýar, bilýäňizmi? Ýaşat diýip başlaýar. Kurany Kerimde näme diýip başlaýar? Birinji kelime oku diýip başlaýar. Indi hristian näme etdi? Sevmedi. Israil näme etdi? Israil diýende indi ýewreýlere aýdýan. Tewrat ýewreýlere degişli. Tewrat näme etdi? Ýaşatmady, öldürdiler. Musulman, hristian olar üçin ikinji klas, üçünji klas adamlar öldürdiler. Musulman näme etdi? Okamady. Okamaýaňyz, ondan soň din açyklamaga neme edýäňiz? Dini öwrenjek bolsaň, birem şuny ýaly düşünje bar. Häzir Döwlet abi neme edeýin-de, şuny bitireýin. Şuny ýaly bir düşünje bar. Sadece Kurany Kerimi okamaly diýip pikir edýärler. Kurany Kerim aslynda beýleki 4 sany kitabyň nemesi, bitirilmiş haly. Onda sen Injili hem okamaly bolýaň, Tewraty okamaly bolýaň. Ondan öň bir sürü zerdüştlik, şamanizm, bulary hem okamaly bolýaň onda sen. Bulary okaman näme edýär? Dinden diňe dinden gürrüň edýärler-de, şu gaharyň getiren ýeri şo taý. Bu näme diýme, men gaharym gelenok aslynda. Bu prosta şu öz dinimizi özümiz ýere sürýäs beýleki milletleriň ýanynda. Gaty dogry. Sebäbi açyklamasyny berip bilmeýär. Meselem, men Türkiýede juma namazyna gitdim. Bilýän bolsaňyz Döwlet aga meň telamda neme kändir, tatuirowka kändir. Dövme kän. Gitdim. Cuma namazy bitdi. Indi oturyşyp zat edip otyrys. Biraz dindarrak biri bardy. Aý diýýär, sen haram diýýär. Diýdim, saňa muny kim aýtdy diýdim. Sen nirden bilýäň? Aý işte diýýär, neme eliňde dövme bar diýýär. Ha indi bulam dine sokup başlady. Menem oňa diýdim, bolýar diýdim. Muhammet pygamberiň döwründe näme üçin döwme bolupdyr onda? Adamlaryň ýüzünde, elinde näme üçin döwme bolupdyr diýdim. O mahal näme üçin haram däldi diýdim. Muhammet pygamber muny haram etmändir, ýasaklamyş diýdim. Sebäbi baý bilen garyp, soldat bilen normal watandaşyň arasynda aýrym bolmasyn diýip diýdim. Ondan soň bu dindarlar bilýäňiz özüňiz, kritik özlerine portuşka gözläp başlaýarlar. Başga ýoldan çykjak bolýarlar. Äý işte başga meseleleri sokýarlar ara. On ýaly zat ýok. Onda Kurany Kerimde ine alkol diýe haram diýe, çilim haram diýe. Muhammet pygamberiň döwründe çilim ýokdy. Alkol bolýar, şarap zat bardy diýelim, ýöne ýasaklandy o, haram edilmedi. Ýasak diýdi. Başaryp bilseňiz içiň diýildi. Muhammet pygamber jama gidip oturanda aýdan gepi bu. Bu näme diýmek? Göterip bilseň et, et diýe. Düşnükli. Bu bu zatlar bilinýän zatlar. Men bir zat aýtjak. Baky. Bir minut. Maňa rugsat ber. Bagyşla. Gadyrdan e, tomaşaçylar üns berip diňläň. Ina şu Eurobody diýilýän watandaş ugruny ýitirip din diýip aslynda ekstremizmi din kabul edip ýören peşmek ýaly şemal nirden öwüsse şoňa gidýän watandaşlaň biri şu Everybody. Gaty gör görme özüň bilýäň. Indi men saňa bir zat diýjek Everybody diňle gowy diňle ýöne. Şu bara gulak halka ýaly bolsun seň üçin. Sen ýalaky nadanlaň aýdýan ertekilerinden mysal getirýän saňa. Muhammet pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýe keramat görkez diýdiler welin diýe barmagyny uzadyp aýy ikä böldi diýe. Häzirem diýä aýda diýä şol diýä aýyň şo ýarpy nemesinde diýä şo kesilen bölek bölünen soň diýä şo yzy bar diýä. Indi şuny diýä. Şu Ewrobody ýalylar şu ile erteki aýdýa. Soň yz ýanynam şu Ewrobody ýaly erteki aýdýanlar ekstremistler näme diýä yz ýanynam. Dört-bäş sany diýä ýyrtygy balak, balak, ýyrtyk balakly galtaman pygamberi kowaladylar welin diýä, pygamber şolardan gaçyp diýä bir gowakda gizlendi diýä. Onnoň möýem diýä derrew gelip kerep ördi diýä şol nemäň girilgesine, gowagyň. Öňünde-de diýä gumry höwürtge urup oturdy diýä. Galtamanlar ylgap geldi seretdi welin diýä, nemäň agzy diýä şular ýalyky ýapyk diýä. Gowagyň. Indi şu Ewrobody ýaly ekstremistler. Ekstremizmiň maýasy, kapitaly nadanlyk, sowatsyzlyk, samsyklyk, ala samsyklyk onda-da. Bilýäň? Samsyklygyňam, absurdlygyňam iň aňry başy. Indi, Aýy barmagy bilen çyzyp, lazer ýaly, lazerdenem güýçli, ikä bölýän biri dört-bäş sany ýyrtyk balakly balaksyzdan gaçyp, näme üçin gowakda gizlensin? Şuň logikasy barmy? Hä? Ýok. Ondan başga-da, kelle kesmek, Onnoň özüňden başga ynanmaýar diýýän adamlaň hemmesiniň maşgalalaryny olja hasap etmek. Ahlak ýok, ahlak bolmaýan ýerde din bolarmy? Ahlaksyzlygy din diýýäňiz. Nämemişin jennete gitmeli. Jennete gideňde 72 sany hury berilýär. Näçe sanam oglanjyk berilýär. Şuň ahlaksyzlyk-a by. Nirde bir gutaran ahlaksyz bolsa oturyp dini reklama edýär. Din bilen gorkuzjak bolýar. Adamlaň gorky duýgusyny din bilen öjükdirip, şeýdip şolaň üstünden agalyk edýärler. Monarhiýa. Ekstremizmiň, ekstremizm, samsyklyk, sowatsyzlyk. Aýdýan zadynyň özem bilenok. Bir aýdýan zady beýleki za öz öz aýdýan sözi birinji aýdýan sözi ikinji aýdýan sözüni ýalanlaýar. Şoň üçin bulara neme etmesene, wagtyňy neme etmesene. Bulara gysa bir hekaýa aýdyp bereýin. Döwlet aga, Muhammet pygamber Miraç, Miraja çykanda ýedi gatyna çykýar. Ýedinji gata diýýär çykyp bilenok diýýär. Soň diýýär, ýaňky Muhammet pygamber ysrar edýär diýýär. Men diýýär şu. Ýedinji gaty göresim gelýär diýýär. Allaha iň ýakyn adam bar diýýär. Iň ýakynlar şo taýda bolýar diýýär. Ýedinji gaty görjek diýýär. Kim bar diýip neme diýýär. Çykýar. Seret. Muhammet Ali peýgam e, owa Hazrat Ali peýgamber ýaşap ýören mahaly. Çykýar, şo taýda Hazrat Aliyi görýär. Ýedinji gatda. Aşağı inýär. Indi dünýä gaýdyp gelende diýýär. Bir sözi bardyr. Men diýýär bir nemäň diýýär. Bir kale bolsam diýýär. Men kalesem diýýär. Hazrat Ali diýýär, o kaleniň kapysydyr diýýär. Yani biraz düşün yani Taliban Kur'an'daki göre yaşayacak diye. Evet Kur'an'daki göre yaşayacak bolsa onda kusura bakma Alevilerin hem gideti 80%-i öňki türkmenlerden gelip çykan şolaň aslyny araşdyryp gör. Öňki türkmenlerden gelip çykan onda Alevi sünni uruşy başlamaly bolýar-da. Talibanyň niýeti şo, häzir ertir biri nirden bilýän? Irandaky Haçly Şabi bilen nämäni çatyşyp başlamajagyna Talibanyň Haçly Şabi şey şaýylardan gelýär. Haçly Şabi bilen Yrakda, Siriýada uruşdylar, intäk olaň o taýda nemesi gutarmada. Şo El Nusra, El Nusra, El Nusra kimiň nemesi? E, Ksowy Talibanyň Orta Doğudaky bölegi şo. Hawa, Al Nusra. Ýani Haş Şabi bilen çatyşdylar. Häli bu günem bir-birlerini ganyny iýýärler. Eýrany Biraz başga dini şekilde. öwrenmelimikä diýende men o eşidişiňe görä neme etmeli dälmikä diýýän. Men mene ine kän kişi maňa neme diýýär, eý sen şaman ýok dinden çykan ýene bir zat diýýär. Öýe çagyrýan, şony ýaly adamlar öýe çagyrýan bilýäňmi Döwlet aga, iň gysga ýoly bar. Men bir sany kitaplygym bar. Başda 35-40 sany hemme diniň kitaby bar şo taýda. Türk nähili başlapdyr, nähili çykypdyr. Onda araplara seretseň biz şeýtanyň ogullary. Näme üçin? Sebäbi araplar bilen iň köp müjadele eden millet biz bolduk. Araşdyrmaly. Ony Talibandan eşidişiňe görä aýtmaly däl ony. Indi bak şeýle bir ýagdaý bar. Hemme zady bir tarapa goýaly. Bolýamy? Bolýa, aýdylýan zatlaryň hemmesi kabul. Sözde, kagyz ýüzünde aýdylýan zatlaryň hemmesi kabul. Praktikada näme bar? Praktikada şu ekstremistleriň edip ýören zatlary ne din bile baglanyşygy bar muň, ne din bile baglanyşygy bar. Muň ne adamçylyk bilen, ynsanyýet bilen, wyždan bilen, ahlak bilen, hiç zat bilen muň baglanyşygy ýog-a. Onnoň muň tarapyny tutuljak zatmy? Jenaýatkärlig-ä bu, terrorçylygyňam iň soňky bolmady diýen ýetjek derejesi şu ekstremizm. Bu ekstremizmiň näme üçin ýüzüni ýuwjak bolýarlar? Diýmek, Türkmenistanyň arasynda-da onda Afganistanly paçeýbi, paçeýbi, paçeýbileri bilýändirin. Olaram paştunlar ýaly, ýöne üýtgeşik biraz. Paçeýbi bir oglan namaz okap otyr. Afganistanly. E, beýlekem, karoçe, afgan türkmeni bar. Soň paçeýbi, birem paştun bardy. Ýöne paştun öz boýnuna alyp aýdyp otyr. Men diýä, öň diýä, Talibanda diýä, neme etdim diýä, işledim diýä. Ta Talibana häli bir günem destek berýän diýä, o çekinenok o zatdan. Häli bir günem Talibanyň emrinde men diýä. Hani dine göre ýaşamaly diýär. Namaz okap otyr. O namazlyk ýokmy? Ýere ýazyp namaz okaýarlar. Üstünden basyp geçip kellesine şapbat urup zat edip. Soň menem diýdim sen näme edip otyň? Be hiç diýä oýun oýnap otyrys diýä. Adam namaz okap otyr. Bizde diýdim ilk başda o bizi bir hili neme gördi. Ýaňkylaň aýdyşy ýaly siz musulman däl zat diýen ýaly etdi. Menem oňa diýdim seret diýdim. Bizde diýdim bir namaz okap oturanda öňünden geçilmez. Oňa e, hiç hili daşardan temas bolmaly däl, oň ünsüni bozmaly däl, duasyny bozmaly däl diýdim. Hany sen diýdim, dini nemäni alyp barýarsyň, näme boldy diýdim. Oglan sesini çykaryp bilmedi. Sesini çykarýar nähili? Bir hili özlerine gaçamakly ýollardan neme etjek bolýarlar-da. Hä, indi dine neme etmän Döwlet aga 500 5000 ýyla çenli uzadyp bilýän men bu din din hakynda gürrüň başlasa. Din hakynda nemesi ýok onuň sebäbi gider oturar onuň gürrüňi. Şuňa neme ederim-de, mesela birem şuny öwrensinler, bizim din meň öwrenişime görä türkleriň dinine iň ýakyn din iki sany neme bar ekeni. Biri ýaponlar ekeni iň ýakyny. Hytaý däl, ýapon. Ikinjisi hem wikingler ekeni. Vikingler şu tarapyndan, dini tarapyndan kurallarda mesela Türkleriň hem diýe aýallary diýe erkekler ýaly özgür diýe. Vikingleriň hem aýallary özgür diýe. Gerek bolsa şa bolup bilýärler diýe. Bu tarapyndan gidýär. Indi Taliban meselesine dönelim Döwlet aga. Taliban meselesinde geçen haberlerde de çykdy bilýän bolsaňyz şu e, Kabula girip saraýy basyp aldylar ha. Saraýda Patyşahyň kreslosynda oturan, Afganistan prezidentiniň kreslosynda oturan biri bardy. Şoň bilen röportaž geçdiler. Hiç dikkadyňy çekdimi şo näme diýdi? Özem iňlis dilinde gürledi. Men diýdi, on Gaty ýyl bet zatlar aýdýaň Baky. Ýöne muňa her kim düşünibilmeýär. Men diýdi, on ýyl diýdi, Guantanamada diýdi, on ýyl ýaşap geldim diýdi, Amerikada diýdi. Onda näme orta çykýar? Köpüsi Amerika getiripdir onda äkidip şo wagtynda basan adamlaryny yzyna getirdi-de. Ýa munuň açyklamasyny beriň hany şu Amerikany melek ýaly edip görkezjekler. Ýok, Ýa ikinji bir tarapdan Angliýa. Ýewropada diýilýän şol akla çaşan ekstremist men diýýä şu e-mail adresimi ber, men hemme zady subut edibilýän şo gürleýäni diýýä. Aý siz Kim ýalaklar maňamy köp diýýär? gördügä gaýrat ediňow gaýrat ediň bara gaýrat Maňamy ediň diýýär ony? bizden bir daş boluňda hawa. Ýa gürrüňi ýok ne ymamlar bilen görüşdim men ne Gidiň ymamlary gidiň gördüm. gidiň ölüň Owganystanda ýene ýerde başga ýerde ýöne türkmeniň mukaddes topragyna aýak basmaň gaýrat ediň gerekgäl siz ýaly kellesi çüýränler bara. Adamzady masgara edip ýören adamzadyň mertebesini bir nadan sowatsyz bolaňda-da bir bir her zadyňam bir çaky ýagşa bara. Ekstremizmem siz ekstremizmiňem bara namysyny ekstremizmem siz zorlaýaňyz how. Siziň eliňize düşen ähli jandary zorlaýşyňyz ýaly ekstremizmem zorlaýaňyz. Siziň beýniňiz jenabet. Beýniňiz bar-a, jenabet. Bular Aý, ýalam işte. adam bar-aý. Haýran galaýyn bol. Bulary ýer nädip göterýär? Indi, Baky, tema dolanyp gelýäs. Sen aýdyber Döwlet aga mikrofon ýapjak çünki ses bar ýanynda makina işledi. Indi bu Penjap tarapda bu Demirgazyk alýans, Demirgazyk bileleşigi eýle, beýle, hawa, onuň esgerlerden, käbir esgerlerden şo boýun egmedik ýa gaçmadyk esgerlerem şo Penjapdakylar bilen şeýdýä, beýdýä, Baglanyň töwereginde ikimi, üç ýeri yzyna aldylar, näme etdiler, bir partizanlyk my diýeýin ýa graždanlyk urşy ýa umuman Talybana garşy bir şular ýalaky ýaragly garşylyklaýyn hüjüm başlady ýaly bir reklama edilýär. Sen muňa nähili baha berýäň? Bu nämäň alamaty? Şeýle serediň. Penjabide Ahmet Mesutmy, Şah Mesudyň nemesi ogly bolmaly-da. Hawa, hawa şol. Şu Ahmet Mesutmy o çykdy, o nirde neme etdi? Angliýada men öňem ýadyňda bolsa sen bile 2-3 wideomyzda aýdyp geçdik. Angliýa näme üçin Ýewropa Birliginden aýryldy? Häzir täze planlary, projesi bar. Baky, bir mut. Şuny okasana bar. Bäý bä. Jon Hunter, ömrüň uzak bolsun-aý, eliň ýüzüň dert görmesin bara. Güldürdiň meni. Amerikan, Amerikan oligarhlary diýe, bu ýerdäkileri düzeldip bolmajagyny bilip Marsa göçmegiň ugruna çykdy diýe. Bular adam bolmaz. Gaty dogry. Ahmet Mesut. Nirde okady, nirde woýenny eğitim aldy? Angliýada. Harby tälimi. Mhm. Hawa. Aslynda o woýennydan gelýär onuň hem nemesi. Angliýada okady. Indi duruň, ýaman gowy woýenny nemeler çykmana başlady. Täze pokoleniýa diýilýär, nesil çykmana başlady-da. Ylymly. Angliýada okady. Ylymly, ylymly. Owa, bular ýöne hakykatdan hem kelleli oglanlar. Iki sanysyny sanajak. Angliýada okady, Angliýada woýenny eğitim aldy, geldi. Näme diýdi? Hakykatdan hem Penjab bölgesi Türkmenistan, e, Afganistanda hiç kimiň alyp bilmedik ýeri şo taýy. Çykdy. O birazjygam öz nemesinden e, kakasynyň abraýyny ulandy, orta çykdy. Orta çykdy, ertesi günü kim bu Amerikan prezidenti? Biden. Ýok, pardon, Angliýanyň prezidenti, Angliýa. Angliýanyň prezidenti de Angliýanyň nemesi premýer ministr diýsene. Aha. Monarhiýa bar Angliýada. Nämäni diýýäň, şo Osmanly Jonmy näme? Hawa, Jon, Jon Basmy, şonda bir zat bolmaly. O çykdy näme diýdi? Biz diýdi Afganistanda baryş istemeli, e, näme kömek etmeli zat diýdi. Olam e, Şah Mesud ogly Ahmet Mesud näme etdi? Angliýadan kömek sorady. Her hili bize diýdi ýarag tarapyndan kömek ediň diýdi. Men diýdi adam toplaryn. Raşid dostum gaçypdy. Bardy, ertesi gün hem gaçdy o adam. Gaçdy. Indi düýn bolmaly, ýalňyşmasam düýn bolmaly. Kim orta çykdy? Özbekler tarapyndan Raşid Dostumyň ogly. Raşid Dostumyň ogly kim? Türkiýede özel kuvvetlerde eğitim alan biri. Waý. Hawa. Türkiýede özel kuvvetlerde eğitim aldy. Bu çykdy. Raşid Dostumyň hakykatdan hem ýöne nemesi güýçli, siz aýdyň. Özbekler agzy bir bolany üçin Ony dinleýärler o taýda. Bu çykdy men diýdi Taliban bilen müjadeleye dewam etjek diýdi. Ýöne öz aralarynda häli bu ikisi birleşmedi. Ikisiniň hem ýaşlary hem denk gelýär birazjyk. İkisi hem 32 30 ýaşlarynda. Bu indi size nämäni düşündirmeýän bu öň şun ýaly bir neme bolupdy. Öňki istoriýa yzyna gaýdýar. Raşid dostum. Hemme zat düşnükli. Şah Mesudyň kakasy. Ikisi bile öňem Sowetskiý Soýuz nemedende şu Sowetskiý Soýuz Taliban bilen bile pardon duruň Taliban bilen diýip otyryn. Talibana garşy nemedende uruş edenlerinde näme etdiler? İkisi bile bir-birine mezary şerifi men aljak da men aljak diýip protiv gidişdiler. Bir-biri bilen protiv gidişdi bu adamlar, kakalary. Indi ogullary orta çykdy. Ee, diğer taraftan ýene bir ýurt bar sessiz. Hytaý. Dur dur, o taýyk geleli soň. Häzir o taýyk, intäk men o taýyk geljek degme häzir o taýyk. Dur. Dur. Şu şu soraga jogap ber. Garajaoglan Türkmen senden soraýar. Baky Şa Mesut Penşiriň arslany lakaply Ahmet Şa Mesudyň Al-Kaýda tarapyndan öldürilmegi hakynda näme diýip biljek diýýär. Serediň, oň nemesinde men hiç zat diýip bilemok, sebäbi hakykatdan hem Talibana, o aslynda Taliban tarapyndan öldürildi. Al-Kaýdyň boýnuna galan bir zat bu, El-Kaýdynyň. Sebäbi näme üçin El-Kaýdy bilen Taliban birdi. O mahallar El-Kaýdyny goran neme Taliban gorady. Taliban gorady. Häzir ýene şu taýda bir neme meseläniň üstüne gitjek. Muňa häzir hiç kim ynanmaz, ertir bir gün bizi ýene bir zat edip çykararlar. El-Kaýdany kim çykardy? Amerika. Kim finans etdi? Birleşik Arap Döwletleri. Indi talyplara şunuň ýaly masum gözi bilen serederler-de, nähili bu medresäň oglanlary zat ýene bir zat diýip paştunlardan gelen direniş gruppasy. Dini studentler bolýa bolýa Talibany Talibany eýitip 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 pul tarapyndan finans eden kim? Ýene Amerika. Talibanyň iň güýçli ýeri nire? Pakistan territoriýasynda. Sebäbi näme üçin Pakistanam aslynda Pakistan serediň Talibandan gorkýar. Onuň üçin Talibana kömek edýär. Sebäbi Pakistan tarapynda paşte 20 20 milyonyň üstünde köp paştun ýaşaýar. Olaram fanatik ýa. Olaram Talibana fanatik. Häzir bir zat nemese o taý içerisini garyşdyryp bilýärler. A bularam wagtynda şu Afganistanyň ortasynda, merkezinden awtobuslap, awtobuslap äkidilen paştunlar şo taýda, medrese okama bahanasy bilen. Hani Talibany masum edip görkezenler üçin diýende muny. Indi şu taýda bir neme bar. Gowy bir. Ýene teswir bar Jon Hunterden. Talybanlar gowakdan çykyp Kabulda karuselde pyrlanyp bökmençede böküp ýördi. Bir wideo bar. Şo wideony gören bolmaly-la. Dogrudanam şu maýmynyň eline granat bermek ýaly bir zat-da. Şu talybanlar şu häkimiýeti, şu syýasaty başaryp bilermi, Baky? Serediň, Molla Ömer bolan bolsa. Şular şulaň bir gowakdan çykyp bir adam tetelli adam däldigini, bir kelle giden ekstremist mahlukdygyny bilenokmy ýa şony bilip bilgeşlin edýärmi? Serediň, Molla Ömer ýaşan bolsa, şuňa näme edip bilýän? Molla Ömer ýaşan bolsa, bir nebze o Molla Ömer bilýän bolsaňyz 2000-nji ýyla çenli näme etdi şo? 2001-e çenlimi? 96-dan. Afganistany ýönetdi şo. Tutdy elinde. Şo Molla Ömer bolan bolsa, belki neme ederdi ony. Birazjyk bolsa-da häzirki, uje häzirki Afganistany tutup bilmeýär hiç kimem. Ýöne şo öňki Afganistan ýaly birazjyk tutardy ony elinde. Ýöne häzirkini tutup bilmeýär. Sebäbi näme üçin bilýäňizmi? Dünýäniň iň güýçli uyuşdyryjy kartelleri o taýda. Mesela Sredna Aziýada Neşe öň mafiýa baronlary, köpdi. narkotik baron, narko baronlar. 2099-njy ýyla çenli Sredna Aziýada mafiýa köpdi, narko baron. Bularyň hemmesi kime baglydy? Talibana baglydy. Sebäbi Taliban elinden alýardy. Ýöne Taliban bir tarapdan hem uyuşturuja garşy iň gowy müjadeläni beren bir neme, gruppa bolup görünýär. Ýöne kontroly elinde tutýar. Beren bir gruppa bolup görünýär-de, Türkmenistan üstünden kamaz kamaz gidýär. Bu taýda ter derdi aýdaýmy? Kabuldaky hawalany tutmak. Hawalany tutan kişi dünýäni tutýar. Bulam näme üçin? Uçak bilen arkaýyn uyuşturucu istediğin ýurda geçirip bilýär. Bu mesele. Uyuşturucu Bolmasa diýmän neşe diýsene şoňa ýa-da narkotik neşe, diý. neşe söwdasyny narkotik geçirip bilýär. Bolmasa Afganistanda iňňe fabrikasy ýok, o neme etsinler. Ýa ýerasty baýlygy barmy? Bar, ýöne bir sany fabrika ýok. Tek mesele bu ýani hawalany tutan haýsy ýurt tutsa o ýurdam dünýäye dağıtyp bilýär şu zady neşe söwdasyny edip bilýär. Baky, şu taýda Aýly agşam diýip bir teswirçimiz ýaman gowy bir zat ýazdy, ömri uzak bolsun. Halaýyk diýä araňyzda dinsiz adamlarada ýer barmy diýä. Dini tema adamlary agzalalyga alyp barýar. Din her kimiň öz şahsy işi, şahsy işi däl, şahsy durmuşy. Alla bilen Ýaradan bilen arasyndaky şahsy gizlin syrly galmaly gatnaşygy. Ýöne şuny haram bähbitleri üçin Reklama edýänler bar. Ekstremistler. Biz şo barada gürrüň edýäs aýly agşam. Her kimiň ynanjy öz içinde bolmaly. Gürrüňsiz wah. Şu aýdan zadyňy konstitusiýaň başyna ýazmaly. Şu aýdan zadyňy aýly agşam. Hawa, şu dini temany ýapyp, indi Hytaýa geçeli. Hytaýyň pozisiýasy nähili? Hytaý şu talybanlary güýmäp saklap bilermi? Aslynda edil talybanlar ýaly uýgurlaram gaty erbet fanatik şu işde. Serediň, Hytaýda bir 30 ýyl ýaly yza gitmeli biz Döwlet aga. Näme üçin? Hytaýlaryň bir sözi bardyr Amerikalylara garşy aýdýan. Amerikalylar diýe o küşt oýny bar ya şahmat. Eşidilýärmi sesim? Eşidilýär, gowy eşidilýär sesiň, arkaýyn gürläber. Bu Amerikalylar küşt oýnuny oýnaýar, ýöne şahy dewirmek amaçly diýýär. Şahy diýýär, devirjek bolup diýýär, küşt şahmat oýnaýar diýýär. A Hytaýlarda-da näme bar bilýäňizmi? Şonuň ýaly ýerli bir oýny bar, olaňam go-go. Hytaýlaryň nemesi pozisiýasy şu taýdan çykýar. Hytaýlaryň go-go oýuny näçe özüňe territoriýa alyp bilseň, gazanan şo bolýar. Indi oýundan mysal aldym. Indi Hytaýyň nämä gidelim? Wýetnam savaşyna gidelim ýa-da Kuzeý Kore, Güneý Kore bu Demirgazyk Koreýa, Günorta Koreýa bu taraplaryna gidelim. Şo ýyllardaky Hytaýyň territoriýasyna serediň. Birem häzirki Hytaýyň territoriýasyna serediň. Prosto 2000-nji ýyldaky Hytaýyň territoriýasyna seredip görüň. Nähili giňişläp barýar. Hem bilim tarapyndan, hem territoriýa tarapyndan giňişläp barýar hakykatdan. Häzir Talibana näme diýdi? Hytaý iň akylly oýun etdi. Amerika taşlap gitdi, Hytaýyň dış işleri görüşdi. Biz saňa diýdi, Taliban bilen hiç hili nememiz, problemamyz bolmaz diýdi. Biz saňa diýdi näçe pul diýseň berelim. Ýöne sen Türkistan territoriýasyna ýaklaşmaly däl diýdi. Türkistan territoriýasyna ýaklaşmaýaň diýdi. Olara diýdi hiç hili din tarapyndan hem näme bolmaly däl diýdi. Sebäbi Hytaý bilen Türkistan diýeniň Sinjan şo özygtyýarly sebit-dä Sinjian. Aha. Şo Gündogar Türkistan. Aha, sebäbi o taýda näme bar 100 kilometr özygtyýarly sebiti. Afganistan bilen paşte 100 kilometr nemesi bar granitsa bolany üçin sen o taýa geçmeli däl diýdi. Olar bilen hem hiç hili neme dialoga girmeýän diýdi. Men saňa pulam berýän, söwda alyş-beriş edýäs saňa diýdi. Hemme taraplaýyn diýdi. Söwda alyş-berişini ederis diýdi. Bolarmy? O ýüzden hem Eks, eks, ekstremist ekstremisti gollamazmy? Indi şuny neme ediň. Amerika çykanda nähili plan bilen çykdy? Munam çözelim. Amerika çykanda Talibany alýar, Türkistana girýär diýdi. Türkistana girýär. Türkistandan hem beýleki türkler bilen dialoga geçip, olar din nemesinde biz siziň arkaňyzda zat diýdimi, Hytaýda kargaşa başlaýar diýýär. Hytaýda kargaşa başlaýar. Hytaýam näme edýär? Bulary gyrmana başlaýar bir tarapdan. Doğu Türkistanlar. Zaten 3 milyona ýakynyny kampda saklaýar. Kolon koloniýalarda saklaýar, kolonide. E bärden girmäne başlaýar Hytaýa. Soňra hem bolýar bu Ýewropa, e, Amerika ýurtlaryna bir koz bolýar elinde. Ana sen e, insanlary katl etmäne başladyň diýip, toply öldürmäne başladyň diýip, Hytaýa garşy amborgo uýgulap bilýär. Ýöne amborgo uýgulasa Hytaý hiç zat dokunmaýar bile. Amborgo uýgulasa o saçyndan bir tel düşen ýaly bolýar. Ýöne beýleki ýurtlardan hem edip bilýär-de, meselem, Türki jumhuriýetlerini orta sokup bilýär, siz diýýär Hytaýdan alyş-beriş hem etmeli däl diýýär. I Hytaý häzir başda sadece Orta Asiýada diýýär 10 milliardyň üstünde köp diýýär, näme nähili bu Ipek ýol projesi bar diýýär. I şolaram öňüni kessem diýýär, Hytaý diýýär, o taýda gysýan diýýär. E nemede ýa kare toprakda diýe toprakda gysam bolýan diýe Asiýada. Indi deňizde galdy. Deňizde-de Pasifikde diýe Amerika men özüm mujadele edip bilýän diýe. Sebäbi iki tarapam güýçli deňiz tarapynda. Ýöne näme bolsa-da deňiz tarapynda Awstraliýa, Malaziýa tarapyndan Amerika biraz güýçli bolany üçin olar Hytaýyň gämilerini geçirmän bilýärler. Şuny ýaly edip diýe Hytaý diýe näme edip Amerika karoçe dünýäniň žandarmasy bolup galjak bolýar-da. Bu bar mesele bu. Ýöne Hytaý akyllyja etdi, Taliban bilen işbirligine girdi. Ýöne şuny bir zat bar, ýaňky diýdim o saraý alana içinde Guantanamoda bolup gelenler bar bolsa, ertir bir gün belli bolmaz. Bir ýerden girerler bular. Illa ki. Hä birem illa ki bu ýerde neme ýok. Talibanyň girmesi diýen bir mesele ýok. Taliban alsyn, Orta Asiýada zaten Orta Asiýa ýurtlary hazir Iran bile neme tedirgin bolup otyr häzir, titräp otyr. Sebäbi Taliban küçük alynjak bir zat däl o. Uly bir neme, millet olaram hakykatdan hem uly bir näil diýem, millionlarca nemesi bolan bir halk olar. Häzir şu taýda şu bar da Taliban zaten Orta Asiýa korkuny saldy diýe. E biz bärden daşardan neme edip bileris. Ara 4500 bilen 10000 kişi arasynda ýygyldy. Olaryň äli sesi çykanok. Olar ertir bir gün çykmajagy nirden belli? Ha bularam ertir bir gün çykyp başlarlar. Kim Taliban etdi? Boldy. Ha, ikinji bir mesele var. Amerika çekilmesinden öň Afganistanda 2500-e ýakyn soldady bardy. Ýöne häzir Amerika Afganistandan çekilýär. Hiç siziň dykgatyňyzy çekmeýärmi? 10 müň sany soldady bar. Halkyny çekýär, ýöne 10 müň sany soldat goýup gidýär. Talibanam näme diýýär? Biz diýýär Amerikan nemeleri bilen indi işimiz ýok diýýär. Ýöne öz waýenny bazasyndan daşara çykmasa boldy diýýär. Mesele ýok bizim üçin diýýär. Ya on ýaly bolsa näme üçin Türkiýäni kabul etmedi Taliban? Ýabanjy işgalci olarak kabul ederis biz seni diýdi Türkiýe. Türkiýe näme üçin o taýa gitdi? Giden mahaly şu boljakdy. Näme üçin Türkiýäni kabul edip otyra? Biz Türkiýe bilen işleşmäge taýýar. Edenok. Ha, taýýar diýýär. Ýöne diýýär, häzir diýýär, soldatlaryň hemme zadyňy çek diýýär, soň kontrat baglaşyp, soň gelersiň diýýär. Häzirlikçe kabul edemizok diýýär. Türkiýedäki häzirki ekstremist dinçi hökümediň ýoly, dini syýasaty Talyban bilen doly utgaşýar. Sazlaşykly, garmoniýa içinde. Bular näme üçin bir-birine duşman bolsun? Ýok, häzir çek diýýär, ýöne biz diýýär, ýeniden diýýär, täze, sebäbi Türkiýe häzir NATO-nyň ady bilen o taýda. Türkiýe öz ady bilen o taýda däl. NATO-nyň ady bilen o taýda bolany üçin häzirlikçe o mesele. Ikinji hem Türkiýäni meniň pikirimçe o taýda biraz almazlarmyka diýende. Sebäbi Türkiýe bilýärler, o taýa girse şu türki cumhuriyetlerine ýarag berer, bir zat berer, o taýda aýaklandyrma başlatýar. Hiç zadam etmez. Hiç zat. Ine, ýalňyşýan ýeriň şu bak seň. Ýalňyşýan ýeriň şu. Türkiýe diýmek, Türkiýe diýmek türklük, türki respublikalar, türki halklar diýmek däl. Türkiýäň hökümetindäkileň bir türklük bilen, türk halklary bilen, türk dilli halklar bilen hiç hili nemesi ýoga, bir ýakynlygy, mähremligi, zady ýoga. Halk, halkyň belli bir böleginde bar, ýöne hökümet olardan emele gelenoga. Hökümet aýylganç ekstremistlerden emele gelýär Türkiýede. Ýene wagt Türkiýe döwletiniň. Türkiýe döwleti öň dünýewi döwletdi. Häzir yglan edilmedik şerigat bar Türkiýede. Ýene wagt gelende aýdaryn saňa Döwlet aga şulary. Wagty gelende. Öňem şulary gürrüň beremizde kimem biri aýdypdy maňa fantazide ýaşap ýörsüň diýipdi. Ýöne arada 3 aý geçmänkä boldy. Şu taýda bir ekstremist gardaşymyz Ba, şoňam göwnüň almasyn, şoňam teswirini çykaraýyn. Iň soňky yslam döwletiniň baştutany dört çaryýarlaryň iň körpesi Hezreti Alydyr. Ondan soňky yslamy döwletler şübhelidir. Ine seret. Ekstremizmiňem iň köri, tupoýy, samsygy. Emma yslam dini bir ýüzük bolsa, oň göwher daşy Türkmenistandyr. Oýnap gelsene. Ya biz Arap däl, ýene bir gezek aýdýan, biz Arap däl. Biz Ýok, muň özi Arap bolmagy mümkin şoň üçin. Şo öňki Araplaň galan gaçanlary bar-a. Hawa, olam da. Hawa. Aýly agşam şu wagt biziň ýaşlarymyzyň arasynda namaz okaýan dindarlaryň sany köpelen. Internetde başgalara din öwretjek bolup azara galýarlar. Gowusy Türkmenistanyň Konstitusiýasyny öwrenip öz hak-hukugyny talap etmekde akyl berseler diýýär. Wah, aýly agşam, gurbanyň bolaýyn. Derde ýaraýan adamlar ekstremizm bilen meşgullananok. Iň gutaran adamlar ekstremizm bilen meşgullanýarlar. Halkdan ar almak, adamzatdan ar almak üçin. Adamzadyň neslini tüketmek üçin. Şoň üçin şular çagajyklara degýärler. Markus Aurelius, Ýöne Hytaý gaty sessiz otyr welin haýsy tarapa böwüsjegi belli däl diýýär. Hytaý gaty köp şu tebigy çeşmeleri, zatlary ulanýan, şondan peýdalanýan fabrikler, zawodlar, zatlar işledýär. Owganystanda diýip, şeý diýip häli teswir ýazanlaram boldy. Şoňa nähili sen baha berýäň? Talyban bilen biznes edip bilermi? Biznese girer o Talyban bilen. Men oňa neme ederin. Hytaý sebäbi ýaňky aýdyşy ýaly sessiz. Ýöne oýnan wagtam gowy oýnaýandyr. Hytaý Orta Aziýany ele almak projesinde. O Talyban bilen derdi ýok oň. O Orta Aziýany ele aljak. Soň o Talybanam neme edip biler o. Bir-birine düşürer oň üçin Hytaý üçin neme ýok. Ýöne Hytaý nähili diýen döwlet a. Ine köp kişi pikir edýär-de Hytaý ine Pekindäki ýaly hakykatdan hem ýeri gort konkretno owadan şäherler zatlar diýip. Ýok, Hytaýyň käbir ýerlerine bar, häli daş döwründäki ýaly adamlar telefon nämeligini bilmän ýörenler bar. Tüýs Talybana gerek adamlar ana şolar. O bizimkiler bolsa näme diýýär? Bizimkiler hem islamdan bahsedýär. O näme eşitdim men? Döwlet aga Nuh pygamber diýýär. Allah Taala bunu aýdan hem dindar adam ha. Allah Taala bilen gürleşende sotwy telefon üstü bilen gürleşýärdi diýýär. Hä, hawa-laý şol telewizorda. Prikol-laý ol, prikol tutup aýdýarlar-laý. Ol ol prikol üçin edilýän zatlar-a olar, Bakyjan. Oňa ynanmasanaý. Şo wagt diýýär, şo wagt şeýle GSM telefon bardy diýýär. Hawa. Şu taýda bir teswir bar, Karol Leo, Owganystanyň prezidenti Türkmenistana gaçyp bilermi diýip habarlarda çykdy. Çykypdyr, sebäbi Wertolýotda uzak ýere gaçyp bolanok diýipdirler diýýä. Puldan doly wertolýotda gaçypdyr diýýäler, men-ä ynanamok şoňa diýýä. Şu pul meselesinde hatda şo wertolýoda sygman dökülen pullaram bolupdyr. Şo wertolýodyň uçýan ýerinde diýip gürrüň çykdy. Şu Meň pikirime görä şola ertekä meňzeýär. Näme diýýäň şuňa? O o erteki sebäbi näme üçin diýende serediň bir ortalama bir apaçydan gürrüň bereýin. Apaçyny mesele şoň içini diýä puldan doldursan diýä mesele 100 dollarlykdan sadece 100 dollarlykdan doldursan 200 näçe million dollar pul pul bolýar içinde. Ýöne bu 168 million dollar bilen gaçdy. Bir, ikem onuň minýän wertolýody prostoý wertolýot däl, e, wertolýotda däl-de samolýotda gaçdy o. Se prezidentiň özüne neme edilen jetler bar, olar bilen gaçdy. O Türkmenistana däl, Türkmenistana gitse ony yzyna getirmek Taliban üçin çaga oýny ýaly bir zat bolýar. Türkmenistan hökümeti hem getirip berýär. Türkmenistan Türkmenistan şeýle Talibanyň elinde. Türkmenistana däl o e, Birleşik Arap Emirliklerine gitti, gidildi diýip näme edilýär. Zaten Birleşik Arap Döwletleri hem näme etdi onu kabul etdi. Sebäbi ilk başda Özbegistana gitdi diýip aýtdylar ona. Özbegistan kabul etmedi onu. Hä, şu bolup biler, agtarmaly giden bolup biler. Olam normal sebäbi Arap Emirlikleri näme bolsa hem hawa hawa ýollarynyň üstünde nemesi bar, e, nähili agyrlygy bar. Sebäbi hemme dünýäniň aeroportunda ýüzde 12 prosentmi näçe prosent Arap Birligi neme alýar? Prosent alýar şo taýdan, pul alýar. O bolup biler ýöne. Hawa, şolaň nemesi bar diýýäň, paýy bar diýýäň-dä şol nemede. Karol Leo, bak seň pikiriňi bilesim gelýär dos, Talybanyň Türkmenistanda etsem goýsam diýen nähili planlary barka diýen. Sebäbi men bu şahsy nemem, hiç hili neme etmedim muny. Öz pikirimi aýdaýyn men. Talyban Ýaňky başynda-da aýdyşym ýaly, Türkmenistana hiç haçan akylly Talyban on ýalam neme däl, kellesiz däl. Muny ýöne başyndakylara aýdyp otyryn. Bilimlileri bar, olaňam iki klasy bar diýdim-ä. Bular hiç haçan Türkmenistanyň içine girmez. Bir ýurda bular çozmaz hiç haçanam. Waýenny tarapyndan. Ýa bunuň başda-da aýdyşym ýaly, Türkmenistana Iran, Özbegistan, bu taýa girjek adamlar Talibanyň ady bilen IGIL, El-Kaide. Bular girip biler. Talibanyň ady bilen ýöne. Taliban sebäbi o näme bolsa-da iki dönüm nägile bu prezidentlik geçiren bir neme bu aslynda. Onça neme ýok. Ýöne bular giren mahal Taliban adyna girende bu ýaňy bir mysal berdim bu Mezary Şerifdäki mesele Kabuldaky diýenini etmän bilýär, öz kellesine görä kanun çykaryp bilýär. Ana munýalylar hem gidip olara goşulyp bilýär şo mahal. Ha bu bolup biler. Zaten şuny ýaly bir zat bar. O paçay bilermi şo döwlet aga neme diýerler Türkmenistanyň granisasyna ýol ötene çenli bize degişli diýär şu buluşlaryň ýaşap oturany. Bize degişli zat diýerler, şo taýyny bize beriň zat diýen bolup. Hawa, menem edil Ýolöteniň düýbünde oturýan, erkek bolsa gelsinler. Men Ýolöteniň beýle ýanynda oturýan. Meň meň ýaşaýan ýerim bilen şo buluşlaryň ýaşaýan ýeriniň arasynda Hindiguş suw howdany bar. Şo suw howdanyň edil bu başy buluşlar. Geläýsin. Men garaşýan şoňa. Ýa o neme ýok, ýöne şo ýaňky aýdyşym ýaly Taliban adyndan şo taýdaky buluşlaram neme edip bilerler olar. Sebäbi buluşlaram näme bolsa-da içinde bar olaryň hem Türkmenistana garşy nemeleri bar-da. Ýa gorkak, olar gorkak Türkmenistandakylar. Men gözüm bilen gören zatlamy aýdaýyn. Tankmy? Tanky bilýän ýöne. Bilýärmi şony? Hawa. Bu näme diýip soraýar? Gowaçaň aşagynda dur diýýär-de tank. Üstüne gowaça goýlan diýýär. Gowaça bilen basyrylan diýýär. Onnoň aý diýýär, ýagyş ýaganda palçyk asfaldam ýok, ýollar erbet bolýar. Gyşyn diýýär, odun daşamak üçin, ot zat daşamak üçin mallary şoň üçin alyp diýýär. Şomy seňem eşdeniň? Hawa, hawa. O hakyky bolan zat ýöne köp kişi neme diýýär. Hemmesinde ýara bar şolaň men gözüm bilen gördüm. Sebäbi mal bakýarkak, mal bakýarkak olaram şol Hindiguş suw howdanynyň töweregine mal bakmaga gelýärlerdi-de. Buluşlary men gowy bilýän. Onuň üçin men aýdyşym ýaly Talibanyň ady bilen girerler. O Taliban özi girmez o. Meniň pikirimçe bu taýda hakykatdan hem häzir O näme diýerler-de, şuny ýaly geografik ol geografik ýol bilen seredelim. Orta Aziýada maňa iň güýçli ýurtlary sanap görkez. Iran, Russiýa, Hytaý basgysy bolan ýurtlar bular. Bular kimiň duşmany? Amerikanyň duşmany. Ýewropanyň duşmany. E bular näme etjek? Häzir Orta Aziýada bir zat bolan ýagdaýynda bolmasyn. Men ony dua-da edemok, niýetem edemok o zady. Bolmasyn. Bolan ýagdaýynda ine 10 ýyl, iň azy 10 ýyl sürer o döwlet aga. O Siriýadaky ýaly zatdaky ýaly bolmaýar. Birem ine şu mundan 6 aý öňe geçiň, yza geçiň. Russiýadaky politikacılardan başlaň, neme etmäne, syn etmäne başlaň. Ha işte Türkmenistan ady köp çykdy mesela Russiýa tarapynda. Bulara diýä biz swoboda bermälim, ýene bir zat etmälim, bular diýä öz elimizden gaçyrmalym, türkler birleşip barýa, Türki Cumhuriyeti gurulýa. Ya bular birleşse hemmämize kafa tutup biler zat diýä. Bu hakyky ýöne. Bu tarapy hakyky ýöne Ikinji bir tarapyndan sereteňde bolmajak bir zat ýaly. Sebäbi näme üçin? Türki Cumhuriyeti gurulan mahaly Türki Cumhuriyetleri bedava gurulmaýar. Bular üçin finans etmeli. A finans etjek ýurt kim? Amerika. Anca etse o edip biler finans. Aýdar Türkiýe bolýar Turan birliğini guruň, men sizi finans tarapyndan näme etjek? Her hili kömek etjek der. Ýöne bir şart bar. Şart näme? Russiýa Hytaýa garşy çykarsyn, Irana garşy çykarsyn. E, iste, istedik wagtym olara garşy durup ses çykaryp görkezmeli bolýaňyz diýer. Ýa garşylykly bolýar bu zatlar syýasy neme seredende. Baky. Şu efiriň, şu göni ýaýlymyň iň aýylganç, iň elhenç Iň ýiti, iň burçly, iň ajy, iň duzly kommentariýasyna geldik. Karol Leo, ömrüň uzak bolsun, eliň ýüzüň dert görmesin. Indi, indi seret, indi berk dur. Şu temada seň garaýşyňy isleýän. Menem haýyş etjekdim, ýöne Karol Leo öňürtdi. Käbir oppozisionerler Talybanlara talybanlara arka tutunyp diktatory aýyrdyp şoň ýerine özleri oturyp talybanlaryň syýasatyny Türkmenistanda ýörederin diýip ynandyryp döwlet döwlet agdarylyşygyny edip bilerlermi diýýär. Soňky döwürde Ýok. Talybany öwmekde ýaryşýan käbir nemelerimiz bar biziň. Ýok, o bolmaz. O Seredi her ýurduň özüne ýaraşa bir güýji bardyr. Mesela Türkmenistan 2014 ýylyndamy? 13 ýylyndamy? 180 müň waýennisi soldady bar diýilýär. Häzir 120 müňe düşdi diýýärler. Olam belli däl, hali Afganistanyňky ýaly olam 50 bin, 20 müň kişimi, olam belli däl. Ýa kagyz ýüzünde 180 müň görkezýärdi, soň 120 müňe düşdi. Diňe soldady bu poliseýski ýa-da beýlekileri goşamak. E, ikinji bir tarapdan e, on ýaly bir zada giren mahalyň. Türkmenistanyň ilk etjek işi, häzirki hökümet, tim bolýa häzirki hökümeti ýykjak bolýaň, birinji etjek işi şu. Nirden gelýär bu? Mesele. Nirden gelýär? Guşgy tarapyndanmy gelýär? Guşgyny bombalaň. Türkmenistan waýenni bazalaryna bilmedim girip gören bar bolsa. 500-600 bin kilometreçe gidýän raketalar bar. Guşgyny bombalaň boldy. Näme, näme üçin? Beýleki ýurtlara açyklama şu. Terroristki gruppa geldi, meniň ýurdumy işgal etmäge kalkdy, menem urdum. Hiç zadam edip bilmeýärler. Beýleki ýurtlar gaýtam poddeşka ederler, kömek ederler. Bolan kime bolýar? Guşgyň halkyna bolýar. Arada gaýnady olaram. Şu. Ha sen aha, şu tarapam bar. Ine girdiň sekretno otaýa aruja ýarag aldyň, zat etdiň gizli gizli. 4-5 kişi bilen näme edip biljek? Näçe ýarag alaňda näme? 4-5 kişi bilen näme edip biljek? Türkmenistanam hakykatdan hem bar, ýöne 100 prosentinden 10 prosenti güýçli nemeleri bar, spes slujbalary. Ya bu Türkiýede, Russiýada eğitim alyp ýören nemeler bar, bordy bereli diýilýär, spesnaz diýilýär. Bulaň garşysynda sen 2 sany, 3 sany, 5 sany Talibany isat edip bilmeýär. Öňem geldi Taliban. Halky öňüne sürüp gelmedimi bu 2018 mi 2019-a geçenlerde gürrüň beripdim ha. Halky öňüne sürüp gelende näme boldy? Sadece 8 kişi. 8 kişi 150 sany eli ýaragly Talibanyň yzyna ugratdy. Hany? Olara ýetimler diýilýär. Olaryň atlary ýetimler. Çünki dedomda olan bularda insan rehmi zady ýok. Bulary 12-13 ýaşyndan başlaýarlar eğitim alyp. Öňüne ge öňündäki gelen türkmen näme atdy, arkasyndaky gelen eli ýaragly adamy näme atdy? Hiç. Ýok, şu türkmendir, bu nemedir, elinde ýaragy ýok, aýal maşgala zat, on ýaly zada seretmedi. Öňüne çykan atdy. Hany granica 5 Baky. Seň pikiriňe görä Talybandan han kömek hantama bolmak. Öz ýykyp bilmeýän diktatoryňy režimiňi Talybana ýykdyryp Talybana söz berip men seň hyzmatkäriň bolaýyn ýöne meni Türkmenistanda şu hökümediň başyna getirseň bolýa diýip şular ýalaky Talybana özüňi hödürlemek özüňi gul höküminde hyzmatkär hyzmatçy höküminde gul batrak höküminde hödürlemek dogrumy? Şu bir oppozisiýa, syýasatça ýa bir aktiwiste gelişjek ýagdaýmy? Seň pikiriň. O o ýalňyş bir zat. Ikinji şu bolup biler Döwlet aga seret. On ýaly bir zat bolan mahaly iç savaşy garanti bolýar. Sebäbi meselem men men ýaňky aýdyşym ýaly Kurany Kerime görä ýaşamaýan men. Sebäbi men Kurany Kerime düşünip, onuň ondan näme düşünen bolsam şoňa görä ýaşaýan. O sakalyňy diziňe çenli uzadyp, ýok 5 sany aýal alyp, türkmen haýsy türkmende haýsy ine Sultan Alparslan, Sultan Sanjar haýsy patyşahyň 5 sany aýaly bardy? Ýöne araplarda bar o. 7 sany aýal, 12 sany aýal, 3 sany aýal. Osmanly imperatorlygynda bar. Men şunam gördüm Döwlet aga ine gepiň üstüne gep açýada. Türkiýede. Hoş geldiň o röportaj geçerlerde hoş geldiň diýe. E, ne sebeple geldiň diýe Türkiýe zat diýip türkmene soraýarlar. Näme diýdi bilýän? Ata watanyma diýe ziýaret üçin geldim diýe. Türkiýe sen ata watanyňmy? Osmanly diýe bizim babalarymyz bolýar, atalarymyz bolýar, men ziýarete geldim diýe. Onda senem arap. Mesela Osmanlyň taryhynda köp kişi aýdýar da, biz diýe bolýar, biz bir millet. Ýöne Osmanly bilýän bolsa öz milletinden toý etmedi. Osmanly patyşahlary öz milletinden aýal almady. Başga-başga milletlerden alyp Osmanlyň e, ýykylmasynyň bir sebebi hem şu boldy zaten. Başga milletlerden aldy. Araplar ýaly ýaşamak istedi. Araplar ýaly kanun çykardy. Osmanly taryhyna girsek häzir näçe sany türkmenleri katletdirdi Osmanlara. Osmanlar türkmen serdarlaryny näçe sanysyny öldürtdirdi. Ine munuň iň gowy örneği e, kim o türk taryhçy Oktay İlbeylimi? Ya şo diýer, biz diýer Sredna Aziýadaky diýer. Aha, o Sredna Aziýadaky türkler bize sowuk seredýär diýer. Sebäbi diýer, biz wagtynda diýer olara diýer araplar ýaly boljak bolup olara diýer elimizden gelen kötüligi etdik diýer, ýamanlygy edip bildik diýer. Soň olar bize sowuk seredýärler diýer. Dogry aýdýar, sebäbi taryhyny o bilýär. Ýa bizimki gelibem näme diýýär, biz diýýär Osmanly atamyzyň ýurdy diýýär. Žurnalistem näme diýýär, sen diýýär ataň ýurdy bolsa diýýär, Osmanly ataň ýurdy bolsa diýýär, sen diýýär Srednýa Aziýada näme edip ýörsüň diýýär. Bolýar diýýär. Am Timurleň näme üçin geldi diýýär, Osmanlyny diýýär ýykyp geçdi diýýär. Oňa-da jogap berip bilenok. Ýagny bu bizim düşünjemiz birazjyk gaty görmäň. Ýaňky Kurany Kerimiň hem başynda hem dinden bas edýärler, oka diýýär. Oka. Birem musulman däl, islam diýip aýtmaly. Musulman diýende häzir Ýewropa gidip meselem musulman diýseň sen saňa nähili seredýärler? Taliban ýaly seredýärler, El-Kaide ýaly seredýärler. Sebäbi olar musulman musulman diýip ulanýarlar şo gepi. He, islam diýip aýtmaly. Näme üçin araplar islam diýýär, musulman diýmeýärler? O ýalňyş bir zat. O Türkmenistana Taliban bilen ýalbaryp ikiň ortak bolup gelende boljak iş aýdaýynmy Döwlet aga? Bizim Türkmenistan mesele Özbegistan hem şon ýaly. Köp millet ýaşaýar. Bir türkmenlerden bolan neme ýok o taýda. Ermenem bar, ýewreýem bar, e, rusam bar, Azerbaýjan bar. Mesela Baýramaly tarapynda bilýärsiň özüň. Hawa. Hemme millet bar. Bir munt, bir munt men şuňa jogap bereýin-de. Şu birazjyk ýürege düşjek bolýar, men şuňa jogap bereýin. Lukman Hekimow. Familiýaň orsuň goşulmasy bilen. Şoň üçin seň kelläň, pikiriň, mentalitetiň bulaşyk. Jynsyýeti belli däl. Bir. Iki. Ilki bilen dini şahsyýetleri tanap soň uly gürleseňiz has gowy bolardy. Nirden bilýäň biziň dini şahsyýetleri tanap tanamaýanymyzy? Hı? Meselem, Hoja Ýusup Hemedany barada näme bilýäňiz? Hoja Ýusup Hemedanyň Hikmetler kitabyny türkmençeden şo wagtky originalyndan türkçä terjime eden ynha öňüňde otyr men terjime etdim şony. Men terjime etdim. Professor doktor Abdurahman Gözelem şony çap etdi. Dokazat edip bereýin saňa. Arhiwimi açyp görkezeýinmi saňa? Paraň paraň paňlaýaňyz. Bulam hiç zat bilmeýäniňiz üçin şeýdip paňlaýaňyz. Men terjime etdim şony türk diline. Isleseň internetden hem tapybilýäň şony. Abdurahman Gözeliň ady bilen professor doktor Abdurahman Gözel Türkmen bir professoryň ady bilen çap edildi şo. Hikmetler diwany. Hoja Ýusup Hemedanyň men terjime etdim. Hemme zadymam ynha arhimde dur. Gözüňe basyp görkezibilýän. Näme paraň-paraň parlaýaň? Adam tanaman gürleýäň. Göwher gaşdygyny aýtdyňyz, emma näme üçindigini aýtmadyňyz. Çala eşdip çatma ýykyp, tanamaýan adamyň öňünde panty ne putaý daragoý. Markus Awrelius, Hytaýyň oýnaýan roly gaty kän. Häzir Hytaýa bergili ýurtlaryň sany sajagy bar. Afrika tutuş diýen ýaly bergide. Hatda Nigeriýada polisiýalaram diýe Hytaýa bergili diýe. O Afrikada neme gurjak bolup ýör-ä bu waýenny bazalar zatlar açjak bolup ýör-ä Hytaý. Hmm. Bakyjan Azat Türkmen geldi Russiýa Federasiýasyndan. Hoş geldiň diýeli. Azatjan hoş geldiň. Alo, salam aleyküm. Ha, hoş bulduk. Sesim eşidilýärmi? Salam aleyküm Baky näle gowymy Döwlet aga näle gowymy? Şükür şükür Millet ýaman däl. näle salam aleyküm hemmäňize. Men şu taýda aýtjak zadym bar da bu. Men şu taýda bu. Bolýa men mikrofonymy ýapýam arkaýyn aýdyber. Bolýa. Men şu taýda meň aýtjak zadym bar. Ähli türkmen halkyna. Ahal bolsun, Mary, Lebap, Balkan, Daşoguz tapawudy ýok. Hemmesine. Biz kim özümiz? Aslynda şony taryhymyzy. Öwrenişimiz gerek. Biz kim? Biz Seljuk nesli. Lekin ot biziň milletimiz, nämemiz o zatlary bilenok. Alparslan kim? Mälik şah kim? Hiç kim şo zady bilenok. Ine, men bir zat aýdaýyn-da ot. Seljuk, seljuklar ine öz döwründe Abbasid halyfaty bar-a, Abbasid halyfaty. Şu Muhammet pygamber bar-a, şu Muhammet aleýhi wassallamyň şonuň şu yslamy goran nameler şolar, seljuklylar. Biziň milletimiz şo zatlary bilenok-da, umuman öz taryhyny bilenok. Biziň häzirki ine şu ýaşlar nämeni bilýär öz taryhyndan? Nämeni bilýär? Ine şu diňe şu Gökdepe, o bu ine şu zatlary tamam. Ondan beýlek hiç taryh ýok ýaly-da. Ýok, oň ýaly däl. Biz aslynda öz taryhyma seredişimiz gerek Dawut. Biziň taryhymyz ýaly hiç ýerde taryh ýok. Eger ine şu wes dünýäniň taryhyndan lýuboý bir taryhy aýryp zyňalyk, ine, naprimer, Amerikanyň taryhyny aýryp zyňalyk, hiç bir täsir edenok şu dünýäň taryhyna. Lekin türkmenleriň taryhyny aýyrsak, wes dünýä täsir edýär. Patamu şto üýtgeýär taryh. Wot. Şonuň üçin ine Kristowy pohod diýilýär. Wot. Hiç kim bilenok şo zady. Ine Kristowy pohod. Şo şoň Haçparazlaryň ýörişi. Haçparazlaryň kim şolaryň ilkinji nämesini gördi. Ot şolaryň ot kim çaknyşdy? Seljuk imperiýasy çaknyşdy. Şolary hiç kim näme edenok. Taryhda ot häzirki nämelere-de ot häzirki okuwçy bolsun näme bolsun öwredilenok umuman ot wapşe ot. Ine biz ot taryhymyzy ot özümiziň ot Hakyky, istinny taryhy öwrenişimiz gerek-dä. Bizde şolarda häzirki häzirki ýagdaýda bot öwredilenok umuman. Kime seretseň aý öz özüne näme ýazarlar. Eý men Arpaslan ýa özüne näme ýazarlar-da ine şuň ýaly nämelere komment zatlarda Ertugrul ýene kim näme ýa Mälik şah ýene kim Eý ilki bilen biliň Mälik şah kim? El Ertugrul kim, biliň. Alparslan kim, biliň. Ilki bilen şonuň birinji oçurt siz ine şu name ýazýanlar bar-a, ilki bilen siz şonuň adyny maskara edýäňiz. Alparslan kim o? Ýa Ertugrul kim o? Islam döwletini üç asyr gorap gelen adamlar. Yslam halyfatyny üç asyrlap, bu oýunjak zat däl. Ine şu taryhlar öwredilenok, näme edilenok. Äý bulara seretseňiz bilýäňiz, kak budto oýunjak bu zatlar. Wsýo. Ilki bilen taryhymyza seredeli, öwreneli şo zatlary. Ýok bu zatlar, bilýäňizmi? Meniň janym ýanýar bilýäňizmi şu zatlara. Ine şu taýda näme aýdaýyn-da. Bilemok. Döwlet aga şu Hitleriň nemesi bar aga logosy. Haç ýaly uçlary neme. Şony bilýäňizmi? Şol köne nyşana diýjek bolýaňda. Häzir Burmut o tema girmesene. Häzir men Azatdan Ýaman gowy ýeri geldi, bir sorag sorajak. Azat sen aýdýaň, sen dogry aýdýaň taryhy çeşmelere salgylanyp, yslam dininiň baýdagyny göteren, yslam dinini goran Üç asyr, üç, 300 ýyl goran, 300 ýyl. Ine şu Abbasid halyfatyny goran üç asyrlap. Bolýa. Oýunjak zat däl bu zatlar. Däl. Ýöne, indi diňle. Yslam döwleti terrorçy topary. We. Ýok, men Dur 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 häzirki dur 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 nämeni dur. aýdamok. Dur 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 dur. Dur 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 bir munt, bir munt, bir munt, bir munt. Bolýa, bolýa. Yslam döwleti terrorçy topary. Al-Kaýda, Al-Nusra we şoňa meňzeşler. Yrakda urşanlarynda, Siriýada urşanlarynda näme üçin türkmenleri gyrdylar? Olar ýaly, olar ýaly türkmeniň ata-babasy yslam dinini goran bolsa, 300 ýyllap, 300 ýyldanam köp gorady aslynda-da. Sebäbi Osman döwletini gurup esaslandyran, düýbüni tutan maýasy, fundamenti, esasy diregem türkmen Osman döwletiniň. Elbetde soň türkmenlere garşy syýasat alyp bardy, zat etdi, o aýratyn mesele. Ýöne olam bir türkmen döwleti aslynda. 600 ýyldanam köp höküm sürdi. Seljuklynam oň üstüne goş. O taýda 300 ýyldan köp ýyl dini Ýok, men umu dini gorap. Ýöne, ýöne näme üçin häzirki özüni dinine bir nomer edip görkezjek bolýanlar dini e, goraýas, inha dini döwlet döretjek zat diýenler näme üçin onda türkmenleri gyrýarlar? Näme üçin? Sen şuň şuňa sebäbini aýdyp berme. Bolýa, men şu taýda şonuň sebäbini aýdaýyn. Häzir. Ine häzir siz aýtdyňyz Talibanlar diýdiňiz, Al-Kaida, o bu dogry dälmi ol? Men olara umuman men minus. Men olaryň hiç birinem podderžit edemok. Näme üçin? Patamu şto ine häzirki döwürde ine şu Afganistana girenler kim? Talibanlar dogry dälmi? Afganistanyň halky kim? Musulman dogry dälmi? A talibanlaram özüni musulman diýýär. Ýöne munuň asyl taryhyna seretseňiz şariatda näme barmy şu ýa bir o o bir nämeňizde aýdyp geçdiňiz şu näme diýdiňiz şu nämeniň Bir zat aýdyp geçendiňiz şu taýda. Ha, beçewazlyk. Şariatda şo zat barmy? Ýok umuman. Dogry dälmi? O näle musulmançylyk Ýalňyşýaň, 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 ýalňyşýaň. Azat o nemede de boldy ýöne. O 72 hury. Döwlet aga ýekeje minut. Ýekeje minut. O Osmanly imperatorlygynda da bolupdyr ýöne beçewazlyk bilýäňmi? Mesele Yo, bolupdyr. Ýöne Seljukluda bolmady ýöne şo. Azat. Jennetde näme wada berilýär? 72 sany hüri, ýanyndanam gylmanlar diýilýär. Ýagny murty, sakgaly ýaňja çykjak bolýan jahyl ýaşajyk oglanlar diýýär. Ana betjebazlyk. Ana betjebazlyk. Betjebazlygy, betjebazlygy sen jennetde görersiň. Jennetde şol saňa wada berilýär diýýär. Hawa, ýalan diýjekmi sen şuňa? Ýalan o zat. Men şoňa ynanamok Döwlet aga. Men ýalan diýjek. Ýalan o zat. Men size bir zat aýdaýyn Döwlet aga. Ine, men primer aýdaýyn. Men ýa bir taryhy alamok. Ine, öz döwrümizden alyp aýdýan. Ine bir bizde ine Lebapda bir sany merhum ölse ine adam öldi diýeli. Şonuň öýünde näme geçirilýär? Ine buň ýaly bir bizde näme diýilýär şo zatda bir ady ýadymdan çykdy. Şoňa şem ýakyp şonuň nämesine dua ediş o bu ýedi gün ine şo zat geçirilýär. Ýöne bu zat musulmançylykda ýok. Ýöne bu zat nirden gelip çykýar? O, o, ine şo zat. Nirden gelip çykýar bu zat? Bu zat biziň ata-babalarymyzyň dininden gelip gelip çykýar. Mesela neme de ýok, musulmanlykda dua etmek ýok. Wot, wot. Biz ine musulman, ýöne arap ýaly, arap, araplar ýaly däl, ýa başga iranlar ýaly musulman däl. Biz öz bolşumyza göre ine musulman da ot. Ine biz näme edýäs-de ine şu adam ölýär, näme edýär şonuň ot şem ýakýar da ine. Ot ine hristianlarda näme serkwa girip şem ýakýarlar, ýakýarlar-a, dogry dälmi? Şoňa malitsa edýärler. Ýöne bizde şem ýakylýar, malitsa edilenok. Lekin şem ýakylýar, Şodam şu Beýik Taňrynyň nämesinden gelýär. Bu näme diýmek? Biziň şu şu başdaky şu taryhdan gelýän zatlar-da bular. Hemmesem şu. Ýöne bu zatlar islamda ýok. Aslynda seretsek-de bu. Azat. Indi sen aýdýan. Döwlet aga ýekeje minut. Bir minut Baky. Şu taýda Şemşat Joraýewa soraýar senden Azat. Gyzyk gyzygyny geçmänkä soraýyn. Onda näme üçin biz şolaryň nesli şolar ýaly däl? Biz bir diktatory ýykyp bilemzok diýýär. Jogap Azat. Soň Baky sözi Pikirler saňa bir berjek. däl. Jogany men bereýin. Ine men bir zat aýdaýyn Dawut. Men bir sany dokumental film döretjek bolýan. O filmiň ady Oguz handan tä Jüneýit hana çenli diýilen bir dokumental film. Bu zatda men nämeni dokazat etjek bolýan? Bu zat bu filmde dokazat etjek bolýan zadym meniň hut şu biziň ata-babalarymyz näli bolup gelipdir. Ine, möjek ýaly-da. Häzirki nesiller näme üçin beýle däl? Hut ine şu zatlary. Hut naprimer, ine şu Horezm şahyny alaly. Ine şu Gökdepeden öňde hut ine naprimer men aýdaýyn-da ine şu Lebap diýeli, ine şu nämeler Horezm şahyna seredipdir. Ýöne şu taýda taryhda bir gep bar-da hut. Hakyky şaýat nämeleri bar. Şu Horezm şahyna çozup gelmezden öň ine şu rus nämesi-de, şu rus basgynçylary. Şo taýda näme edilýär? Hiç bir halk şoňa garşylyk görezmeýär, hiç birine. Näme üçin? Patamu şto bu hanlyklar hiç bir öz raýatyna näme görezmeýär-de wot. Bularyň raýaty gelýädany ine şu rus basgynçylygyna gelýädany şolara şikaýat edýär. Ine meniň diýýär, meniň gulum diýýär, meniň gulum diýýär, meniň öz oglumyň heleýini ogurlap gitdi, meniň eşegim bilen diýýär. Haýyş senden diýýär şu rus gubernatorlygyna haýyş edýär. Senden haýyş diýýär, şony tap ber diýýär. Ýöne şo gepi öz hanyna haýyş edenok. Gelýädäni şu rus gubernatoryna haýyş edýär. Bu näme diýmek? Ine, Döwlet aga, bu näme diýmek? Bu potamuşto bu diýmeklik zat wot şo döwürdeki hanlaram diňe öz öz pikiri bilen wot öz şahsyýetini oýlap ýaşapdyrlar. Öz baýlygyny oýlap ýaşapdyrlar. Halky däl, halky däl. Öz baýlygyny, öz bähbidini oýlap ýaşapdyrlar. Şonuň üçinem halk gelýädäni şu Rus basybalyjylara gelip haýyş edýär tapyp ber şony diýip. Ine, taryhda bolan zatlar şu zat. Döwlet aga. Ine, buňa näme diýmeli? Näme diýmeli? Bolýa, ine, bizde häzir çemen öwre çykyp gürledi. Aý, o aýal, agzy hapa, ýene kim näme, ýene A, türkmenlerde aýal han bolmandyrmy? Aýal han bolmandyrmy? Ine şu Çemen müň erkege taý biri çemen. Wot. Näme diýse şony diýsin. Wot müň Çemeniň duran ýerinde, çemeniň duran ýerinde müň erkegem durubilenok. Men şony iş ýüzünde Ýok, gördüm. men Iş ýüzünde görenlerem Ýok. bar. Şoň üçin kim çemene dil ýetirýän bolsa, çemenden bir kemçilik tapjak bolýan bolsa, özüniň erkekligini bir gözden geçirip görsün. Sen dowam et, men kamerany ýapyp, Men çaý şu alyp taýda geljek. Eşitýän. Bolýa. Men şu taýda şu çemen barada bir zat aýtjak. Dawut, ine şu Marydaky şu han aýaly kim şu? Meň ady häzir ýadymdan çykdy. Ine şu wot. Güljemal han. Ine. Güljemal han. Güljemal han. Ine, ine. Ýaşyň uzak bolsun ýaşuly. Ine şonuň Güljemal han. Ine polny şo nämede gatnaşypdyr ine. Şu ruslaryň garşysyna ine söweşmek näme barada polny. A bulara seretseň häzirki nämelere. Ha, o aýal, o ýene kim näme? Eý, beýle gerek däl ýa bir aýal ýa bu erkek ony aýryş gerek däl umuman. Prosto biz bilýäňizmi ot, öz taryhymyza görüp, öz taryhymyzy görüp geljegimizi guruş gerek, tamam. Ine bar gep ine şunda. Prosto bilet birki sany huýlar çykýa bilet suka. Bagyşlarsyňyz men sökýän näme edýän prosto ot Janym ýanadýar, wsýo. Çykýarlardan, eý! Men direliş türkmen blet men suka ýene kim näme eý ilki bilen sen suka blet ilki bilen sen suka şo blet ada dastoýny boluş gerek erkek boluş gerek suka Gurwangula çykyp göni ejeňi sikeýin diýiş gerek ine tamam Hany Sögme, şoň sögme ýaly Azat. adamlar. Sögme. Ýok. Ýok, men prosto bilýäňmi, janym ýanýar, bilýäňmi? Çykýarlardan, eý, iznasilt etjek boldular. Näme etjek bol, maşyna ýükläp iznasilt etjek boldular. Näme etjek bol? Eý, suka blät, sen erkek dälmi? Eý, blät, suka. Sen utanaňokmy? Eý, men häzir şu taýda bar. Orazyň bilýäňmi, ot nämesini aýdasym gelenok. Oraz bilen şuň ýaly baş şaşynda galdy hazir. Men do konca aýtmaýyn. Lekin şo zatlary aýtmana çykyp utanýar bilen suka. Özüne namys görýär. A bu sukalar näme üçin namys görenek bilen. Suka çykýadan ö bilen her hili bilen Eý, hany seniň bile dokazatstwaň bile. Dil görnüşde aý meni urdular näme etdiler, burnumy döýdüler bile pyçakladylar näme etdiler. Eý, pyçaklasa sen beýle ýöreňok suka bile. Sen pyçaklan adamy göreňok suka. Adam pyçaklansa bileňmi ot. Menden sora üç aýlap bilet ýerimden galyp bilmedim-de ot. Gerek bolsa şramlaryny hem görezek, her zadam etjek bilen. A bulara seretseň bilen Azat sögünmeli. Ýok, Azat bu tarafa girmelim de Böyle da. Ya boýlum, bolýa girmelim. Prosto. Bilen karıştırma Janyň ýanýar da, janyň ýanýar. Prosto ot iş eden, iş eden, ştoby beýlekilere mişat etme. Bileňmi? Indi bularyň näme edýän zatlary bileňmi ot? Indi biziň aýdýan geplerimiz biz huýpilot bolup galýasda ot. Wsýo, biz Azat. my nikto bilen. Azat. Çykarýan sen Tamam efirden. gürlejekde. Sögünme diýdim. Ýok gürlejekde. Armanly gepläbilýäň-ä sen. Wsýo tamam ýaşuly gürlejek däl. Prosto nerwim oýnaýar bilýäňizmi ýaşuly ot. Bol gelişenok. Düşünemok Dawut. Ýaňky aýdýan zatlaňdan soň bul aýdýan sözleň gelişenok. Zamykaniýe Ýok berme. biz kim biz? Ýok Döwlet aga biz türkmenmi? Biz seljuk neslimi? Biz seljuk neslimi? Znaçt özümizi seljuk neslini dastoýny alyp barşymyz gerek. Şo Onda sen taýdan ýaly taryhda sögünmeli näme bolsa. diýilýär? Dastoýny Ýok bolmak ýok mynasyp ýok. bolmak üçin sen ýaly sögünmelimi? Hä? Ýok Döwlet aga men beýdem Sögünmänem beýdejek gürläp bolamok. bolýar-a. Ýok ýok beýdejek Indi bolamok. sögünseň sen Taryhda gaýdyp näme almaýan diýilýär? efire Azat. Tamam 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 Sen Döwlet ýaly aga geçelim Azat soraýa. sen o ýekeje minut. Azat seň aýdyşyň ýaly bolmasy üçin häzir seň dany moment häzirki durmuşda seň aýdyşyň ýaly bolmasy üçin birinjiden bilim sistemasyny değiştirmeli bolýar. Mesela Atatürk gelende näme etdi? İlk ilk işi Türk taryhyny araşdyrmak boldy. Gözläň diýdi. Nirde Türküň ady geçse adam goýberdi şo taýa. Gözläň diýdi. O Amerika indeýslere çenli gidip gözletdirdi. Häzir bizem mesela Türkmenistanda bir sürü taryhy nemeler bar. Sultan Sanjaryň camisi bar, Daşoguzda bar, hemme ýerde bar, paçti 5 ýyla. Bulary gaýtadandan e, oňaryp şunu halka muzeý ýaly edip açyp şunu şulary milliýetçiligi uýandyrmaly o zat üçin. Sen aýtjak aýdan zadyň 20-30 ýyl sürjek zat o. Halky eger özüne getirmek üçin öz taryhyny öwretmeli. Mesele Ýok, häzir şu şu zatlar mekdep taryhynda barmy? Mesela o okuwda mesela Selçuklu imperiyası iki, iki sapakdan geçýär boldy. Selçuklu imperiyası 300 ýyly 90 90 minutyň içinde geçirýärler. YouTube'a seretseň, ine YouTube'a seretseň 5 minutda geçýär o Seljuk imperiýasy. Bileňmi? Ýok, onuň üçin seret ýaňy aýtdym mesela men öýümde dini kitap köpdür. Ýa men gören adam wapşe musulman diýip hem pikir etmez. Sebäbi biziň ata araşdyrmaly. Kim bolsa şony araşdyrmaly. Dini din üçin söweşen bolsa. Şolaň arasynda häzirkiler ýaly ekstremistler bolupdyrmy? Ýok. Serediň, bizim ata babalarymyz din üçin savaşmady. Şeýlemi? Göçebe. Hawa, türkmen milleti taryhynda türk milleti diýen, türkmen diýmän sebäbi türkmen diýende bir Türkmenistany hasaba alýarlar-da. Türk milleti din üçin savaşmady. Iň soň dine, dine biz haçan girdik? Dine girenimizde mesela Araplar bilen İranlar Türk milletlerine garşy savaş neme edende, karoçe Alevileri görýärler diýýär türkmenler bilýäňizmi Hezreti Alyň nemesini adamlaryny az diýýär-de az. Iň az millet şolar eken musulmanlaryň içinde. Soň türkmenleriň köpüsi aýdyp duraý soňuna şeýle gitjek men öz Türki nememi ýadan çykarjak ýa bu tanry neme gök tanryy şony ýaly edip soňuna çenli ölene çenli uruşýar diýýär. Ýarysam diýýär Alewilige geçýär diýýär. Eý haýsy bolsam bir tarapy seçeýin diýýär Alewilige. Şonuň üçin hem diýýär Türki cumhuriýetleri içinde Alewi milleti köpdür diýýär. Beýlekisi hem araplaşmana başlaýar. Mesele Siriýa türkmenlerinde bar. Arap arabam bar, türkmenem bar onuň içinde. Ýöne arabam bar. Baky, Ine şon ýaly bolup biz ýawaş ýawaş üýtgäp gitdik. Baky, baky. Orta Aziýadaky türkmenleriň arasynda alewit ýok. Bu Türkiýe tarapynda, Kiçi Aziýadakylaryň arasynda alewit bar. Hawa, mesela Azerbaýjandan başlaýar, Irandan, Azerbaýjandan başlaýar. Ýok, dur indi, dur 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 dur. Ýa şu taýda Dur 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 dur. Azerbaýjan diýseň şaýylyk. Şaýylyk aýry, alewitlik aýry. Azeriler-de alewidir ýöne. Ýok, ýok, olar şaýy. Alewi. Şaýylyk bilen Türkiýedäki alewi türkmenleri aýry. Şaýylyk başga, alewitlik başga. Ikisini garyşdyrma, okap gör. Bir däl ikisi. Ýok, indi kaýsy okap görmeli, birnäçe neme bar. Meselem, meň okan kitabymda serediň, meň okan kitabymda Türkiýedäki alewiler birem Nemedäki, Azerbaýjandakylar diýýär. Okan kitabyň dogry diýmek däl. Haýsy ideýa üçin, kimiň bähbidine ýazylypdyr ol kitap? Ermenileňem gök kitaby bar oňa seretseň. Şo ermenileň gök kitabyny okarsaň gutardy. Ermenilere çokunybermeli. Ýok, ine şu taýda bir taryhy waka barda. Ine şu hem şu Rim papasyndan ine şu näme ýazylan taryh bar, hem şu araplar tarapyndan ýazylan taryh bardyr-da. Ine bir sany näme. Ine şu Abbasid halifaty, ine şu Muhammet aleýhi wassallamdan şonuň Şu halyfat diýen zat näme özi aslynda? Şu pygamberiň nesli diýmek. Şonuň edýän işini şony ýöretmek, yslamy goramak diýmek. Ine. Ine şu 1071-nji ýyllarda Beleden Müsür tarapdan, Müsür tarapdan Fatimitler, şeýit, olaram şeýit, Fatimitler diýip özüne atlandyrýar. Ýöne olar Fatimitler däl. Özüne Fatimit diýip atlandyrýar, ştoby Muhammet pygamberiň gyzy bar, Fatima diýip. Şonuň adyny özüne goýup, ştoby musulmanlar bize hormat goýsun diýip. I beýleki ýerden Beýleki şeýitler näme diýilýär şora häzir ady ýadymdan çykdy şu näme diýilýär Döwlet aga? Mezhep? Ýok ýok Biduinlermi nämemi şu ýadymda ýok häzir meniň. Täzeden aýt beduin diýe. Bedu Häzir şu Budizm mi? Nämeler häzir? Ýok, ýok, budizm däl. Ikisi hem şey. Taýpalar aýtjak bolýar. Kureýşimi? Birisi, ha, ýok, Kureýşi däl. Birisi şu Fat Fatimitler, birisi hem şu D harpyndan bolşy gerek. Meň häzir adym näme ýadymdan çykdy-da. Ine şu ikisi iki şu sünniti etet sünniti däl şu şeýti nämeler şu islam dinini gysyp gelýär. Öz şu şeýit nämelerini şu azanlaryny hem üýtgedip näme edip bilýäňizmi? Näme edip gelýär. I şo wagt Seljuk imperiýasy döreýär. Şo wagtda taryhda näme edilýär? Iň şu osnownoý islamyň nämesi galan ýeri Sredniý Aziýa. Ine şo taýdan soň. Ine, şu Abbasid Abbasid halifatynam halas eden Seljuklar. Ine. Seljuklar halas edýär, tä şu mongollar çozup gelýänçe. Ine, üç Ýöne asyr hiç bar bir peýdasy arasynda bolmady şo bilýäňizmi? zatlaň. Hiç bir Ýok, peýdasy bolmady. Şu peýdasy günki gün boldy. özüni yslamyň goragçysy, yslamda birinji ýerde durýan, birinji hatarda durýan diýenler diňe Seljugyň, Oguz hanyň yslam dininiň baýdagynyň al-asmanda pasyrdamagynda hyzmat eden Türkmen imperiýalarynyň bitiren işlerini ýadyndan çykaryp diňe türkmeni gyrýarlar häzirki ekstremistler. Barynyň edýän zady Ot Yrakda, Siriýada, ot. Owganystanda nirde bolsa bolsun. Hawa. Indi men Indi size dinden bir çykýas. primer getireýin-de ot. Döwlet aga, bir Dini primer temany bir getireýin. gyra goýuň. Bolýar, Indi dini temany bir Owganystan bir meselesine gyra gelýäs. goýýas. Indi serediň-de ot şu taýda. Şu taýdadam şu owgan meselesine gelsek, şu diniň gyragynam birazajyk degip geçmeli bolýar. Ine, häzir aýdaýyn. Ine şu häzir seriallar görezelýär. Birazajyk degip geçmeli däl. Diniň myžžygynyň çykan ýeri şo taý Owganystan. Myžžygy çykan ýeri, ýöne şonda-da näli etseňizem, näli hod etseňizem şu türkmenlere degmeli bolýar, bilýäňizmi? Türkmen bolmasa taryh ýokdur. Ine, ine serediň. Ine şu nämeleriň wot häzir kino goýýalarda wot. Kino. Ertugrul diýýä, ýene kim näme diýýä. Şonuň osnowaniýasyna serediň şu seriallaryň. Türkmeni nähili görezilýä. Türkmen kak budto başga bir kabila, başga bir millet, başga bir name. Seljuklara degişli däl umuman wot. Wapşe nikto ýaly görezilýä-de wot. Häzirki ýaşlara näme öwredilýär? Şu zatlar näme üçin edilýär? Patamu şto wot. Ine, men size primer aýdaýyn wot. Şu gök Gökdepeni alaly-da, häzir näme üçin ýatlananok şu zatlar? Patamu şto häzirki şu Gökdepedeki bolan uruşlar häzirki şu taryhda ýatlansa, häzirki bu diktator arasy bilen Russiýadaky namesi bilen bilýäňizmi? Bir-birine prowerat etet, name diýilýär şuňa? Bir-birine dogry gelenok, bilýäňizmi? Ot şonuň üçin ot ýatlananok. Ine şu Gökdepede nähili söweş boldy ot. Biz ine men öz ýaşlygymy aýdaýyn. Şu wagty bize mugallym nähili düşündirdi şu Gökdepe söweşini. Bize mugallym düşündiren zady şo taýda ot. Hemmesini Gökdepe galasyndaky hemme esgerleri gyrýar, polnosty gyrýarlar. Şo taýda bir sany ýekeje gyz dirik galýar. Şonam şu şu kim şu nämeň şu im rus imperatorlygynyň nämesi generaly. Şu kim şu ady ýadymdan çykdy şonuň. Skoblew. Ha, Skobelew şony gyzlyk edip alýar, şu özüne näme edip alýar-da, özüne gyz edip alýar. Soň şony Rossiýada näme edýärler, adyna karoçi näme goýýarlar karoçi, adyny polnusty bilemok. Ýöne Tekinskaýa. familiýasy şony Tekinskaýa diýip. Ha, ine. Häzir näme üçin şo zatlar ýatlananok? Patamu şto häzirki diktatora bu zatlar näme edýär bilýäňizmi? Häzir bu zatlary mahabatlandyrsa garşy gidileni bolýar. Häzir men size bir şaýat getireýin. Ine Hywa Hywany bilýäňiz dogry dälmi? Şo taýda Hywa Hywa söweşinde 1300 sany esger şo taýa Hywa girip gelýär. Ýöne hywalylar utulýar. Şo taýda hywalylaryň içinde bilýäňizmi şu 40 müň sän 40 müň sany esger utulýar şu 1500 esgerden. Ýöne şu 1500 ýüz esgerinden ölýän 25 sany esgeri bar. Ýöne gelýärler-däne, ine şu 25 sany ölen esgerine häzir ýadygärlik gurup ýörler. Pikir ediň. Basyp alyjylara ýadygärlik gurýarlar. O söweşen halk üçin guranoklar. Basyp. alyjylaryň içinde 25 sanysy ölýär, şolaryň üçin ýadygärlik gurýarlar. Bu näme diýmek? Ine, siziň pikiriňizçe? Basybalyjylaň syýasaty dowam etmeli. Basybalyjylar gul etmeli. Şoň üçin hem edilýän zatlar. Halkyň ruhy göterilmeli däl, milli ruhy öldürmeli, milli ruhy galkyndyrmaly däl. Bu dünýäde ýer ýüzünde iň düşnükli. Indi tema gaýdyp gelýäs. Şu taýda Liberty senden soraýar, Azat aga saňa sorag, içgili efire çykmak dogrumy diýýär. Men içgili däl, näme üçin içgili? Näme znaçt göterilip gürlediň näme etdiň o içgili bolanok o. Prosto bilýän janym ýanýar. Men bilýän içgili bolsaň men seni efire almaýan. Men seň içgiliňi ne içgili bolaňda nähili bolýanyňy bilýän. Ýo men prosto libertiýa şu düşündirjek bolýan-da wot prosto janyň ýanýar bilýäňmi prosto. Ýo sögünmeli däl şo sögüneňsoň şol seni içgilidir öýdýän-dä. Nu может. Baka söz nobatyny berýäs. Baky mikrofonyňy aç. Açdym. Baky, indi bu Owganystandaky ýagdaý nähili bolar? Bu halka biz näme diýmeli? Bu watandaşlara näme diýmeli? Näme diýip biljek bu watandaşlara? Döwlet aga men dogrusyny aýtsam watandaşlara hiç zat diýip biljek ýa sebäbi Talibany destekläp oturan bar içimizde. Aý ol ýek dur indi Bakyjan. Sen beýle diýýäň welin bara oňa seretseň oňa seretseň. Häzir oňa seretseň Aktiwist bolman özüne aktiwist diýdirjek bolup ýörenler bar. Oppozisiýa bolman oppozisiýa diýdirjek bolup ýör, ýöne ýalan sözläp ýörenler bar. Hawa onda şolar şeýle diýýär diýip neme etmelimi, goýmalymy bu mukaddes göreşi? Ýok goýmaly däl-de indi şa bu taýda men size açyk aýdaýynmy? Bizim edip biljek zadymyz ýok ýurt daşyndakine. Baky, Bakyjan, diňle, şu puluň bolan pula çokunýanlar baka, öz nebsiniň gullary baka, talybançam çykar, ol pylanyçam çykar, pismidançasam çykar, ýene bir zatlaram çykar. Bu hökman bolýa, hökman bolýa. Bolaýmaly zat bu. Şu bolany gowy şu. Çyksyn şolar aramyzdan. Biz bir görelä bir kimiň kimdigini bilelä, saýgarala, seljerelä. Çyksyn bilenok. Ýekeje men. Bizim daşardan hiç zat edip bilmeýäris biz halk bolup anca näme etjäýiz Türkiýämi ýalbarjak gel kömek et diýip ýa-da Rossiýa ýa-da Amerika haýsyna ýalbarjak. Näme üçin ýalbarmaly şu ýalbarmakdan başga neme ýokmy çykalga ýokmy. Başga näme çykalga adam saňa bedawa hiç zat edip bermeýär mesele. Her ýurt haýsy ýurda gitseň gidiber. Ýok. Hökman sen birinden kömek soramaly. Biziň özümiz hiç zat edibilmeýäsmi? Näme üçin biz daşardan hiç zat Biz daşardan hiç zat edip bilmeýäs. Hiç zat edip bilmeýäs häzir. Häzir hökümete basky ýapýaň ine. Türkmenistan konsulyna gitdiň, elçilige gitdiň, ine basky ýapdyň diýelim. E, adam sen dinlänok, hasaba alanok sen hiç hili. Sen bärde Türkiýe hökümeti hem sana neme edip goýsa, näme deport etjek diýip gorkuzyp goýberýär. Aňyrdanam Russiýa hökümeti şonuň ýaly. Sen liboý bir ýurdy mysal alyp aýdyp otyryn-da. Näme edip biljek? Ýok, seň seň metodlaň bir hili täsin. Şu bärden seret, bärden metoddan başga metod ýokmy? Göreşmek, çäre gözlemek, täsirli bolmak ýokmy? Bizim bärden şu Owganystan tarapyna hiç zat edip bilmeýäs. Biz sadece hä şu şekilde edip bileris mesela. Şu şekilde. Ine Raşid dostumyň ogly adam toplap otyr. Bu tarapdan näme kimeli? Şah Mesut toplap otyr. Afgan türkmenleri bar içinde halam bar olar hemmesem neme etmedi o siz aýdyň. Talibana boýun egip duranok. Daşardan hala olar mujadele edip oturany köp-de. Anca şu şekilde. Biljek zady barmy? Durun, şu şekilde edip bileris. Barmy çyksyn 1000 kişi, 2000 kişi, 300 kişi, 500 kişi. Erkek bolsun, gyz bolsun. Men Afganistana gidip barýan. Men öz soýdaşlarym, öz doganlarym bilen omuz omuza mücadele etjek diýse. Häzir men size prostoý primer alaýyn. Serediň. Liboý bir neme de, ne Şah Mesut bugün 3 sany 3 sany nemeni köyü temizledi Talibandan. 3 sany köyden 79 kişi öldürdü. 79 kişi daha hani gel diyelim yine bir 100 kişi kaçtı diyelim. İzne çekil diyelim. Znači biz hem şunu edip biliriz. Afgan Türkmenlerin her obasına 300 kişi 400 kişiden ekstra etsen olan özlerine de şon ýaly toplansa onda ýa omuz omuza mücadele etse bolýar. Ýöne şunu hem göze almaly bolýar. Türkmenistan tarapyndan hem seni Türkmenistana hökümet e, almaşana çenli, ütkene çenli seni almazlar. O indiki gelen prezident hem onuň hem insabyna bagly. Sebäbi o gelen prezident hem şuna hem aýdyplar, ey bular ona etdiler, erti bir gün maňa da protiv çyksalar. Bu var. Ýöne Türkmenistan hökümetiniň edip biljek işi var. 745 kilometr diýdiň. Men bildiğim 845 olmaly, 44 olmaly. Türkmenistan bilen Owganystan granisasy. Ba bolýar 745 diýelim. 745 kilometr dilde aňsatdyr. Döwlet aga. 100 kilometr nirden goşduň? Bolýar 745 diýelim. Hadi 500 kilometr diýseň hem dilde aňsatdyr bu zat. O az däl. 200 hem az däl, 100 hem az däl. Indi şuny ýaly ýene bir näme bar? 745 kilometr seniň Afganistan bilen nemäň bar, synyryň bar. Arty seň şuny ýaly awantažyň bar. Russiýa, Amerika ne bular ne bu çaga oýny ýaly. Seniň iň uly Afganistanda ýetkili bolup biljek ýurt Özbegistan bilen Türkmenistan. Näme üçin? Şu. Özbegistan paşte Men bilişime görä olar özbekler maňa aýtdy-da Afganistan özbekleri aýtdy. Indi olaryň köpüsi sanam üýtgeşik aýdýarlar-a, milata görä aýdýarlar-a olar. Türkmenlerden köpüräk ýani, karoçi 9 milliona ýakyn diýdi. Ýöne on ýaly alsaň 9 milliona ýetmez olar. Afganlar hem, afgan türkmenleri hem 6,5 million. Meniň bildiğim 6,5 million afgan türkmeni bar. Köp kişi muny häzir çykmana başlady. 1 million türkmen bar diýýär. Beýleki 5,5 million türkmen näme gömdüňmi? Bu şuny edip biler Türkmenistan hökümeti. Ýekeje minut Azat. Ýekeje minut Azat. Türkmenistan hökümeti eger normalny hökümet bolsa, şo taýa polna waýenni bilen hem girip bilýär şo taýa. Söz haky bolup bilýär. Ýöne o ýok. Türkmenistan hökümeti özi gorkup otyr-a. Özi gorkup otyr. Polna waýenni bilen girip bilmeli hökümet. Mesela Afganistan hökümeti näme diýdi? Düşmezinden öň Kabuly elinden aldyrmazdan öň näme diýdi? Türkmenistan diýdi, bize ýalňyş ýapdy diýdi. Sebäbi diýdi, Türkmenistan hökümeti Taliban bilen görüşjegini diýdi, bize habar bermelidi diýdi. Hiç bolmanda habar bermelidi diýdi. Sebäbi biz goňşy ýurt, biz hali hökümetiň başynda duran iktidar diýdi-de. Indi muny şuny hesaplap görüň hany. Adam haklymy? Hakly. Sebäbi Türkmenistan hökümetiniň birinji etmeli işi şoty. Taliban bilen görüşjegine hökümet bilen görüşüp e, diýip bilýär. Mesela Azerbaýjan näme etdi? Hoş geldiň. Baky sözüni tamamlasyn. Azerbaýjan Azerbaýjan näme etdi? Men diýdi, girjek diýdi, soldatlarym hem galýar diýdi, elçiligim hem galýar şo taýda diýdi. Ýa bu näme ne boldy? Azerbaýjan hökümeti dünýä ýurtlarynyň arasynda da bir politik meselede özüne güýç aldy bu. Bu politikada özüne güýç eýeledi de şo taýda. Ýer eýeledi. Erti bir gün Azerbaýjan men NATO-ya da girerin diýip biler ony, aýdyp biler. Zaten uje dedikodusy bar onuň piýasada. Muny Türkmenistan hem şuny ýaly edip bilýär. Sebäbi Türkmenistanyň Azerbaýjana seredende Türkmenistanyň Afganistanda güýji bar. Halkynam geçdik döwlet a, halkynam geçdik. Sen öz türkmeniňe bereňok elektrigi. Berýär. Nähili diýen bu elektrigiň ölçüsi bar, kilowatmy bir zat ölçýärler. Öz türkmeniňe 1 dollar ýa-da 75 sentden berýän kilowatyny Afgan e, paştunlara, Taliban bölgesine 25 sentden berýän. Näme üçin? Ito öz türkmeniňde elektrik 10 günde bir e, istese bir aýlabam gelmeýär, istese bir gün gelýär, 3 ýylam gelmeýär. Şon ýaly. A. Bu paştunlaryň territoriýasynda türkmeniň elektrigi paryl-paryl ýanyp dur. Türkmenistan özünde elektrik sönýär, ýöne şol taýda sönmeýär elektrik, bilýäňizmi? Hani köp kişi aýdýar da Afganistana ýeke ýeke özi gidip gelen ýaly Afganistana gidip gelen köp. Meniň lişni näçe sany tanydygym bar. Elektrik sönmeýär. Ýok, gidip Ýöne türkmen territoriýasynda ýok. Mesele görüp, seljerip bilmek. Şo mesele aýtmak mesele. Amyderýa Amyderýasynyň boýuna damba urup berjek diýdi. Hany, näçe sany türkmen akdy? Murgaba şony ýaly etjek diýdi. Näçe sany türkmen akdy? Hiç mi wyždan ýok? Hiç mi sen halkyňa neme etme? Olar sen halkyň olar aslynda. O adamlar ertir bir gün kanuny seret, o adamlar döwlet ha. Ben köpüsini gördüm de, ýa prostoý bir hili türkler aýdýar fakir diýip. Sade okuwdan, bilimden biraz yzda galan. O adamlar içinde bar okuwlysy, mesela Türkiýeden näçe professory bar, näçe nemesi bar Afgan türkmenleri. Ertir bir gün şol adamlar hak talap etse mesela toplanşyp biz Taliban aňyrda sykyşdyryp dursa et neme bıçak kemiğe daýanana çenli, süňke girene çenli. Bularam aýdýarlar bizim Kerkide, Tagtabazarda, Kuşkuda ýerimiz bar. Biz ýerimizi talap edýäs diýip girseler o taýda 6,5 million halkyň öňünde Türkmenistan bilen Owganystanyň granisasynda başda zaten o polna granisanyň boýy hemmesinde soldat durmaýar. Birem osnovnoý toçka e, Guşky, Tagtabazar bu tarapdan hem Mezar Şerife ýakyn bu nämesi? Kerki. Atamyrat mı näme? Şo taýlarda osnovnoý soldatlar durýar. E bu taýdan 6,5 million halk gelse, sen o taý 50 million soldat dikseň hem şo taýny ýaryp girip bilýärler içeri. Girýärler, bizim hakkymyz bu diýseler hiç adam edip bilmeýär. Olar ýene insançyl davranyp otyrlar. Sen häli paştunlara maşyn-maşyn derman, maşyn-maşyn ok der. Hany näçe e, mundan näçe ýyl oňdy? 2012-de mi te? Awa, 2012-de bolmaly, ýalňyşmasam. Türkmenistanyň waýenni güýçlerine aýyran butçasy 280 million dollar mı bir zatdy. Ýa kagyz ýüzünde aýdyp otyr, 280 million dollardy. Az 2015-den soň bolmaly. Owa, 2015-den soň 2 milliard dollara çykdy bu. Waýenni güýçlerine aýrylan pul 2 milliard dollara çykdy. Şonça bu näme diýmek? Şonça ýarag satyn aldy, zat satyn aldy. Ýöne bu ýaraglar Nirde, nirde? Hep öňki kalaşnikler bar, türkmen soldatlaryň elinde hemme kalaşnik bar. O 70-leriň kalaşnikleri bar elinde häli. Näme üçin? Bar, täzesem bar. Ýöne 100 sany soldatdan 3 sanysynda bar. Ya beýlekilerinde ýok. Ýöne alnan mahaly hemmesine de alyndy şo. Mesela Türkiye Türkiye'nin kirpi maşynlary ýene bir zatlary olaram geçdik. Türkiye'den başga nemeden aldyk haýsy ýurt Ýewropada Litwa'dan mı bir yerden sniper aldı näçe sany sniper bolýa özleri üçin aldy diýelim. Başga da arujjalar aldy. Başga da arujjalar aldy. Mesela İsrail'in nemelerini aldylar, arujjalaryny aldy. Ýöne indi şuny ýaly bir zat bar. O arujjalarda da şu var. Orta ýene bir problema çykýar. Türkmenistan pagodasy bilen İsrail'inki ya da e, gidelim aňra İtalyanınki ya da Ýewropanyň arujjalary bir gelmeýär. Pikir edeler köp kişi ey, bir sany avtomat aldym. Dünýä liboý ýerinde ulanyp bilýän. On ýaly zat ýok. Türkmenistanyň howasy nemeli tozanly, yssy. O arujany näme etmeli bolýar soldat? Her mesela misal alayım 200 sany ok atdy diýelim. Onu çist temizläp durmaly bolýar onu. Häzir soňky çykan mesela Heklaran Koç e, mesela Türkleriň hem MPT 75-i şo Heklaran Koçuň kopýasy. O nemesi ýok, onu kopýaladylar, onu alyp da. Ine şunu ýaly arzular bolsa tamam diýsen ya da e, Russiýada mesela Kalaşnikowyň täze çykaran nemeleri bar, ýaraglary. Bolýa, olary da tamam. E, hiç bolmasa aýda bir gezek temizlik edýän. Oňa göre oňarylan nemeler de sebäbi ýaraglar. A sen git git İsrailden al, İsveçya'dan al, ýene bir ýerden al. E muny soldat onu temizlemene wagty mı bar? Ya mesela häzir temizlemez ýöne ertir bir gün bir zat bolanda. Bolýa. Munça ýaragyň içinde de bir hem parat wagtynda sadece 100 sany soldatda täze arja çykýar. Täze oruža bilen görünýärler. Beýlekilerinde ýok täze oruža. Sen alanda ýöne millionlap aldyň. Tüpeň diýsene şoňa, oružýe diýýäň welin men kän düşünibilemok şoňa. Tüpeň diýäý. Tüpeň diýeýin-dä, tüpeňi onam men kyn aýdýan üçin. Ay şu mesele alan mahaly şolary araşdyryp zat edip bolýar bizim araşdyranlar bar meselem türkleriň ilk çykan MPT 75-ini ilk çykanda waýenler yzyna ugratdy. Beğenmediler sebäbi tutuklyk ýapdy diýip deňäp gördüler. Tutuklyk ýapdy diýip ugratdy. Keşke ugratmasalardy dilinden bela galdylar. Olaram gitdiler dana başga ýeriniň ýagny temiz hawaly ýurduň nemesine tüpeňini getirip tozly hawa goýdular. Bu tüpeň birem hä Döwlet aga birem şu nemeler bar. E, beýleki häzirki täze alnan şu tüpeňleriň modellerini bilýärmi? O tüpeňi bilýäňizmi nähili? Modelini bilenim üçin men özüm hem araşdyrdym. Kısa mesafe. Yani Gysa menzilmi diýilýär şoňa? Hawa, gysga menzil. Aha, bu e, näme diýelim? Şehir içi operasyonlar için diýýär. Mesela şäher söweşleri üçin. Aha, gorduň içinde zatda şon ýaly ýerlerde ulanylýan. E, mesela 250 metr, 200 metrlik. Mesela Kalaşnik ýaly 450 metrlik etkili nemesi ýok diýýär onuň. E sen gidip o Afganistan ýaly bir goňşy ýurt bolubam gidip getirip goýan zadyna seredä muny eldeki. Bir, ikem soldatlary iň iň köp žalow edýäni bilýäňizmi? Siz şu täze çykan tüpeňleri getirenlerini görendirňiz belki-de. E, mesela nişan aldy diýelim ha. Omuzynyň gapdalyna magazini sokmaly. Soldatlar diýýär, biz diýýär, sokup bilmeýäris şony diýýär. Wagtymyz kän gidýär diýýär. Sebäbi kalaşnikow öwrenipdirler öňden takmana. Bir ýurtda ýurt waýenni güýçlerine, howpsuzlyk gulluklaryna ýarag alýan bolsa, howpsuzlyk gullugynyň soldatlarynyň islegine görä almaly ony. Ony öz Aý men atyp gördüm, gowy begendim diýip almaly däl ony. Ýa bolýa, onam aldyň diýelim. Sen 5.56 mermi üretip bilýäňmi? 5.56 ok atýar olar. Baky, kim kim komissiýany köp berse, Ol işte şo bar da arada şo bar. O Mesela bir ýylda ine şu ýyl esgeriň şu suratdaky esgeriň awtomaty näme şuň? Görýäňmi şony? Ýaman kiçi görünýär. Bu näme türklerden alnan bolmaly. He. Mesela şular kısa şehir içi bular bilen. Haýt haýt. Ine Türkmenistan, ine Afganistan, ine seň pikiriňçe wot iň howply ýeri niresi şu Türkmenistanyň wot granitsasynda-da wot Afganistan bilen. Mezary Şerife ýakyn ýer. Sebäbi o taýda türkmen kän ýaşaýar. Birem iň kalabalyk ýeri. Türkmenistan tarapdan. Kerki. Türkmenistan tarapyndan. Indi howply ýer diýende nähili? Halky bolarakmy ýa neme? Baky Azat Burmut indi tema üýtgetjek bolýas, şonuň üçin risk aramyzda. Risk hoş geldiň. Salam aleýkim. Hekim. Hekim illeşimiz. Hawa. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Öyle dedim. Hawa. Hirurg. Risk. Ustadymyz. Risk ikiňizedem soragda Türkmenistanyň iň howply nämesi niresi? Kerki diýdi şol. Risk näme üçin Kerki? Kerki sebäbi Bakynyňkyny Ýok, Bakynyňkyny diňläli. Baky seniň pikiriň. Men Guşgy diýip aýtjak. Guşgy diýip aýtjak. Bor. Baky häzir senden seni düşündiriş islejek. Ýöne riske söz bereli. Düşündirişini aýdyp bilýän ony. Risk. A, risk sen aýt, näme üçin Kerki Kerki, Kerkide sebäbi Amyderýa suw geçýär, tok geçýär, wagz, poýuz geçýär, nefti gaz geçýär. Hemme tarapdan, i o tarapdan hem Ozbegem geçip bilýär. Kerkiden. Üç, bir, bir okda üç okdan vurup bilýär. Kuşkudan nireden nire geçecek? Kuşkudan Eýrana geçecekmi? Eýranyň dişi ýotmaz. Kerke, Kerkeden hemme tarapdan geçip bilýär. Tok Kerkeden geçýär. Gaz, nefti gaz wagonlap Kerkeden geçýär. Bolýar. Amyderýa Kerkiden. Indi maňa seret. Dost, dost maňa seret. Indi Baky, indi näme üçin indi sen Guşgy diýdiň? Indi sen Guşgyny düşündir-de. Guşgy şu tarapdan. Türkmenistanyň iň uly ýarag deposy Guşguda häzir. Häzirki dany moment. Özem Guşgunyň şäherine Döwlet aga sen giden bolsaň bilýändirin. Guşgun şäherine 2 kilometr ýok. Ýaragy goraýan soldat 4 sany soldat nöbete çykýar. Ikinjisi Guşgun Guşgy bilen ta, e, siz Afganistandan Guşga geçmek has aňsat. Ýöne iň uly raketalaryň zatlaryň duran ýeri Guşguda. Häzir Türkmenistan hemme ýaraglaryň duran ýeri Guşguda. Ha. Indi men öz pikirimi aýdaýyn. Men siziň ikiňizigem göwnüňize deýesim gelenok, umuman. Men öz pikirimde Kerki bu. Näme üçin Kerki diýýän? Ýa poýuz ýoly däl bu taýda, ýa neft geçýär, gaz geçýär, tok geçýär, o däl. Kerkide iň osnownoý Türkmenistanyň jan damary bar. Bu niresi? Bu Zeýit kanaly. Bilýäňizmi? Zeýit kanalyndan şo taýda Zeýitde iň ullakan şlýuz bar. Şo şlýuzdan etot Garagum kanaly bar, şu Aşgabada barýan. Ine iminni ine şo taýdan geçýän suw bar. Bu suwy ýapsalar wsýo guraýa Türkmenistan. Tamam. Ine iň howply ýeri Kerki. Ine şo suwy ýapsa wsýo Türkmenistanda suw bolanok. Lebapda bolýa, lekin Mary etot Maryda bolýa Murgap näme bar. Ahal beýleki ýerlerde hiç hili suw bolanok. O seret Azat sen aýdyşyň şu. Uzun vadeli uzun vadeli seredende o bolýa. Mesela adam o taýyna damba urar bir zat eder ýapar garaşyp garaşyp Türkmenistan hökümetini özi gelip teklif eder ýaly etmek üçin. Ýöne meniň aýdyşymda kysa vadede mesela aýny bu örneği nirde bar? Irakda bar. Bir gijede nädip basyp aldy? Özem az az sanly adam bilen basyp aldy. Ine şol ýaly mesele häzir Türkmenistan öz saldady psihologik tarapyndan mesele aýdalym. Şo ýarag deposyny eline aldymy? Başga bir grupa gelip mesele ýarag deposyny eline aldymy? Türkmenistan soldatlary uje hem gytçylyk çekmäne başlaýar, hem psihologik tarapyndan çökýär. Ha, Bu tarapyndan seret, kısa vadeli seredende. Ha, ýok. Seniň hem aýdyşyň dogry. Nu toky bilýäňmi ot şu ilki ozalky taryhlardadam şu şu Asada alýalar-a bir galanymy, nämenimi, şondan iýip-içgisinden karoçi kesýärler, näme edýärler. Nu şo zadam şo zat-da bu. Şo öňki taryh i şo zat. Bilýäňmi? Suwdan kesýärler, näme etýärler. Zeýit ýarylansoň wsýo Garagum bolany o taýda. Aşgabatda soň Ahalda umuman suw bolanokda wapşe. O jülgäň suwy bilen o şäheri üpjün edip bilenoklar dogrudanmy wapşe o Ahal welaýatynda umuman. Suw häzirem ýok, Kamaz bilen getirip berýärler. Ondan soň häzirem Kamaz bilen. Wot wot naşot etogo wot. Olaryňam wot häzirki nämesi häzirki berjek urgusy iminni kerki iminni ine şu zeýit zeýitdeki duran şlýuz. Şo şlýuzy ýarsalar wsýo bir gezek suw geçýä o taýda soň suw galanok. Hiç hili. Şo zeýit diýileni bir ullakan suw howdany. Suw howdany. Ine sen pikir et, ine wot ullakan suw howdany şo şuluzdan normal normal wagtda gidip durda öz wagty bilen. Primenno. A lekin o şluzy ýarandan soň srazy suw ýok bolýar, wsё. Momentalno. Tamam. I şo bilen hemme zat guraýar-da. Wot Türkmenistanyň men Men bir näme prosent bilen aýdaýyn-da bu. Gde-to 25 prosendi wsýo guraýar. Şu Garagum nirden geçýär? Marynyň üsti bilen hem geçýär dogry dälmi bu? Polny. Iň osnownoý ine şu Kerkide-de bu. Baky. How. Azat, risk, Şu Ha, men şu. Aýratyn gizlin çatdan neme ýazýa? Şatlyk Şyhyýew ýazýa. Şu diýe Farhat bile baglanyşykly bir sensasiýa döretjek maglumat bar mende. Eger rugsat berseňiz. Gitip barýar 28-ine, gitip barýar tatile gitip barýar. O näme rugsat berjekmiş? Näme näme berjekmiş? Ýa prama efir etdi, tatile gitip barýan diýip, 28-inde diýip. Ýo şo dynç alşa çykmankam şony aýdyp galaýyn diýýä-dä, bir zat aýtjakmy şunda? Şol oglan saňa sögdi zat, şoň bilen baglanyşykly bir hakykat aýdaýyn diýýä. Aý, mana gyzykly däl. Men Döwlet aga, men şu taýda bir şu barada öz pikirimi aýdaýyn-da. Ine, maňa serediň-de, men primer aýtjak. Men ýa hiç hili ýa bir o hyýaly gürrüňleri aýtjak däl, primer aýtjak. Hut ine şu Farhady bolsun, beýlekisi bolsun, kim nämeleri bolsun, hemmesini alaly şolaryň. Ine, taýak iýipdir. Bolýa, bu iýilýän zat. Taýak iýilýärem, может öldürilýär. Bu boljak zat. Ýöne bu taýda bir göz öňünde almaly zat bar. Buny şony göz öňünde tutuş gerek. Ine, Orazy mesele aljak men. Oraz şo taýda Türkiýede näçe wagt ýöredi? 9 aý, 8 aý dogry dälmi? Oraz şo taýda mitinge dadam gatnaşdy, hemme zadam gatnaşdy, dogry dälmi? Hmm. Dogry. Ýöne näme üçin Oraz hiç kimden ýaşyrynmady ýa aý ine men bir ýerde otyryn, aý ine öldürjekler, iznasiluýt etjek bolýalar diýenok umuman bularda näme üçindir beýle bolýa wot men şu zatlara düşünemok Döwlet aga. Wot adam diýlen bir mert bir näme boluşy gerek dälmi wot men bulara şahmat şahmat oýnaýak. Azda bularam bilen wot. Ýok dost maňa seret wot. Bu şatlygyň nämesine oýnuna bularam podpisatsa edýäler. Maňa seret wot. Iň gowy zat ine saňa duşmanyň bir zat ine diýýär gürleýär sen palan pidaras o bu diýýär. Iň şoňa jogap nähili jogap bileňmi nähili jogap? Şoňa jogap bermezlik. Ine Şo tamam şoňa jogap Karar ýok. Seniň nämäňde Tejen diýip biljek. Tejende tankçy birlikleri hem bar, şonuň üçin Tejen diýip biljek. Oňa seretseň Aşgabatda häzir dan moment alanda Aşgabatda 10-njy gorodok bolýar. 10 müň sany soldat bar. Bekirowa nähili? Bekirowa diwiziýa, olam diwiziýa. Olam. Olam diwiziýa. Diwiziýa olam. Döwlet aga maňa tapawudy ýok, goşsaňyz goşuň, maňa hiç hili nämesi ýok. Aý agam, Döwlet aga, sana bir zat çykdy. Men öz pikirimi aýtdym. Men hazir goşsaň oňa men diňe pulumy soraryn, 600 dollar pulumy soraryn, başga zat sorajak da men. Ine indi dost, 600 dollar pulumy sorajak diýdiň-de. Ine sen. Boldy boldy häzir dur. Nämesini? Goşýan. Ha tamam goşun. Şatlyk hoş geldiň. Salam aleyküm. Gowma. Aleyküm Ýüzüm açmat diýme ýöne prosto bizde 4 boldy. Şoňa hemme ýerde salam aleyküm gowmy ýagdaýlaryňyz? Aleyküm salam. Pandemiýa üçin ýüzüňi açaňokmy? Ýok, şatlyk toýlama gije gün ýataňok. Aýlyk saňa gowy toýlaýlam diýen aňarda şatlyk. Gije gün ýataňok. Toýlama aýlyk gowy toýlaýlam saňa. Bolýa, men bir kän bir wagtyňyzy alyp oturjakka, prosta bir zat mysal getirip görkezjekde. Skaska aýt berýäň bize. Skaska aýt berganym bizlere. Farhat, meň pasportymy diýe posolstwaň işgärleri aldy diýdi. Şeýle dämi? Indi men Farhadyň yzyny yzarladym zat etdim. Farhat ol öň özbekleriň obşidinde ýaşaýan eken, Aksaraýda. Şo ýerde özbekleriň arasynda ýaşaýar. I häzir şo özbek hele Özbegistanda men oň bilen gürleşdim. Daže şoň şoň bilen wideo ýazgam etdim. Nesip bolsa men bir hepdeden doglan günüm geçirip bolup ondan gelip nesip bolsa şony efirde goýjak. Ondan ýaňky şo pasportyny şoňa zaloga goýýar. 100% garantiýa, daže pasportynyň wideosy, suraty, hemme zady bar. Ola bir, ikinjem ýaňky Farhat diýlen oglan, ýaňky men o wideony goýdum-a, Farhadyň ejesi aglaýa. Şo wideony gören bolsaňyz, şo wideonyň ejesiniň aglan ýerini kesip alýa däni, bir ýaňky bir türküň ýanyna barýa, bir patronynyň ýanyna barýa. Ine ejem aglap otyr, meň babam aýryldy, babam ýogaldy diýýä däni, ýaňky türkden Ekalyç dollar bilen hasaplanda 300 dollar pul alýar. Lirada näçe bolýar bilemok şo lira bilen neme edýädäni. I şo ýerde şo türküň hem kamerasynda ýazgyda düşdi. Neme nablýudeniýe kamerasynda zadynda şo ýazgyny zady görkezeni. Indi men bu zatlary näme üçin diýjek bolýan? Şo ýerde näçe adam oturanyny men bilemok, ýöne umuman diýjek bolýan zadym Şol oglanyň gaty ýalan sözleýäni. Men şoň bilen ejesi bilenem ine efirem etdim, zadam etdim. Daže şoň ejesi özi maňa jaň etdi aslynda. Maňa aýtdy, Şatlyk senmi hawa men. Gaýrat et diýdi, oglum diýdi, maňa ýekeje gezek jaňam edenok diýdi. Dört ýyl boldy gitdi diýdi. Dört ýyldan bäri diýdi, kör köpügem ibermedi. Kör köpügem ibermedi diýdi-de. Ondan bir gaýrat et sen diýdi, internet blogeri bolsaň diýdi, şo ejeme diýdi, şony duýdur, eý neme ogluma şony duýduryp ber diýdi. Menem bolýa diýdim. Maňa iberdi. I şo ýerde gürrüňde-de eşidensiňiz, iň agyr zat o atasynyň ikinji aýalynyň ýanyna baryp, ejesine daýza diýýämişin, daýza ine men hakyky ejem bilen kakamyň ortasynda otyryn zat diýip, o ejesine iň uly agyr urgy bolýar-da. Ýöne şonda-da ejesi Eje eje bolýada, ene ýüregi diýilýäde, şonda-da şony geçirýän eken günäsini. Ine meň aýtjak bolýanym şeýle-de, indi galan zadyny hem özüňiz primer getiriň, özüňiz mysal getirip göräýiň şu zatlary. Indi şol oglanyň edeni dogrymy, nädogrymy? Indi şonda prosto men şuny aýdaýyn diýdim-de. Sag bol Şatlyk. Näme üçin şular ýalaky ýalan sözlemäge, ýalan zatlar etmäge, adamlary, halky aldamaga näme diýeýin, özlerini mejbur edýärlermi, nämemi, muňa nähili düşünmeli? Seň ýurduň içinden oturan ýeriňden nähili görýäň, nähili baha berýäň şu zatlara? Aý, men-ä bar-a, dogrymy aýtsam bar-a, Bir hili bilýän oýunjak dara olar wa. Ejesi aýdyp otyr-a, oglum diýe medeniýet institutyna girjek eken diýe. O znaçit o artistligi gowy görýär-de, teatr ugruny. Artist bolmaly-la, şondan. Dörde, bir Awa. Dörde. Şatlyk sen diýeňde 300 dollar diýeňde 300 dollar. Şu gije gün gije gün içinde men şu an özüm doktor men, hirurg doktor men. Bu ýerde ortopedi cerrah doktor diýerler bu ýerde. Bak, seret men, men Hudaýa şükür iş men abremi Hudaý ýeterlik. Şu bir türkden sen 100 dolar karz aljak bol da, şu gije gündüz hiç kim bermeýär. 100 dolar karz bolsa kim bermeýär. O dogry. Ben ol näme diýýär? O ýalan gürrüň. Indi diňle. 300 Ýok, dolar ýalan da. 2 million bolýar. 2 million bolýar. 2 million bolýar. Kim gürleýär şu adyny näme sen? Risk men. Risk diňle. Bolýar, diňle mende seretme neme. Men umuman aýtjak bolýan zadym nähili, maňa prosta şony aýdan adamlar haýyş diýdi. Men hakda informasiýa berme diýdi. Indi lýuboý istoçnik diýlen bir zat bolýar, syr syr bolýar. Ýöne şu istoçnik oglan, çärjewül oglan, şol Farhadyň janajan garyndaşymy, şoňa meňzeş bir zady bolan, ýakyn adamy. Prosta şu ýerde bir şojaga syryny aýdaýyn. Olam ýaňky Sen aýtdyň-a uje adamyň özüni aýdyp goýduň-a. Ýok, Farhat, Farhadyň ýanynda diýdim. Düşnükli. Şatlyk. Ejesi seň nomeryňy nirden nädip tapypdyr? Ejesi meň nomerymy ýaňky ejesi goňşusynyň öýüne barýar. Gapdal goňşusy. Kim goňşusy? Ejesiniň goňşusy. Ejesi öz goňşusynyň öýüne barýar. Etažda goňşusynyň öýüne myhmançylyga baryp oturylýar indi türkmençilikde. Baryp çaý içýär, zat edýärler. E şoň ýalykda barýar däni ýaňky gürleşýärler zat edýär i Türkiýeden ýaňky goňşusynyňam gyzy Türkiýede işleýän eken. Goňşusynyň gyzy. Mhm. Ondan jaň edýär zat edýär eý meňem oglum jaň edenok eý zat diýýär men näme etjegimi bilemok diýýär şu ogluma diýýär bir duýduryp bilemok zat diýýär o gyzam meň podpisçigim eken. YouTube kanalym. Ona o gyz meň nomerymy berýär o daýza. Seň agentiňde? Ýok, agent däl o beýle agent diýip. Ýok, oň ýaly zat däl. Ýöne prosta e, maňa jaň etdi, menem bolýa diýdim. Şony e, aýdyp bereýin diýdim. Olam näme, hemme ýerde tanyşken, ona çärjede öz oglanlaryna, tanyş oglanlar salam salamlar. Şoňa aýtdym bir gaýrat et barda şoň öýüne diýdim wideo alyp ber diýdim. Indi nesip bolsa e, ýenem bir wideo taýýarladym. Ony entek goýamok, e, onam aýdyp geçeýin. E, Myrat Ryzakow boýunça. Myrat Ryzakow e, kakasy maňa gowy interwýu berdi. Kakasy bilen gowy gürleşdim. Kakasy ejesi bilen aýrylyşýar. Myrat Ryzakow öýünde näme iş etdi öň? Aslynda Türkmenistanda näme bilen meşgullandy şol? Kakasy bilen ejesi näme üçin aýrylyşypdyr? Näme sebäpden? Şatlyk maňa seret, sen bir sorajak agamjan. Sen bu adamlaryň gar bak, şu oglanlaryň semeni jizin barda. Sen gyzyklanýaň. Sen öz semeni, öz jizin barada niye halka çykyp aýdaňok öz jiziniň ha? Ha, öz semeni, öz jiziniň. Men jizinim barada. Ilki bilen şu sorag. Sen öz jiziniň barada aýdaňok. Men aýtdym öz jizinim barada. Men wideo goýdum. Eger üns beren bolsaň, men e, wideolarymy Ejen kim, kakaň kim, nireli sen? Sen Şo barada aýdyp berdim. Ýüzüne düşýäň sen. Sen öz ýüzüň barada wideo gylyp çykaryp bereňok, çykaraňok bir gezek şatlyk. Olam erkeklik, erkekken sen et çykar öz ýüzüniň barada. Risk ýalan sözleme. Men öz jyzynym barada wideo goýdum. Men ýetimler öýünde ulaldım. Okan diýip. Mundan bir ýyl mundan öň goýdum. Şo wideony, meň wideolaryň içine seret. Şatlyk Şyhyýewiň durmuşy. Men e, bir adam Uzakbaý diýip biri alyp saklady. Onuň aýaly bardy Miwe diýip, olaň ogly bolmadyk, zady bolmadyk diýip. Men ona şolaň ogullygy zady diýip, men şo boýunça men polny bir ýarym sagatlyk men wideo etdim özüm barada. Men wideolarda bar. Daşozda. Daşozda. Özüm şäheriň içinde etdim men şo wideony. Bir ýyl mundan öň. Sen, sen Farhadyň söýüşen gyzyny näme üçin şantaž etdiň diýýär. Men Farhadyň söýüşen gyzyny ýekeje gezegem şantaž edemok. Farhadyň söýüşen gyzyny dogrusyny dogry aýdaýyn men o gyza jaň etdim. O gyzyň nomerini aldym. Biriniň üsti bilen. Jaň etdim näme salam jigim diýdim. Siz diýdim Altyn asyrdan utuş gazandyňyz diýdim. Nämäň utuşy diýdi. Bolýa sizede lotereý bar ýa şo lotereýi maňa aýdyň diýdim. Dogrusyny dogry aýdaýyn bärde. Bardy kod goýberdim kody maňa aýtdy tapyr tupur imosyna girdim muň. Kim bile ýazyşýanyny görmek üçin. Ony dogrusyny dogry aýdaýyn ony gizlämok. I girdim gördüm zat etdim i Farhat muňa her hili sögüp zat edip her zat diýýän ekenler-aý. Ugražat edip, ýene näme edip, zat edip. I men bu gyzyň özüne jaň etdim. Bu gyz ýöne bir hili bilemok, kellesine degen tokmakmy, nämemi, nähillekdigini bilemok, ýöne şu diňe Farhat diýip ölüp ýatyr-da olam. Maňa çatlyk. Saňa bir zat sorajak-da. Diňleýän. Sen indi men şu wagt menem ýüzümi açyp çyksam, ýüzümi açyp çyksam, men faktik hakykat aýdyp çykjak, hakykat aýtjak. Türkmenistanyň için bular boluşyny aýtjak. Hakykat. Men şu wagt lişde diktatora garşy men. Diktatora, ýa şu etip duran prezidentiň etip duran işlerine garşy. Näme üçin? Burada saňa diýeyim, men hirurg doktor men. Hirurg doktor. Näme üçin men iş işe girjek bolsam 15 müň dolar pul berip girmen. 15 müň dolar pul soradylar. Kakam şu döwürde mana kakam şu döwürde 10 müň dolar pul ber okuwa dykdy. 10 müň dolar. Ine işe girjek bolsa 15 müň dolar pul soradylar. Näme üçin? Näme sebäpde? Ha? Duruşny ziýatka, duruşny ziýatka. Sebäp näme üçin şu näme ederdim bilýäňmi? Men seň ornuňa bolsam. Men seň ornuňa bolsam näme ederdim? Aýdaýyn. Aýt, söyle. Ine men mysal üçin bolýar. Ine seň diýişiňi aýdaly, dogrumyşyn diýeli. Meselem, dogrumyşyn. Zýatkamyşyn diýeli. Mysal getirýän. Men saňa diýip kursdaşlarym bar ha. Näçe sanysyny bilýän, hemmesini bilýän. Bolaýyn, ýekeje minut, ýekeje minut aýdyp bolaýyn, risk. Diňle-de. Sen ady belli hirurg, sen ady belli e, doktor bolsaň. Meselem, men seň ornuňa bolsam, sen bar bolýa şuma okaýaňmy, işleýäňmi? Şony aýt ilki bilen. Men şu wagt işleýän men. Işleýäň. Indi men seň ornuňa bolsam, Hä, gowy edip haýsy ýurtda işleýän bolsam konkretne diýip işlärdim. Biderek bolgusyz zat dälläri işläp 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 gowy edip özümi znamenit ederdim. I gelibem Türkmenistanyň içinde näme ýer ýüzünde znamenit bolýar. Türkmenistanyň içinde konkretno gowy edip ullakan bolnisa gurardym. I şo bolnisaň adyna dene seň adyň Risk bolsa Risk sagaldyş merkezi diýip goýardym. Bolýar. Ine men Altay soňam türmä giderdi. Men diňle, Men kömegim- bolnisa gurjak bolsa, bolýar sen gara. Onuň dogry aýdýaň. Bolnisa gurjak bolsa men indi olaryň e, ýegenleri üçin, olar üçin näçe million dollar pul bermän bolnisa gurmak üçin. E, ýer almak üçin näçe million dollar pul bermän men? O Sen zat düşünme. düşünme. Yo, eýýäm şu bärde samsyk Dur, şatlyk. Sen öyle tutsaň, menem böyle tutup bilýän. Faktiski aýtýan sana. Politika nämedigini Iň bilemok. bärkisi- Hirurg bolýan bolsaň bolýar. Hirurg bolýan bolsaň, ýekeje bir zat, daraý, ýekeje bir zat. Maňa hiç zat berip oturma maňa. Sorag berip oturma. Men saňa aýdyn, duruşyny Yo, para. hirurg bolsaň bereýin. Diňe duruşyny para. Bagyşla lekin, döwle bagyşla. Aňarda tuwalet oturjak bolsaň, para berip oturjak bolýar, oturýan. Gowy arassa tuwalet oturjak bolsaň. Türkmenistan, ana şu saňa aýdyn. Prezident marş tuwalet prezidentam. Ýüzüne aýdýar. Men pramy prezident tuwalet. Saňa marş wagt sen näme? Sen gara. Saat 4 boldy. Gara. Aňar 4 5 boldy saat 5 boldy. Men diňlende. Saat 5 berdi. 5 men diňle men diňle sen bir sana şey diýeyim. Risk Diňle doganym men sana bir zat aýdaýyn. Men sana doganym diýip gürleýän. Birinjiden meniň ýüzüňi aýdýan. Sen erkek bolýan bolsaň birinjiden ýüzüňi aç. Ýüzüňi açmana gorkýaň. Näme üçin sebäbi seň götüňde bokuň bar. Bagyşla welin gaty görme men seni. Men saňa şeý diýip aýdýan. Seniň grehiň bar. Sende karoçi götüňde bokuň bar diýjek bolýanym şol. Eger sen ýüzüňi açmana gorkýan adam bolsaň, sen znaçit iň soňky gutaran adam. Sebäp Eger ýüzüňi açmana gorkmaýan bolsaň. Men näme üçin ýüzümi açayım? Sebäp. A saňa sen näme men indi men eje men diňlende. Men de ýüzümi açsam ejem kakam gözejek bolýan men. Ha? Bir minut desene ýekejimiz. Ikinjiden sen maşenik. Üçünjiden men sen ýüzüňi aýdýan sen hiç hili hirurg däl. Sen hirurg bolýan bolsaň, sen müň ýaly neme bolýan bolsaň, sen internetde ne görüň bar? Internetde näme görüň bar? Sen hirurg bolýan bolsaň, bar gitden adamlara operasiýa et. Men men näme internete girýän? Sebäp aýdyp bereyinmi? Näme üçin? Men öz ýurdumda men men diňle, men diňle çarpyk. Sen hiç hili hirurg däl, sen hiç hili neme däl. Sen prosta at ata çuw diýileni ýalan. Şartlyk saňa bir zat aýdayım. Men näme üçin internete girýän? Aýdayım, näme üçin internete girýän? Sebäp aýdyp bereyim saňa. Ha, näme üçin girýän? Men öz ýurdumda öz gorkak öz ýurdumda özümi işläp bilemok. Öz ýurdumda özümi işläp bilemok. Öz ýurdumda özüm çörek iýip bilemok. Näme üçin bilemok? Sebäp. Ýok, sen sen maşennik. Sen sen allakçy. Men sen ýüzüňe Sen meni aýdýan. tanýarmyň? Sen meni tanýarmyň? Tanamok, sen sesiňden bilýän men. Nähili adam. Şatlyk. Şatlyk we saňa aýdaýyn. Sen bilen Şatlyk dur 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 dur. Dur dur dur. Şatlyk. Sen bilen näme dik gürleşdik? Sen näme näme diýen? Sögamok, gygyrşamok. Şu gygyrşmany. Sen täzelik aýdyp bolduňmy? Aýdyp bolduňmy maglumatyňy? Hawa, aýtdym men şony. Biz gürrüň öz ara gürrüňimize dowam edýäs. Sagja bol. Bolýa ýöne yzymdan geplemesinler haýyş. Bor geplemez. Şatlyk meni diňle alo Şatlyk. Aýt aýt. Şatlyk diňleýäňmi meni? Men Azat Türkmen. Tanadyňmy? Ha men Azat Isakow. Ha men barada näme diýip bilýäň? Ha Allah şükür gowy. Ýa sen barada häzir hiç zat diýjekkä bir zat diýsem döwlediň gahary geler. Şoň üçin döwlediň gahary gelmäkä abraý bar wagt. Ýo sen diý. Ýo maňa seret. Sen diýýäň häzirki häzirki sen oglana diýýäň, häzirki oglana diýýäň, eý seň ýüzüň ýapyk ýene kim nämeler. Döwlet aga. Göreňmi? Dogrusyny dogrusyny Ýüzi aýtsaň. açyklar barada gürläp bilenok sukalarda. Aga sökme sökme. Aziz aga sökme sökme. Bak Ýok, Döwlet aga. men sökjek däl, prosto Şu wagt men öz aýdan gepini aýtdym. Okat e, işde zaýtdy, awryly boldy, gelip ma näme Azat men sana sögünme diýen, senem dowam edýäň. Bak Döwlet aga. Indi Işde saňa pul gazandy, sögünjek baýlyk däl, Azat. berdi diýýär. Bolnisa gur diýýär. Bolnisa gurjak bolsaň, million million dollar pul gerek oňa. Ýeriň ýüzüne. Risk. Risk. Amerikany täzeden açmaga gerek barmy? Ýok. Biz Türkmenistanyň nähililigini bilýäs-ä. Dogry aýdýaň agam, dogry aýdýaň. Hawa, bir hamala biz hiç zat bilmeýän ýaly edip gürleýäňiz daraý bar-a, hiç zat bir gülala-güllük ýaly edip gürleýäňiz. Belli Şatlyk Türkmenistanda otyr, näme edip biler Şatlyk, näme diýip biler Şatlyk? Şuny aýdyň maňa. Haýsam bolsa bir Türkmenistanyň resmi işgärini, resmi wekilini tutan wagtyňyz ýakasyndan tutup soralmaly soraglar. Şatlygyň resmi hiç nemesi ýoga. Baram bolsa belki görkezenok. Prost. Ýo men size düşünemok. Resmi nemesi ýok. Alýan bolýan şahamala şatlyk. Şatlyk bir prezident ýa prezidentiň nemesi ýaly çemeleşýär şatlyk. Düşünemok. Näme üçin bular ýaly şatlygy neme edýäňiz? Alo. Hawa. Resmi nemesi ýok bolsa, onda şuny ýaly bir zat bar. Farhadyň ejesi öýüne gidip wideo çekýärler. Şatlygyň özi Daşoguzda, ýöne wideo çeken kişi başga biri. O nähili boljak? Häzir oňa-da jogap şu bolar, men e, tandygym bar, dostum bar. Ýöne meniň hem tandygym, dostum bar, meniň üçin etmeýär ýa-da men etmeýän. Indi şu taýda bir zat bar. Dogry aýdýaň, Baky, ýaman gowy ýerden tutduň. Indi şu taýdan bir zat bar. Şu edilýän işleň hiç biri türkmeniň bähbidine däl. Şu aktiwist boljak bolup ýalan sözläp ýörenler, men aktiwistlik biznesi bilen meşgullanaýyn, ýöne halk maňa pul bersin diýýänler, bir tarapdan ta o taýda Owganystanda Talyban dişini gyjap dur, ýaraglanyp dur. Bütin dünýädäki uly güýçler Orta Aziýany gana çaýkajak bolýar. Urşuň ody ýanjak bolup dur. Bular näme bilen meşgullanyp ýör? Men düşünemok Baky. Döwlet aga şu taýda sözüňize näme goşsamda şu hazir Ýekeje minut Azat. O ýüzden Döwlet aga sen o temany hiç açma meň pikirimce. Pas geç boldy. Biz ýene öz temamyzy Ýok, men şu taýda şu Ýok, Baky, maňa seret, men bir zat aýtjakda şu taýda. Ine, lýuboý bir adam bolsa, ine, bir zat özüni wot dokazat etjek bolsa, o dil üsti bilen däl, bilýäňmi, bir näme üsti bilen bilýäňmi, wot dokazatelstwo hakykyda wot konkretno ine taýagy iýdimi, iznasilut etdilermi, näme etdiler ony dokazatelstwo gerek. Bilýäňmi? Naprimer, şo diýýär gapyrgam döwüldi, burnum döwüldi, ýene näme. Ýöne hany şonuň şu duhturdan alynan nämesi bilýäňmi? Olaram bir tarapdan praw Ýok indi bilýäňmi? Azat sudy bar bolsa sudunda çykar-a bellisi çykar-a bu garaşyp görmeli-dä. Sudy bar bolsa çykar orta sud bar diýýär. Ýok. Su sudy goýaly, hemmesinäm goýaly. Halkyň öňünde bir name beriş gerek bilýäňmi? Ine meniň kagazym, ine ýene kim nämem, ine şu rentgen snimka ýa bir zat bilýäňmi ot bir gapyrgaň döwülse bir rentgene barýaň snimka edilýä şony görezýä döwülýän name polny hemme zady bilýäňmi? Duhtura barýaň sprawka berýä ine Blet götüne blet pituşit edipdirler. Näme näme edipdirler. O bu polny saňa şu Söýme Azat söýme. Azat näme üçin sögünýä? Men aýyrýan seni. Pozor. Ýok, Döwlet aga, diňle. Blok edýän sen men. Pozor. Pozor. Ýok, Döwlet aga. Prosto bu zatlar pozor hem absurd. Hem şolaryň özüne seredip, hem bizem pozor edýärler-de. Bizem, beýleki gürleýän aktiwistlerem ýalançy edip görezler. Znaçt bizem ýalançy bolýas, olara seredip. Eger hakyky bolsa, çyksyn göresin erkek ýaly, eý ine pyçak urduň, ine pyçak sokduň bir ýerime diýip göresçi gerek bilýäňizmi? Ine hakyky iş diýilýär. A beýle durup dil ýüzünde dil bilen görkezme bu häzirki döwürde dil bilen görkezme hiç kime geregi ýok. Hemä bilýäňizmi bir hakyky näme gerek? Hakykat gerek bilýäňizmi? Ine, menem şony isleýän. Ýa men bu, ýa men Haramgulynyň tarapdary däl. Men hakykat isleýän. Uruldymy? Çykaryp göretsin. Ine, şu Oraz bilen, ine şu nameni bilýäňiz, men bu taýda aýtjak däl Orazyň namesini. Hemme snimkany özüňiz gördüňiz, dogry dälmi Döwlet aga? Şonuňky ýaly snimka gerek, näme gerek, dokazatelstwo gerek. Hana bularda? Hany çykaryp görezem halkyň öňüne? Ýok oň ýaly zat. A näme üçin gerek buň ýaly zatlar? Pozor prosto bilýäňizmi ot? Pozor prosto. Ot arasyna bizem goşup pozor etdiler. Suka ördüler tamam. Azat seni ştraf etmeli diýýärler. Saňa ştraf berýäs. Tamam. Tamam ştraf. Kamera bozuldy. Prosta gaharyňyz gelýär. Bor Azat. Ýapaly şu temany. Indi şu taýda bir gowy bir sorag bar. Gowy bir sorag däl-de teswir bar. Men seň mikrofonyňy ýapdym, Riskiň mikrofonyny açdym. Risk, seret, näme diýýär Karol Leo. Diňe aptegiň lisenziýasyny aljak bolsaň bir million dollar diýýär. Para. O 2015-nji ýylda. Ana, ine seret. 2015-nji ýylda o. Ondan pikir edip gör-dä, bu bu gürrüňleň soňy ýok-da, sebäbi hakykatlar bilnip durka, Şatlygyň pozisiýasy belli, biziň pozisiýamyz belli. Şoň üçin şol bir zady gaýtalap oturanyň peýdasy ýok. Ýok, Döwlet aga, men düşünemok-da bir zada. Mana şu biziň biziň türkmen halkymyz çykýar, zabastowka edýär, edýärler, näme edýär, öleşýärler, öýtýär, böýtýärler. Aktri keyin özüni aktrist çykarýarlar, gelir aktrist men diýer, öýtýär, böýtýärler. Giden aktrisler bardy, çykanlar YouTube'da, çykdylar, ýüzüni görkezdi, aýtdylar. Soň ony ýitip gitdiler. Ýitip gitdi. Näme üçin şular do konca görüş, do konca do konca dawit etmeliler? Näme üçin? Men saňa aýdaýyn şo näme üçin? Sebäbi meniň pikirim boýunça pul peşinde olar. Ýok. Ýok. Hemmesi däl. Çekilen aktiwistler pul bilen baglanyşykly däl. Çekilen aktiwistler edil seň aýdyşyň ýaly şu işi esasy pul üçin, adam satmak üçin bir duzak görnüşinde edilýändigini bildiler. Oraz agam şuny subut etdi. Şoň üçin çekildiler. Orazdan başga-da, dürli-dürli gruppalaryň içinde adam satyşlyklary, zatlary görüp, çekilenler boldy. Olaňam köpüsini tanaýas, gürleşýäs, gatnaşýas. Şoň üçin çekildiler. Şoň üçin. Başga zat, o olaň pul bilen nemesi ýok. Hakykatdan ýüregini, mertligini, arassalygyny orta goýan oglan-gyzlarymyz bardy. Şolar şekilliler çekilmeginiň sebäbi şu ýalan propagandany ýöredip oturan näme gürleýänini bilmän ne türkmençe ne orsça ne başga bir dil hiç bir dilde adam ýaly gürläbilmeýän şu owalky kezzaplary jenaýatkärleri gördülerde aý diýdiler bir şular bir wejera bolsun bir Özlerini reklama edip görkezsin, şular bir köşeşsin, ondan biz täzeden belki geleris ýa başga bir zat bolar-da diýip, halk belki bulary bir alyp sübse bilen syryp goýberer, zibile, musora atar diýip, şoňa garaşýarlar adamlar. Men köpüsi bilen ýüzbe-ýüzem görüşdim şolaň. Ýagdaý başgaça. Gruppalaň içinde oýnalýan oýunlar, o taýdaky sokuşlyklar, satyşlyklar hudaý saklasyn ýöne, risk, biz bilemzok. Ony Biz dogry bilýäs ýöne aýdamzok. Häzir bu Ýa, o zatlary aýtsaň bara, ony halkyň bilemok, bu watandaşlaryň kellesi nähili bolar. Ýöne Men saňa inem bir aýdyn-da, Döda. Şumat çykdylar, şunça näme etdi, aýtdylar. Näme etdi? Öz aýaglaryny özi palta urdular. Öz aýagymyza özümiz palta urdular. Näme etdiler? Ana, türk graždansy näme etdi? Kimlik diýer bärde. Kimlik diýen zat bar. Kimlikni kesdi. Ýaşaýyş rugsadyny. Ha, kesdi, ýaşaýyş rugsadyny kesdi. Bir üç aý saklady, durdy, durguzdy, bermedi hiç kime. Näme üçin? Şular bir köşeşsin diýip. O. oýun. Söýnäp açdy. Indi giriş çykyş etmän diýdiler. Ukraina giriş çykyş etmän diýdiler. Girip gel gitmeli ýa Dubaýa diýdiler. Ha? Prosta öz aýagyny özüne palta urupdy. Öz aýagyny öz palta. Baky şu zatlaryň boljagyny hemme zatlary öňünden aýtdy. Şeýle parowokasiýalaň boljagyny, ýalan propagandalaň boljagyny, sokuşlyklaň boljagyny hemme zadyny baryp Baky seň bilen haçan gürleşdigaý? Iki aý öň. Iki aýmy üç aý öň gürleşdiňiz. Hä köp boldaý. Ýok o ol iki aý üç aýdan öň boldy ol. Ol gyşda gürleşdikmi? Hawa şo gyşyndy özi. Fewraldamy bir zatda. Martda. Şo-da. Ne eşitdiň? Gör risk. Biz öňünden duýdurdyk. Şular ýaly sizi prowokasiýaň içine sokýarlar, ýalan zat edýärler, sizi satjak bolýarlar, ägä boluň. Sahna çykyp öz oýunjaklaryny, oýnatgylaryny oýnadyp, esasy zarbany işläp ýörenlere urjak bolýarlar diýip näçe gezek biz aýtdyk. Ýöne ýene sag bolsun watandaşlaryň köpüsi neme etmedi, ynanmady. Ýöne ine ýalan orta çykyp dur-a, hemme zat orta çykyp dur-a. Bärdäki mesele Şatlygyň oň ejesini nirden tapdy, ony näme etdi, muny näme etdi däl. Bärdäki esasy mesele näme üçin ýalan propaganda edilýär, ýalan prowokasiýa edilýär, ýalanyň reklamasy edilýär. Döwlet aga men zarýadym gutaryp barýar. Öçüp gala öçüp galaýsa neme edersiňiz? Jemleýji söz aýdyp goýber onda biz tamamlaly 3 sagady geçipdir-ä ýene. Jemleýji söz näme aýdaýyn? Ine häzirki boluşy ýaly ýene-de şo bir gaýtalanar durar. Ýa men ýaňky aýdyşym ýaly Türkmenistan hökümetiniň ýerine bolsam şo başdaky aýdyşym ýaly ederdim. Afgan türkmenlerine destek bererek o taýdan söz haky gazanardym diýjegim. Bolýada, näme diýeýin. Risk sen näme diýýäň jemleýji temada? Men diýjek zady biraz kitap okasyn adamlar, kitap okasyn, taryhy barada kitap okamana. Her kitabam okanyň bilen bolanok a risk. Özüň gerek manysyny çykarman abi, agam. Kitaplar bar-a. Taryh barada bar, žizn barada bar, her konda bar. Her tarafda bar. Many çykarmany. O kitap okumansyň, ok o kitap ok duş gelen kitap okumany däl. Özüň gerek kitap okumany, many çykarmany. Hay jiz haýat barda, jizliň barda. Şu wagtky jizliň soňky etjik jizini şun o sen ok kitapda okursyň, şony sen çykaryp bilýäň şu jizinde. Bu ekstremizm howpuny näme etmeli? Bu ekstremizm belasyndan nädip goranmaly? Seň pikiriň? Puldan uzakrak durmany. Pula kän gyzykman däl. Ekstremizm zat pul pul çekdirýär. Pul pul atyrýar oýuna, ortaya. Oşo puly garap gelýär adam. Puldan uzak durmany. Nebsiňe haý diýmany. Meniň pikirim. Baky, seň batareýiň gutarmanka şu nemäni aýtsana. Karol Leo saň senden bir sorag soraýa. Baky jemlän jemlär ýaly saňa bir wapros sorag bereýin. Talybanlar ýurdumyzda geljekde näme howp döredip biler? Biz nämä taýýar bolmaly diýýär. Wah. Taliban döretmeýär. Taliban ady bilen döredýärler. Taliban ady bilen. Muny döredýärler. Men açyk-açyk aýtdym-a. Ýewropa ýurtlary. Ýewropa ýurtlarynyň hem hemmesi däl. Belirli ýurt bar o taýda zaten. Belli o. Köre aýan diýer. El-Kaide, IGIL nemesi bilen girýärler o taýa. Seredibem oturyň. Häzirden aýdýan. Bu Taliban Türkmenistana girmez hiç haçan. Sebäbi Taliban çölüň nemesini görmedik adam. Olar çölde urşup bilmeýärler hiç haçan. Çölde soňam akly başynda bolan bir gruppa urşa girmez hiç haçan. Sebäbi hawa kuwwetleri bar Türkmenistanda da özüne ýaraşa. Onuň üçin. Ýöne IGIL IGIL ýaly gruppa gruppalar bular mesela Irak Türkmenistan ýaly çöllük ýer. Bular soňam şäheriň içinde bejerikli IGIL ýaly gruppalar, Taliban ýaly däl olar. IGIL ýaly gruppalar şäheriň içinde Owa, şonda ökde. Soňam Talibana seredende, mesela waýenni tarapyndan seredende birazjyk. IGIL professional. Sebäbi näme üçin? Içinde her hili sporcusy bar, waýenni, öň osnownoý waýenniler köp oň içinde, öňki emekli diýerler. Waýenni gutaran adamlar köp. IGIL soňam IGIL soňam Türkmenistan içinde 2015-den soň 18-e çenli birazjygam hereket eden gruppa. Näme bolsa-da. Talibana seredende. Mesela Taliban hazirki hökümetiň başyna gelen Taliban böyle öz altyndaky Talibana goşulan ýabanjylary hem tutsa öldürýär. Mesela türkmeni, çeçeni tutsa öldürýär o başga milletiň başga milletden gelip Talibana goşulany. On ýaly tarapam bar. Ýöne IGIL-da o ýok. Gaýtam IGIL-da kelleli. Sebäbi näme alýar? IGIL ýaly yslam döwleti-de. Hawa, ony ulanýar, öz ýurduna garşy ulanýar. Bu tarapy güýçli IGIL-iň. Soňam Onda Yslam döwleti toparynyň onda Türkmenistanda nemesi bar-da guýrugy. Bar, bar. Aslannoýam Çärjewde biraz köpüräk, gynansagam. Soňam Tejen tarapynda köpüräk. Walla Tejen tarapynda köpüräk. Olar soňam işi bilýärler, bilýäňizmi? Taliban ýaly on ýaly gelip owany basyp alaýyn diýip, on ýaly niýeti ýok. Olar taktika bilen işleýär. Mesela nire şo 2016-da mı 18-de mi tutulanlar e, Amyderýanyň üstündäki köprüleri ýarjak ekenler. Hmm. Ha beýleki Tejende tutulanlar näme etdi? Olimpiýa şäherini ýarjak ekenler. Olar taktika bilen işleýär. Onda e, kontragerilla şeklinde urkaç nemesini edýärler aslynda IGIL. Ya olam bir kyn Türkmenistan ýaly mesela terrorla mücadele etmedik ýurt üçin kyn bolýar o zat. Sen kimin kimligini bileňok da, nirden gelip näme etjegini bileňok. O tarapy güýçli. Ha Talibanda on ýaly däl. Taliban aňyrdan uje 50 kilometrden görüp bilýän hiç bolmanda adamlar kalabalyk gelýär maşynda zat geler üçin. O var. IGIL-da on ýaly zat ýok. IGIL özem taktiklary gijedir IGIL-iňki. Gije edýändir. Onuň üçin men bärde mesela dinden näme edýänler köp bolýar. Din bilen syýaseti garyşdyrma. Din bilen syýaset hiç haçanam garyşdyrylmaýar. Dini syýasete alet edenler hem zaten bellidir. Syýasetin gurjagy edenler bar şon ýaly. Indi Karol Leo diýýär. Onda oppozisiýadaky birki sany betnebislem betnebislerem Talyban etdi diýibem bir bokçulyklar ederler-dä onda diýýär. Absurddan daşda duruň, prowokasiýa ynanmaň mähriban watandaşlar. Aý näme bolsa bolýa, biz Türkmenistanda häkimiýeti ele geçirsek bolýa diýip şo Yslam döwleti topary ýa şolar ýalaky toparlar bilen bilelikde Türkmenistanda häkimiýeti ele geçirjek bolup synanyşarlar diýip neme diýýär şu oppozisiýadakylar. Şeýle bir neme bolup bilermi? IGIL-iň ýöne şu oppozisiýa bilen işlejegine kän düşünemok Döwlet aga dogrusyny aýtsam. Olar ýaly Siýaset bilen işleşýär. IGIL diýä direkt hökümet bilen işleşýär. Güýç kimde? Hökümetde, Türkmenistanda. Olar bilen işleşip biler. Mesela şu şekilde. Mesela indi onu aýtsam, e, öz hökümete garşy bolsa hökümete näme üçin işleşsin zat diýerler. O däl. Mesela näme eder? Geler bir ýerde bir bir ýerini ýarar ýa näçe kişini öldürip zat eder. Oppozisiýanyň boýnuna goýup biler. Men oppozisioner. Onuň üçin hem başda planly projeli geler, mesela Istanbula geler. Oppozisiýanyň içinde bir iki gezek görüner bir ýerde suraty zada neme eder. Gider aňyrda işini bitirer. Soň hem bolar. Hä, oppozisionerler hepsi hemmesi neme e, terroristiki grupba gel bärik. Türkiýede mejbur bermeli bolýar. Mesela Türkiýede köpçülik bolany üçin ýa-da Liboý ýurt mesela Türkiýäni mysal alaýyn. Türkiýe mesela gerek bolsa ulanybam bilýär soň seni. Şo ne grupba diýeni üçin seni ulanybam bilýär. Özüne neme edip. Ony liboý ýurdam etýär. Şeýle pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň watandaşlary üçin aýratyn bir düzgünem çykarybilýär, adaty düzgüni üýtgedibem bilýär. Hawa. Ya zaten Türkmenistan musait bu zatlara. Näme üçin bilýäňizmi? Akşam 9-dan soň, 8-den soň köçä çykmak bolanok, zat bolanok. Tam böyle o, bu Talibana göre däl-de, Taliban ady bilen girjek IGIL-a göre iş. El-Kaida'ya göre tam onlaryň istedik nemesi pozisyony o Türkmenistanda. Şonuň üçin diýene Türkmenistan öň planda. Aslynda diýerler Türkmenistan soňky planda. Ýok. Şonuň üçin Türkmenistan öň planda. Atmosfera, atmosfera bar diýen. Hmm. Onuň üçin hem bir ýene bir 6 aý, meniň pikirim 6 aý, 1 ýyl aralygynda garaşan şu zada. Başlar diýip pikir edýän. Sebäbi häzir Taliban özem kararsyz. Ýurdy nähili gurjagyny, näme. neme etjegine karary ýok onuň häzir. Sebäbi Talibanyň kelleli adamlary uje garrady, kimisi öldi, kimisi neme etdi. 6 sany lideri bar, öz aralarynda düşünişip bilenok bular. Mesela birisi çykýar, men diýýär, Molla Molla Ömeriň diýýär, nemesi diýýär. Iň ýakyn dostusym diýýär, beýlekisi çykýar, men bile başlatdym şu işi diýýär. Şonda öz aralarynda da bar olaryň häzir çekilişik. Onuň üçin. A Eagle-da onun ýaly zat ýok. Eagle-da bir neme aýtdym ýaňy. Talibanda hökümet nemesi ýok häzir, mahkeme sistemi ýok. A Eagle-da o zat bar, hökümet ýaly işleýär olar, taktikaly işleýär. E, taktikany beren ýurtlar hem belli zaten, güýçli ýurtlar bular hakykatdan hem. Oňa göre hereket edýärler. Onda... Eagle birem Eagle birem şunu aýdaýyn, köpüsi aýdýar Türkmenistana näme etmezler, izat etmez, Türkmenistan Russiýa goraýar. Onun ýaly zat ýok. Russiýa, Hytaýyň hem hemmesi Türkmenistan dagylmasyny isleýär. Näme üçin? Häzir doğal gazy satyn alýar Russiýa, Gazprom. Ýöne düşüniň, onun ýaly bir zat bolanda Russiýa meselem, mysal alyp Russiýa aýdyp otyryn. Türkmenistandan gazy otkryty satyn alman alyp başlaýar. Sebäbi ine Siriýada boldy. Geldi, näme satyn alyp başlady başda. Petrol. Soňra näme etdi? Satyn alman başlady. Wagneri ugratdy. Soňundan Wagner diýdi, Russiýanyň soldaty däl diýdi. Olam bir terror ýaly bir zat boldy, gruppa boldy. Girenini almaly da olam düşündüňizmi? Ýani şony ýaly edýärler. O Türkmenistan ýok Russiýa görä, ýa ýok biz öňki Sowetler görä. On ýaly zat ýok. Hemme ýurdam sen dagylmagyny isleýär. Hiç bir ýurduň dogany dosty ýokdur. Çykar bar ortada, kar bar. Sesiňi eşidemok Döwlet aga. Bähbit bar-da, öz bähbidi bar. Baky Karol Leo soraýar, Baky ýurtda terrorçylykly hereketlere garaşmalymy onda diýýär. Garaşybermeli. Men öňem aýtdym, Aýdaly watandaşlara, belki özüni partlatjaklar tapylar diýýär. Bar bar. Bar aýdyp otyryn 50 kişi tutuldy diýip otyryn 50 kişi. Biziň howpsuzlyk edaralarymyzyň hiç hili praktikasy ýok, o ýüzden duýduraly watandaşlara. Meň özüm dört sany oglany gördüm Istanbulda. Istanbulda özüni partlatjakdy, tutuldy. Türkmenistanly Türkmenistanda dört sany oglan Istanbulda özüni partlatjakdy. Geçen gün daha bir hepde boldy, ýene tutuldy biri Türkmenistanda. Men haýranaý bulara. Istanbulda ýene tutuldy. Bir hepde boldy ine. 30 ýaşlarynda biri. Türkmenistanyň bu tarapyndan nemesi bar, o Milli howpsuzlyk guramasynyň bar, onuň özüniň bir bölügi bar, ýöne olar az elinde. Onuň üçin finans tarapyndan kömek gerek. Terrorla mücadele diýmek finans tarapyndan pul diýmek. Baky. Bular diktatora garşy şular ýalaky täsirli göreşmegiň deregine gidip bir yslam döwleti ýaly terrorçylykly bir topar üçin özüňi partlatmaga razy bolmak muňa nähili düşünmeli? Ine Siriýada baýry bujakda tutulanlaryň üstünden näme çykýarsa döwlet aga derman. Hawa. Narkotik dermany soňra şuna dermanlar bar. Şo mahal özüm bilmeýär şo gaz berýärler kellä psihologiki baskyny. Bulam gidýär dermanam içdimi bu gidip şo Hasan Sabah bar ya Assassin's Creed e, şoň ýaly gidip özümem ýarjak ýanymdan birnäçe kişini äkitjek diýýär. Şo derman güýji bilen etýärler bular aslynda. Soňam biraz kelle Türkmenistan ýaly ýurtlarda näme musaýyt ortam bar şu halky din üçin çekmäne bilýäňizmi? Az dinle men liboý birini şu taýda aklaýyn. Liboý birini din hakynda ýalňyş bir bilgi sokup orta gandyryp bilýän-de aldap. Liboý birini istesem. Prowokasiýa edip bolýar gaty dogry. Hawa. Liboý birini aldap bilýän. Şu taýda Markus Awrelius soraýar, Onda ýurdy nädip halas etmeli bu jenaýatçylardan diýip soraýar Baky. Şuň bilen pikiriňi jemle, soň Riske-de söz berip Muňa hiç zat diýip bilemok. Döwlet aga, zarýadym azalýar, muňa hiç zat diýip bilemok ýöne şuny aýdaýyn. Muň hakynda hiç bir Pikrim ýok sebäbi muň üçin Türkmenistan hökümeti işlemeli. Birinji. Ikinjisi halk o din hakynda gürleýärler ýok on ýaly ýok bu ýaly. Daha hiç zady bilmeýäň näme gürläp otyň. Araşdyr hemmesini okap gör. Bir Kuran okamak bilen bolmaýar. Ömrüň uzak bolsun Bakyjan. Köp sag bol. Gyzyldan gymmatly wagtyňy il-gün bähbitli iş üçin, söhbetdeşlik üçin ulandyň. Köp sag bol. Efire gatnaşanyň üçin. Şu Karol Karol aýdanda neme bar. Hakykatdan hem bar şuny ýaly biziň güýçli nemelerimiz bar. Nähili diýem size agent diýip aýdaýyn-da. Istihbarat servisi. Ýöne ýaňky aýdyşym ýaly finans tarapyndan kömek edilmeýär. Sen häzir mesela prostoý sen birinden bilgi almana gidýär. Şul adam şu işi edýärmi diýip, oňa pul bermeli, bir zat edip almaly. Her gezeginde de Türkmenistan istihbaratam näme edip bilmeýär. Tutan adamyny äkidip podwalda urup depip bilgi alyp bilmeýär. On ýaly adamlar üçin özleri ýaly pul berip, özleri ýaly hereket edip almaly bolýar. O o ýurduň prostoý halky üçin geçerli o äkidip urup depip boýnuny aldyrtyrýarlar. Terror üçin onu edip bilmeýär. Adam zaten öljek. Ölmäne razy. Onuň üçin bilgi almak üçin bar on ýaly adamlar. Mesela Afganistanda görev yapanlar bar şon ýaly. Ýöne hökümet gorkýar, izin bermeýär şoňa. Şu adam gitmesin şo taýa diýe. Gitmesin. Ine, näçe 2009-da mı? 700 näçe sany goýuny gelip Talibanyňkylar äkidýär Türkmenistana, Tagtabazar etrabyna. Uşku bilen Tagtabazaryň arasynda. Çopanlaram plen äkidýär, iki, iki çopan. Neme bir sana neme geldi, ofiser geldi, gitdi şo çopanlary aldy. Birinji olaryň güvenligi üçin olary aldy. Soň goýunlaryň hem 200 näçe sanysyny kyrgyny mı bir zadyny aldy. Galanam Afganistan hökümeti bilen özi gürleşip bermeli etdi. Ýöne 50 sanysy mı kem çykdy. Olam mejbur onçasyndan уже vazgeçmeli bolýan o risk bar sebäbi ortada. Ne bir sany oglana gidip iznaşit edýärler. Onam gidip ofiser özi lişni özi hiç hili Aşgabatdan prikaz alman girip Owganystan nemesine girip territoriýasyna girip tank bilen bular indi maşyn bilen soldady gaçyryp äkiden ol adamlar elinden alyp geldi. Munya örnegi kän Türkmenistanda bar hakyky. Ýöne şony eden adamlaryň hem köpüsi türmede otyrsa. Näme üçin? Sebäbi olar hakyky işleýär, adalatly işleýär. Bu ertir biri indi häzir aýdýaňyz näme üçin basdy? Sebäbi Türkmenistan granisiýasynda her hili madda geçýär. Her hili madda geçirýärler. Onuň üçin ertir bir gün biziň hem geçirýän maşynlarymyzy zadymyzy saklamasynlar diýip olary basýarlar, äkidýärler. Ýa-da başga ýere transfer edýärler. Onuň üçin o adamlar hem ellemek istemeýärler. Soň gör, görüp göz ýumýarlar soň hakyky nemeçe adamlar hem, işlejek adamlar. Bu kän oň örnegi. Mesele ýegenler neme edýär? Nas, nas söwdasyny edýär. Nas ýasak, ýöne maşyn maşyn. Saňa pul berýärler döwlet aga. Mardan gidýän maşyn alýan, Land Cruiser. Az maşyn däl, Land Cruiserden gürrüň edip otyr. Getirýän ýöne gaýynyň sakladyk ýerinde maşyny 50 metr öňe geçýän, maşyny ýakýan. Şonuň üçin sidenýalar üstünde benzin durýar postoýanno. Maşyny ýakýan. Boldy. Soň seni özleri alyp çykýarlar işiň içinden. Her resine de 15 million pul berýärler. Häzir Türkmenistan içinde bolup oturan zat. Berdimuhamedowyň ahranasy edýär özem. Hakyna tutmalar da hawa. Karol Leo aýdýar, Pogranzastawaň komandiri maýor Durdyýew şo diýýän adamyň diýýär. Şo oglany gurtaranmy? Oglany gurtaran şo bolup biler ýöne. Beýleki operasiýadakylar olar däl sebäbi biraz nemeräkdi olar. Spetsnazyňkylar olar maýor zat däldi. Hawa-da. Onda köp sag bol. Baky başga goşjak aýtjak zadyň barmy? Şuňa bir neme deýin, az öçüp galmanka. Mossad ýaly işläp bilmeýär hiç bir ýurduň hem nemesi. Mossad ýaly işlemek üçin uje oňa aýratyn näçe milliard dollarlyk butçaň bolmaly özüň. Türkmenistan mehemesi onuň ýaly işlemeli bolsa nähili etmeli bilýäňizmi? Iň gowy ýalan gürläp bilene. Ýakyn döwüş eýitimi. Bunu ýaşlykdan ýetişdirmeli bolýar. Ony 30 müň dollar pul berip işe alynmaly däl däni. Ýaşlykdan ýetişdirip näçe dil öwredip iň gowy ýalany gürläp bilenleri almaly bolýar oň üçin. Mossad ýaly işlemek üçin. Her tarapyndan hem wolýa bermeli. Türkmenistan içinde gidip bir sany adam öldürsin ana. Türmä basýarlar. Ony azat etmedi. Ýöne on ýaly adamlarymyz hem bar. O Hytaýa satylan gazyň ýoluny kesen oglanlarymyz hem bar. O yzyny aýtmaýyn. Bar ýöne Mossad ýaly işleýänler, ýöne olaram maalesef başga ýurtlara işleýär. Türkmen ýöne başga ýurda işleýär. Aýdyp bilmän galana. Bolýar Döwlet aga uçup barýar. Gowy gürleşdik ýöne. Sag bol Bakyjan toýuňda gaýtsyn sag bol. Çagalaram gygyryp ugrady. Hawa şoň üçin risk senem jemleýji sözüňi aýt gardaşym. Şeýdip şu günki nemäni ýapaly. Jemläp goýber özüň risk. Näme diýin agam. Böyle düşünmiş kelle kelle sygmaýan işler edilýär de bärde. Kelle sygmaýan işler zatda hemmesi. Näme sebäpden edilýär? Haýsy haýsy peýdaly tarapda edilýär? Şony düşünmeýän men. Hiç tarap peýdasy ýok bu duran işlere. Zawostopkanyň hiç tarapda peýdasy ýok. Hiç peýdasy ýok hiç tarapda. Diňe adama aýagyna palta urmak. Iş taşlaýyş bolýar. Protest diýsene. Ha. Protest adamyň öz aýagyny özi palta urmak o. Öz aýagyny özi palta urýar. Prosta öz özlerini orta atýarlar, janyny riske atýarlar. Keleli iş edilmeýär bu ýerde. Bezgramotny iş edilýär. Ana şu bu ýerde. Men kelleme sygmýar. Gitdi. Men sana ýazmyş, ýazandyr, ýazyn ýa şey bolsa. Öyle agzym indi näçe kişi näme bolýar O näme diýerler? O Dur Sultan boldy. Deport. Dur Sultan. Ýok, Dur Sultan näme etildi? Näme diýdi? Düýeçi gyýrede. Mert bu mert bu näme Gahryman, gahryman. Ha, gahryman. Näşdi gahryman? Düýejiň gahryman fabrikasy bar. Ha. Ana şu gahryman etdi. Boş boşuna. Haly haly bularyň soňy näme boljagy belli däl, haly näme bolup gutarjagy haly. A suda berdi. Näme bolsa şo bolsun. Täli ýoldaşy bolsun. Kel kelle kelle gramotny iş edilmeýär. Kelleli etmeýär. Bular meniň düşünjem boýunça bir özlerçe iş etjek bolýarlar, boş iş edilýär. Pustoý iş edilýär. Meniň düşünjem şu. Iň gowusy kelleň işi bir iş etdim, kelleň iş etmeli. Başga zat ýok bu ýerde. Risk sag bol onda. Senem öz garaýşyňy aýtdyň. Iň gowusy belimden aşağı Kasımpaşa diýip ýöremeli diýýär. Beliň ýasy gysmyş. Ony dogry aýtdyň sen. Gysmyş. Azat senem jemläp goýber jemleýji sözüňi aýt. Şu günki efiri ýapalyň. Döwlet aga sag boluň söz berdiňiz. Ýöne meniň şu taýda aýtjak zadym lýuboý kimede wot. Kelläňizi işlediň bu bu edilýän. Azat sesiň bulaşyk Azat sesiň gelenok. Sesiň bulaşyk Azat. Häzir duruň. Häzir. Hiç hili gelenok sesiň biderek sesiň. Nauşniý ýakaýyn duruň. Karol Leo köp sag boluň watandaşlar diýip minnetdarlyk bildirýär çykyş eden watandaşlarymyza. Gijäňiz rahat bolsun Döwlet aga saňada köp sag bol sabyrsyzlyk bilen garaşýan efire şu wagt opuskada bolanym üçin aýratyn gatnaşyp bilýän diýýär köp sag bol Karol Leo eliň ýüzüň dert Sesim görmesin gelýärmi bütin Döwlet aga? efirçilerimiz köp sag boluň toýuňyza gaýtsyn häzir Azat Burmut ertir agşam Arslan Myradow bilen taryhdan alynmaly sapaklar temasynda göni ýaýlymymyz bar. Ertirem garaşýas, mähriban tomaşaçylar. Ertirem nesip bolsa Ýewropa wagty bilen 22.30, Türkiýe wagty bilen 23.30-da, belki irräk başlaýmagymyzam mümkin. Hawa, taryhdan alynmaly sapaklar barada Arslan Myradow bilen söhbetdeşligimiz bar. Gatnaşmak isleýän başga-da watandaşlarymyz bolsa, men çakylygy ibererin, gatnaşyp bilerler. Azat jemläp goýber. Men şu taýda aýtjak zadym hemmesine, mine hemme kişä aýtjak zadym kelläňizi prosty işlediň. Ine görýäňiz ýutubda hemme zady ýa ýaşyrynçy zat ýok bu taýda hiç hili. Hemmäniňem çykyşyny görýäňiz. Allamyrat Rahymynyňam, Türkmenim kanalyňam, Şatlygyňam çykyşyny görýäňiz. Iklymow, Halmyrat, Düýeçi, Eşekçi, ýene kim nämeçi, hemmesini görýäňiz. No, bu taýda bir sany no diýen gep bar. Ine. Prosto şundan wywod çykaryň. Ine siz Türkmenistanyň raýaty. Men şu taýda wot kellämiň işlemeýän ýeri barda. Ine iň meni gynandyrýan ýeri nämede? Bu taýda wot meniň iň gynandyran ýeri wot näme üçindir wot kak budto ine şu Tomaşaçylar, nämeler, ýene kim nämeler, hemmesem kak budto başga dünýäden gelen adamlar. Bular umuman Türkmenistanda ýaşaman adamlar. Ine şuň ýaly adamlara meňzeýärler. Prosto özüňizler kelläňizi işlediň. Näme fakt, Name etet fakt däl şolary pikir ediň prosto. Ne çykyp gürleýärler aý batyrymyz aý geroýymyz ýene kim name götüňize bat berýärler i şo bilen urulyp gidýäňiz. Öw bir zada düşüniň bu zat oýunjak zat däl bu gün ertir geler eger bir bolsaga biz ýeňeris eger bir bolmasak ýekeme ýeke iteleýärler bizi. Düşünýäňizmi şu zada? Wot, şonuň üçin wot. Bu zada wot näme berilişi gerek ýok, ä geroý, miroý, geroý, miroý ýok bu taýda. Bu taýda watan nämesi bilýäňizmi wot. Men şu zady aýtjak bolýan-da wot. Prosto bizde nähili wot, men umuman wapşe bulara düşünemok. Ine görýäňiz, Äý bu DBT, bu eýle, bu beýle, ine şeýdip bir-biriňizi iýip, bir Eý, siz başga bir nämelere serediň-de, başga bir telewideniýä serediň, başga bir oppozisiýa serediň, biziňki ýaly suka oppozisiýa konç Konçunly adamlar ýokdur. Biz diňe ine şu bizde ine şu türkmenlerde bar. Azat men saňa sögünme diýdim sen ýene sögünýäň. Ýok men sögünemok Döwlet aga men fakt Sögünýäň ýaňky aýdýan sözleň sögünç-ä sen. Ýok maňa serediň başga hili düşündirip bolanok Döwlet aga düşünýäňizmi şuňa. Ine, näme üçin bizde şuň ýaly sukalyk oýunlar bar? Başga hiç ýerde ýok. Azat Kelläňizi men seni işlediň çykarýan. şuňa. Näme Toyota Corolla tost aýtýaňmy ýogsam jemleýäň diýä gepleşigi. Ha, Hakykatdan tost aýdýan, tost aýdýan. Tost 100 aýdýan gram ýaly guý. bolduň dogry. Ha, tamam. Ine, menem guýdum. Sagja bol Azat. Senem. Ýok. Bolýa sag boluň. No ýekini etdi Döwlet aga. Gahar etmeňler-de wot. Men prosto wot janym Sögünmän gürläp bilýäňä Azat. Näme üçin sögünýäň gerekkä? Sögünmän gürläp bilýän, lekin her bir adamyň wyražatsiýa edýän nämesi bar bilýäňizmi? Ýok ol onuň ýalňyş. Ýok ýok. Goşgy bilen wyražatsiýa edýär, kim onuň dogry däl. Wyražatsiýa bilýäňizmi wot? Onuň dogry däl. Onda biz diktatorlara garşy ýalan sözläp göreşýäs. Ynha şulam biziň göreş stilimiz diýse, şulam biziň metodymyz diýse dogrymy onda? Sen öz aýdýan zadyň bilen özüň ters düşýäň. Ýok. Nähili ýalan? Ine şu taýda tomaşaçylar otyr, hemmesi otyr, näçe kişi Ine tomaşaçylar otyr. Seret, Tomaşaçylar otyr, tomaşaçylar saňa näme diýýär, seret. Näme diýse şony diýsin, meniň işim ýok, Döwlet aga, maňa serediň. Biz kim biz? Türkmenmi ýa soňky konçenny sukamy biz? Prosto ine, wot, her kim gorkýar. Ýok Azat men seni studiýadan çykardym. Ýüz doşdurama iýdi pakyrjyk. Näme bolsa iýse men soňky sözümi aýdyn diýip goýdy. Ja, jany ýanan da, jany ýanan ýöne janyň nähili ýansa-da bir e, etikaň, bir edep terbiýäň sen halkyň öňünde sen özüň hakly bolsaňam haksyz ýagdaýa düşýäň sögünseň. Men şony düşündirip bilemok. Azat gowy oglan ýöne bolýada. Kanatysy nämesi gowy kellesi gowy işleýär. Gowy kellesi işleýär. Seret, eme, risk aý bara biziňem tesirçilerimiz daş edýär-ow, seret. Baýkaban aýdýar, gaz alýar. Gaz alýar köne žuliler ýaly. Eý. Nurişkaň, Nurişkaň gulagy görden ýaňa ýatan ýeri ýagty bolsun, tüwelemaý biziňkilerem diýýär. Ýatyp atýarlar. Baýkaban ömrüň uzak bolsun aý daş etdiň. Karolio bu halkyň kanaly bu näme tertipsizlik diýä. Bolýada. Men maşgalam çagalarym bilen görýänow diýä. Ine Azat. Ynha Azat. Azat. Ine eşdip görüp otyrsyň şuny. Indi gaýtalasaň, işiň gaýdýar seň. Şoň üçin özüňi gowy alyp bar. Men saňa iň soňky gezek duýduryş berýän, adam ýaly. Azat. Doýla, bir zat aýdayyn-da, bagyşla hady görme, reklama edemok men. Men şu taýda men men hemmesini görýärdim öň. Hemmesini görýärdim, diňledim. Beýlisini näme etmedim, kabul etmedim. Bir seni kabul etdim, seni görýän takansa i Geldi Käriz a Geldi Kärizi görýän. Ikiňizden ikiňizden çürt kesip gepleşýäňiz. Çürt gep kesip gürleýäňiz. O näme edip Geldi Käriz aň nemeleri analizleri ýaman çotko oň oň daýyn goýýan lakamlary kliçkalary bar. Sebäbi Alyp alyp ýatýar ol o. Sebäbi o günde çykmaýar. Bir çykýar, bir çykanda konkret çürt kesip çykýar, bitdi. O ýürýär. Geldi Käriz aga bir goýan kliçkasy bilen bar-a, tutuş bir ensiklopediýa ýaly maglumat berýär-ä. Hawa. Iki o kliçkanyň many her hil many çykaru, her hil many çykaru kliçkadan. Ýok tüweleme. Ömri uzak bolsun ýaşulyň. Ýaşy uzyn bolsun. Lekin o köne adamlar da köne o näme de bu näme düşündirsem Şatyny gören, kynçylygy gören adamlar da. Ha, edil özi. Ejesini kakasyny puluna baýan adam ine gün görenokda öz gününi gören, öz aýakda galyp göterilýän adam. Şatylap. Hawa. Wah, ömürleri uzak bolsun, o ýaşulularyň hemmesi bize gerek, o ýaşulularyň bary bize gerek. O ýaşulular biziň üçin hazyna, uly goldaw biziň üçin, taryh biziň üçin, kitap biziň üçin. Biziň üçin yşyk, biziň üçin ýanyp duran ot, şem. Biziň üçin baýdak o ýaşulular. Hemmesi. Ýaşulularymyzyň hemmesi, diňe Geldi Käriz däl, hemmesi. Hakykatyň hatyrasyna çykyş edýän ýaşulularymyz diýýän men. Ýalan propaganda bilen, prowokasiýa bilen. Hanamowyň pikirini öwreneli diýýär. Şu bolup duran wakalar barada hökman men ýaşuly bilen ertir habarlaşaryn, Hanamow bilen. Nesip bolsa, hawa, ilçi bolup işlän. Hökman özi bilen habarlaşaryn ýaşulyň. Eger ýagdaýy, hemme zady, wagty zady bolsa, wagty bolan wagty, hatda häzirden men ýazyp goýaryn ýaşula. Şular ýaly haýyş bar ýaşuly. Halk bir özara söhbetdeşlige çagyrýar diýip, siz özüňizem sorag sorarsyňyz ýaşuludan. Çagyrarys ýaşulyny, nesip bolsa. Sizden bir sorajak bolýan-da. Men Kanada Kanada gitjek bolýan. Näli aňar ýagdaýy Kanadanyň? Düşünmedim. Kanada, Kanada. Iş ýagdaýy näli Kanadanyň? Bilemok, sen Kanada gitjek bolýaňmy? Hawa, şu wagt şony düşünýän. Gidibilýäňmi Kanada? Birisi oňara berjek diýdi, dokumentiňi oňaryp berjek, hemme zat etjek diýdi. Diňe aňardan diýdi, özüň adam tap diýdi. Düýejimi? Ýok, o däl-de, men oňa wapşe bilemem, aram ýok, wapşe oňa aram ýok men. Aý, gör-dä, bar-a, şolam-a, şolam-a köp adamy çürkäpdir diýip eşitdik, bilemok, meň özüm-ä göremogam, nemedemogam ýöne. Aga men öz günüme göre oglan men men indi men näme indi şu wagt indi men şony düşünýän indi aňarda bar bir iki sany türkmen oglanlar doktorçylyk edip ýören oglanlar bar gyzlar hem bar. Olary iki sanysyny nomerini tapdym, jaňlaşyp näme etdim. Olar biraz gynyrak diýip aýtdy. Näme etdi? Biraz kösenirsiň diýse. Bir ýana Häzir efir ýapaly. Ýöne sen nemeden çykma, gürleşeli seň bile bolýamy? Bolýar. Sen aýrylma häzir öz aramyzda gürleşeris. Kärizow meselesinde Geldi Kärizowe Baky teklip etdi, şular ýalaky gelseňiz gürleşseňiz diýip, olam öz kanalynda gürleşsek diýip teklip etdi. Ýöne men Geldi aga bilen meň özüm gürleşip görjek. Hawa. Nesip bolsa, ýöne Hanamow bilenem, Geldi aga bilenem olar bilen gürleşjek. Belki üç bolup, belki dört bolup ýene birini alyp bir gowy ýaşulular bilen Tegelek stol etsek gowy boljak şu abanýan howp bilen baglanyşykly. Karol Leo gowy neme berdiň pikir berdiň teklip berdiň ömrüň uzak bolsun. Köp sag bol toýuňda gaýtsyn. Ýene rekordy goýduk dört sagada gelýär. Onda mähriban doganlar köp sag boluň. Dynç alyş gününde şular ýalyky wagt aýyrdyňyz. Esasanam teswirçiler. Gepleşigi kanala alyp barýan biziň teswirçilerimiz. Şu kanalyň eýesi hem şolar. Şu kanalyň zähmetkeşleri hem şolar. Şu kanal şolaň kanaly. Men diňe şolaň işgäri, moderatory. Hawa, çatyp berýäni. Galan zadyny şolar edýär, şoň üçin ömrüňiz uzak bolsun. Nesip bolsa, Karalýo aýdyşyň ýaly ýaşulularymyz bilen men gürleşerin. Eger mümkin bolsa hemmesini bilelikde bir özara gürrüňdeşlige, pikir alyşyga çagyraryn, bolmasa ýeke-ýeke wagta görä nesip bolsa. Ýagdaý şular ýaly, menden hyzmat nesip bolsa men ýerine ýetirjek bolaryn, elimden gelenini gaýgyrman. Onda şu günki efiri şu taýda tamamlalyň, köp sag boluň, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, ruhuňyz dert görmesin. Ýagşy dilegde bolalyň. Halkymyzy biz duşmandan hemme zatdan gorap bileris. Ýöne bizi içimizden çüýredýän, biziň owal beýnimizi, kellämizi, ýüregimizi içimiz içinden çüýredýän bir kesel bar. Sowatsyzlygyň, kör düşünjäň, gulçulygyň tutarygy, ekstremizm. Şu ekstremizmden biz saplanmasak, arassalanmasak, hiç zat edip bilmeýäris. Duşmany ýeňeňde-de, ýene soň ýeňilýäň. Öz içiňdäki duşman şol ekstremizme bolan fanatiklik, fanatlyk. Janköýerlik. Şonuň üçin öz kemçiligiňizi, ruhy hem fiziki kemçiligiňizi ekstremizm bilen, çakdanaşalyk bilen ýapjak bolmaň. Meň sizden haýyşym, ählumumy adamzat gymmatlyklaryna sarpa goýuň, adam hukuklaryna sarpa goýuň, türkmençilige, türkmeniň ar-namysyna, däp-dessuryna hormat goýuň. Biziň ýolumyz, hakyky ýolumyz, hak ýolumyz türkmençilik. Türkmen bolmak. Arap boljak bolsaňyz Allajan sizi arap edibem dogrup bilerdi, döredip bilerdi. Ýöne sizi türkmen etdi. Şoň üçin türkmen boljak boluň. Allatagallaň size beren radio frekansy, radio tolkuny türkmen tolkuny. Arap tolkuny, ors tolkuny ýa ýene bir zat tolkuny däl. Şol tolkunda gürleşiň. Şol tolkunda ylahy güýç alyň. Karol Leo, Bir gowy tema tapanda agam ýaşululaň ikisinem çagyryp tegelek stol edäý haýyş agam meň teklibim şu saňa hökman tema ortada ýurda abanýan howp Regionda bolup biläýjek ýagdaýlar, bolup duran ýagdaýlar ýaşulularymyzyň tejribelerini hökman garaýyşlaryny size ýetirer. Onda häzirlikçe hoş sag boluň. Alla ýaryňyz bolsun. Ertirki efire çenli. Ertir diýýänimem eýýäm boldy. Hawa, ýene birnäçe sagatdan ýene efirde görüşýäs. Sag boluň, sagja boluň.